Essalawmaleýkim. Tak, men bir paýlaşaýyn. Ee, konsert watandaşlar. Essalawmaleýkim. Aýdyna başla. Bor sag boluň onda. Salowmaleýkim. Salam aleýkum. Waleýkesselam. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Äý şükür Hoş Hudaýa. Gowumy, oňatmy, jan sagmy? Ýakup Atamyradow. Oňat oňat Hudaýa şükür. Aý tüweleme. Aýdyp oturyň. Ýakup ada adym Haýytmyrat Atamyradow. Ýöne agamyň nemesinden girýän. Ha, şeýlemi? Salam, salam eziz doganlar. Aýdyp Hoş gördük oturyň. sizi. Hoş, hoş Tanyş et bulduk. agam. Hawa, men men Nuranna. Türkmenistandan. Wekilbazardan. Wekilbazaryň haýsyndan? Molnepes geňeşliginden. Molnepes geňeşligi. Ha. Hawa. Şu konsert barada açdym-la ýo, şu 27-sine, 28-ine, 29-na Aşgabatda geçiriljek konsert bar. Hawa. Şoňa üç sanak myhman gelýär eken welin, eýýäm biletleri satylyp-a dynypdyr diýýär diýýär. Özem 150 manatlyk biletler 1000 manatdan, 2000 manatdan satylýar diýýär. Nähili garaýaňyz bu zatlara? Derrew çorny rynoga düşäýýärler bizde bir zat bolsa. Aý kim bilýär. Hmm. Hawa. Bizde hemme zat çorny rynoga. Onuň ol hakyky resmi bahalaryň manysy näme men şoňa düşünemok. Eger ol o zatlary beýdip gara bazardan satjak bolsalar men şoňa düşünemok bara. Onda baha goýan bolýarlar 150 manat diýen bolup. Indi samolýoda-da bilet bar, ýöne O bahadan hiç kim satyn alybilenok. Poýza bilet bar, hiç kim o bahadan satyn alyp bilenok. Diňe gara bazardan alýar. Onda o bahalaň manysy nämeka? Hemme zat şeýle. Sen Türkmenistandan girýän dälsiň-a? Ýok. Ýok, daşary ýurtdan girýän. Indi bu Berdi Begmenowyň bir wideosy bar gördüňmi? Öýüňe barmana ýaýdanýan zat diýipdir. O barada nähili pikir edýäň? Politika goşulmaň diýipdir. Onuň biz politika goşulmaly dälmi? Ýagny e, politika goşulmaň diýýän kim aslynda? Bize şu politika goşulmaly däl diýip aýdýan kim? Politikler dämi özleri politik ýöne bize goşulmaň diýä olar nä üç aýakly dünýä indimka ýa dünýä gelende artykmaç hukukly geldimka o bize politika goşulmaň diýen adamlar ýa iki sany kellesi barmyka ýa üç sany eli barmyka ýa bäş sany gözi barmyka näme näme üçin olar bize edil biz ýaly adamlar özümiz ýaly deň hukukly adamlar bize politika goşulmaň diýýäler oňa nähili pikir edýäň? Şu wagt politikadaky oturan adamlaram ejesiniň garnynda politikadan gelen däldir a ho. Ejesiniň garnynda goşuldymyka ýa politika? Essalawmaleýkum Nura. Waleýkessalam zalym gowumy hoş Gowmy geldiň. oňatmy gowmy işleň. Aý şeýdip bir efir açaw we 2 sagat bäri garaşyp otyryn. Şunýalaky dialoglar gitýär we meýmiräp meýmiräp uklap galýan o. Ýo janyňa Ýo hoş ýakýada Nura Ýo dogry däl. uklamaly däl-aý men sizi uklatmak üçin açamok-aý Ýo dur wah. naborot oýun oýundyrmak üçin açýan. Ýo bir Naborot ana oýanyň janyňa hoş adamlar diýip ýakýan açýan her bir men onuň aýtýan adamlar sözleň. meň efirimde ýatyp galýar diýýär gaýtam. Eý janyňa hoş ýakýada bar-a bir hili meýmiredäýýä. Ýo ýatyp galmak üçin ýörite täze bagşy döredä görmediňizmi? Owadan-a, owadan. Ýöreýşi owadan-da owadan. Gidip barýarka düzýän bir bagşymyz bar-a. Ana, ony diňlemeli ýatyk ýatasyň gelse. Aw, talybam Jaý salýarkam-a, fundamentini guýýarkam-a, kakam jan-a, kakam jan. Ony diňlesene-de ýatmaly. Tupyga diredi bu samsyk diýer. Teatrda-da oýnapdyrlar. Aý, aý, dogan, mümkin bolsa aýtmaý şo goşgyny, şol aýdymy diýip. Hawa. Dogry-da, öňe öňe diýip tupyga diredi bu diýer. Öňe öňe diýip bara 41 45-iň paýok döwründenem aňaryk geçirdi bi. Öňe öňe diýip. Salowmalikim, hoş geldiň user. E ýöne bara şol berdem köp many çykaryp şo wideosynda köp many çykardy ýöne hawa çekmelem çekýänem bolýan diýipde bara kän köp zat düşündirip bilmedi ýöne köp many bar bizem ýolundan çekinemzok pul kände bara ýöne. Ýo Berdi Begmenowyň bir hakly ýeri bar birem haksyz ýeri bar. Berdi Begmenow bir zatda hakly. Hakly ýa. Ýurda baramda yzyma gaýdyp bilermikäm ýa meni meni soýarlarmyka 12 million dollaram bar diýäýdik-dä indi owo. Üterlermikä owo. Aý seň puluň kän eken diýip üterlermikä ne gorkuzarlarmyka diýip ýaýdanýandygyny, çekinýändigini aýtdy. Onda hakly. Ony diýmäge hakly we Diýen zadynda-da haklam çykdam ýany. Eýýäm haçan ejesini balnisa düşer ýalak edipdirler. Nätdiň-eý, haý. Eýýäm ejesi balnisa düşüpdir how, şol çagyrypdyrlar, şo wideony aýyrsyn diýipdir, näme diýipdir, garaz. Barsam meniň ýekeje-de organda onda-munda tanşym ýok diýýä-dä indi, o men ýaýdanýan diýýä indi, näme üçin şu gyzyňy sikdigimiň dünýesinde hökman men birini görmeli, jaň etmeli, Bir tanşym bolmaly. Bu doganyň siken kanun diýilýän zat bolmazmyka bu ýurtda? Haçana çenli biz birine ýapja bolup gezmelika? O taýda hakly ana. Ýöne politika goşulmaň diýipdir. Ýok goşulmaň diýmedde goşulamok diýdi. Onsuna üns berdim. Ýok goşulamok diýýä. Siz adamlara-da diýýä goşulmaň diýýä. O politika näme onda politika? Kim goşulmaň diýen kim? Politikler dämi? Politikleriň özleri sik işleýär munda bagyşla bolýan şol nemäň politikaň içinde eger politika goşulmaň diýýän bolsa. Eý user sesiň gelýär. Bar ýok bol seň sesiň menden belent çykýar diýýär. On iki boldy 12. Näme 12 boldy? User Waý. Aýraýmasam seni bara seň sesiň meň sesimden belent çykýa. Ýok bol. Neme diýýän-ä? Politikler diýýän-ä, näme üçin bize politikler politika goşulmaň diýýär. Özleri nirde gezip ýör olaň? Futbol meýdançada gezip ýörmi? Ýa Garom kanalda suwa düşüp ýör dänim politika goşulmaň diý. Näme diýýär olar? Men düşünmedim. Kim diýýär ony? Onda politikler biziň durmuşymyza-da karar bermesinler-dä. Hawa, biziň durmuşymyza-da goşulmasynlar. Hawa, giremizde, çykamyzda, nä, näme etjegimizi, näme goýjagymyzy, nähili reňkde maşyn sürjegimizi, nirä gitjegimizi, gitmejegimizi, nähili ýaşajakdygymyzy, ýaşamajakdygymyzy, internetde nämäni görüp, nämäni görmejekdigimi onda karar bermesinler politikler. Ýa ejesiniň hususy mellegimikä ol? Hü? Satyn alypdyrlarmy eşek satyp? Ýurt alypdyrlarmy-da olar ýaly hukuklary bar? Men düşünemok. Ýagny politika goşulmaň. A o diýýändirler politika goşulma diýýändirler o polisiýa çagyryp zat edip. Ony polisiýadakylaň özleri politikanyň içinde gezip ýören bolýar-da onda. Politikany goraýan bolsalar. Hawa. Onda biziň durmuşymyza-da garyşmasynlar watandaşlar ýany. Haksyzmyým ýa? Aýdyň hany pikiriňizi aýdyň-a. Ýani biz. Onda hiç zada goşulmaly däl. Olaram edenini edip goýanyny goýmaly. Hä? Onuň adamlar şular ýaly ýaýdanyp, çekinip ýörmeli. Mahatma Gandi. Mahatma Gandi. Essalawmaleýkim. Waleýkessalam. Gowmy Nurana nähili? Aý şükür Hudaýa şükür şükür. Janyňyz sagmy watandaşlar? Oňat oňat Hudaýa şükür. Kim alypdyrlar Nurana? Ýo alanoklar-da şol kim şoň ady Berdi Begmenowyň bir wideo çekipdilaý şol Türkmenistana barmana ýaýdanýan barsam azar bererlermikä diýip diýip wideo çekdi welin yz ýany oň wideosy üçin ejesini çagyrypdyrlar. Bulam aýyrdy o wideosyny soňundan. Hawa. Aý, politika-da goşulamok. Bolmasa zat diýýär. Näme üçin gorkýaň, näme üçin çekinýäň politika goşulmakdan? Gaýtam her bir raýatyň borjy politika goşulmak. Goşulmanymyz üçin şu güne geldik-dä biz. Şo hiç kim goşulmany üçin-dä şolar edenini edip goýanyny goýdular-da şu güne çenli. Eýýäm ana ejesi bolnisa düşüpdir. Polisiýa çagyrandan soň. Bolýamy onsoň şo? E, organ işgärleri, polisiýa işgärleri, Türkmenistanyň hökümedi. E, Türkmenistanyň öz biznesmeni, million dollarlyk biznesmenler yzyna gelesi gelenok. Sen daşary ýurtdan biznesmen gelermi onsoň? Türkmenistanda iş açarlarmy? Türkmenistanda iş orunlaryny köpelderlermi şeýdip? Hä? Türkmenistanyň içindäkije barja biznesmeniňem gaçaýmasa beýtseň bara. Samsyk-ow şu Eý watan dönügi-ow şular hakykatdanam halkynyň duşmanlary. Eý siz kime gulluk edýäňiz eý organ işgärleri, milli howpsuzlyk, içeri işler, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow, atasy Gurbanguly Berdimuhamedow siz kime hyzmat edýäňiz-ow? Eýranlaramy, Pakistanlaramy, Hindistanamy, Hytaýamy bilemok siz kimiň hyzmatkäri-ow siz? Bir türkmen halkyna hyzmat edeňzok siz. Edibilen ýamanlygyňyzy diňe siz edýäňiz. Şu türkmen halky gören ýamanlygyny diňe sizden görýär, başga hiç kimden görenok. O daşky duşmanam ýok, bir Talibanam bize ol on ýaly duşmanlyk edenok. Taliban ýa o goňşy Eýran o hiç kimem duşmanlyk edenok şu Türkmenistanyň hökümetiniň öz halkyna duşmanlyk edişi ýaly. Bizde baý gaty kän o Nura, baý adamlar ýöne puluň görkezseň göni syrka aýýarlar ara. Onuň Türkmenistanda işsizlik azalarmy onsoň? Sen o eliňdäkije işewür adamlaryňy saklap bilmeseň, olar öz ýurduna gelmäge gorkup dursa, hä? Türkmenistanda iş orunlary açylarmy? Täze inwestisiýalar, maýa goýumlar bolar öýdýäňmi onsoň? Samsyk bolar. Samsyk bol gelip Türkmenistanda açsyn. Gireňde çykaňda problema bolýan ýurda näme üçin o taýyk maýa goýsun? Samsyk bol. Dünýäde diňe Türkmenistandan ybarat däl ki dünýä. Bir giden döwlet bar, biznes açaýyn diýseň. Giderler iň bolmanda Gruziýa giderler, Özbegistana giderler, Gazaga giderler, ýöne sende durmazlar. Samsyk watan dönükleri. Halk duşmanlary. Owa, konsert goraýyn bolýaňyz. Ile çagyryşam etme edeňzok. O bolşuna-da çorny rynokdan eýýäm ony satyp dyndyňyz 1000 manatdan, 2000 manatdan. O o 1000 manatdan, 2000 manatdan alýanam bir samsyk. O. Bu bamyka bu türk dünýäde şu Türkmenistan ýalak başga ýene ýekeje döwlet bamyka şular ýalak, hä? Hökümedi bar, halkyna peýdasy ýok, aeropordy bar, turist getirenok. Konsert gurnaýa, oba reklamasy ýok. Öz halkyna peýdalysy ýok. Onam diňe pully, puly barlar gelip görübilýär, galany gelip bilenok. Ene, nirde bar şuny ýaly döwlet Türkmenistan dünýäde? Käbirleriňiz diýýäňiz, a Türkmenistan ýaly ýurt nirde bar dünýä? Hawa, hiç ýerde-de ýok. Biziňki ýaly jibil, Tupoý, ikilikçi, halkyna duşman, watan dönügi hökümet hiç ýerde-de ýok, dogry aýdýaňyz. Hawa, Nury janyňy ýakyp oturma bir-birine görüp. Görip halkymyz bar, goýun hemmesi diýýä Myrat Türkmen. Aý şu 31-ine çenli bir janym ýakaýyn ondan soň indi baş aşak gideňizde-de omman aşyp gideňizde-de işim ýok ondan soňla. Gucci Nijat gürlejekmisiňiz bir zatlar ýa? Ha Talyp. Essalamualeýkum Talyp. Ha aşakdamy? Waleýkessalam Talypjan gowumy ýagdaýlar? Hoş geldiň. Geleý ýüzümize indi görmeýän ýok, tanamaýan ýok şondan bara. Bular ýaly. Essalamu aleýkum. Gowmy ýagdaýlaryňyz? Nurakka näle? Aleýkum esselam. Şükür Hudaýa, şükür şükür Hudaýa. Aý şu watandaşlar. Konsert biram Berdi Begmenow temasyny işläp otyrys bara. Konsert barada şu wagt bara Nur aga. Düýn maňa bir bir giden adamlar ýazdy, tanyş bilişler hatda jaň etdiler. 100 manatlyk, 50 manatlyk biledi diýä, aňyrda 1000 manatdan başlap 3000 manada satýarlar diýä. Hamala bilet ýok. Isleseň ine 1000 manat bilen 3000 manat aralygynda bar bilet. Indi halky ütýärler-dä, düşündiňmi? Edil Firawunyň döwründe halky nädip güýmeýärdiler Firawun döwründe? Aýdym-sazandalar bilen, onsoň sihirbazlar bilen adamlar politika goşulmasyn, tans oýnasyn, gülsünler, gezsinler, jübülerine elini sokýarlar. Bul gönümel halky talançylyk edýärler. Başga hiç zadam däl bul Nur aga. Watandaşlar, görýäňiz dämi? Iň bärkisi aýdymçam getirýärler daže arkasynda durubilenoklar watandaşlar. Aýdymçy diýmek näme o? Bir kassany kontrol edip bilmersiňmi? Şu taýdan hem bilip bolýar biziň hökümetimiziň nollygyny. Daže konserti kontrol edip bilenoklar o bir iki-üç sany göti bokly kassir bar aňyrda bir starşylary dwiženiýe edýärler. Elbetde olaryň üstünde durýan komitetçik bardyr. Bir adam häzir konserde gidip 1000 manat bilen 3000 manat aralygyny bilýäňizmi näme diýmek watandaşlar? Bir adamyň sredniý prožitoçnyý minimum ýagny bir aýyň eklenji et iýip bileňzok konserde gitýäňizmi watandaşlar? Menä haýran galýan o size. Dogrudanam ara bir käbir zatlar pikirlenýän welin käbir adamyň özünden nur aga. Bilýäňmi meselem? Soňky puluny baryp konserde berip bilýän bolsalar men-ä näbileýin. Näme şol aýdymçy aýdymçy bolmasa günüňiz geçenok watandaşlar. Açyň ýutuba giriň, görüň diňläň näme baryp şo taýda göreniň bilen näme peýdasy bar. Şo bir gün şo bir durmuş hiç zadam üýtgänok. Hawa. Hawa. Çagajyklar zatdyr diýä görjek bolýa gitjek bolýa diýä gidip bilemzok diýä bunçada bir pul bormy diýä äý haramzadalar-ow bul-ow Gurbangulyň-ow idilli adam bolsa Gurbangulyňam kassadan paýyny alýandyr haramzada men-ä bilemok şoňa şübhem bar ministr wagty kolbasa wzýatka alyp ýören adamdan näme garaşjaksyňyz watandaşlar wzýatka alyp ýördi-ä o ministr wagty-ow kolbasa. Näçe orunlyk bilet satylýar kare bir günde indi şu şo taýda meni maňa gyzykly ýeri şo opşy näçe näçe summa oýnaýar şu taýda ýagny we şo pul nirä gidýär şo kassadan çorny satylana indi men 100% kisä gidýär o-da beýleki belki şoň 150 manady kassa gidýändir onuň nirä gidýärkä şo pul soň kassadan soň nirä gidýärkä? Aý näme bölüşýärler näme Nur aga. Ýüz manatlyk biledä elbetde hökümediň paýyna geçýär. Olaram araşy zady mugt getiren däldirler. Mende bir wideo bar. Häzir inşallah tapaýyn. Mot Mot bar-a şol aýdymçy. Talyp ty lучший, Talyp ty krasavçik zat diýip bir oglan Antalýa gidipdi-dä dynç almana, Alaniýa. Şo taýda dynç alanda meň bir dostum şoň görüpdir welin şoňa aýtdyrypdyr. Üç ýyl ýa dört ýyl mundan ozalky wideo. Modam diýýär, Talyp ty samyý lutşiý, Talyp ty krasawçik zat diýip. Konsert, inşallah häzir şo wideony taparyn men häzir dostuma ýazdym. Gözläp otyr. Konsert güni göni paýlaşaryn, gör burnundan geler ýaly ederin konsertim. Biziň biziň ýo aý bi belli etme gaýtam biz biz nesip bolsa ol oglanyň üsti bilen neme gurnajak bolup otyrsa bizem konsertiň bir böleginde bara bizem gurnaýasa. Konsert gurnap bereli bulara nesip nesip edenden 27-sine 28-ine 29-na 3 gün watandaşlar sagat 6-da ene tüýs momendi şular ýaly ýerde bara watandaşlar Gyk-wak etmäge bir prowosirowat ediň konserdi ejeň halkyňam içinde gahar-gazabyňyzy görkeziň şo taýda. Ana tüýs momendi şo şo zatlar üçin. Siz tagam sizi üýşürmejek bolup täze ýyly ýatyrdy-ow adamlar. Şu soňky iki ýyl bäri ýatandyr näme üçin şu siziň üýşmegiňizden gorkýar bir ýerik üýşmegiňizi. Siz näme üçin şular ýaly zatdan peýdalanaňzok wapşe-de? Aktiwistler-ä indi peýdalanyp otyr. Bu käbir oppozisionlaryňam içinden bu zatlara düşünmän akly ýetmeýänler bar. O olar bizi tankytlaýar. Sebäbi düşünenok nämäň nämedigine entäk. Ýa möjek möjek bolmaz diýýär-ä arkasyndaky ýüz sany güjük diýýär üýrmese diýýär. Şonuň ýaly biz indi öňüni çekemizsoň bize üýrýärler. Düşünenoklar sebäbi. Ýöne Türkmenistanyň hökümedi bara sizden gorkujyna täze ýyly ýatyrdow adamlar sizden gorkujyna ýatyrdy şony. Adamlar bir ýer üýşer zat bolar oňam yzy beýläk ýanar eýläk ýanar diýip. Bolmasa näme muny düýne çenli düýne çenli nemede birden birdenka Gurbanguly musulman dinini saýladymka talyp ýa. Düýne çenli kapyrdy. 2 ýyl bäri musulman boldumka ýa birden. Kakamyň aýdan bir sözi bar Nury aga, osuran göte toba ýokdur diýýär. Şoň üçin men ara bularyň musulman bolýan bolsa geçsin-de ilki bilen Owadandepe türmäni ýapyp görkezsin. Türmedäkileri boşatsyn. Göz göz allamak üçin 200 sanyjak her ýyl boşadan bolýar boldy. Musulman bolýan bolsa türmedäkileň garynlaryny doýursyn. Şolara nahar beribilenok normalny. Aýtma, türmedäkiler görgüliler eklenç etjek diýip bar-a, bir garyn doýurjak diýip. Allah gorasyn o watandaşlar. Lut kowumyny Allah Tagala nädip ýok etdi-eý. Bul şu wagt Türkmenistanda türmeleriň içinem şolar ýalak beçebazlyk köpelip gitdi-ow. Gaty erbet-ow aýylganç ýagdaý watandaşlar Allah Tagala gorasyn-ow şu haramzadalar bar-a ýaman erbet soragy boljakdyr şularyň. Şulary kim gollaýan bolsa ýürekden ynanyň watandaşlar men-ä bir köpçülik bilen gürleşip habarlaşýan adam däl özüňiz bilýäňiz-ä. Türmede oturýan adamlaryň hossarlary bir aý yzyndan pul ugratmasalar gaty erbet bolýan eken içinde. Kösençlik diýýär. Tubik diýseň tubik, her hili infeksiýalar bar. Eý bir goýberäýmeli-la, o haramzada elliden altmyşdan ýokary adamlar oturdylar uje bolýa bäş-on ýyl bir tramadol zat üçin bir üç-dört bäş sanak bir bolýa-how geçiräý-ow sen haramzada seň dogan garyndaşlaryň beter zatlar etdiler-ow ýurda tramadol getirýänem seň dogan garyndaşlaryň hemme zady getirdiler ýurda bir döwür ol Burna sepilýän näme-dä şoň ady? Ol pyşyk-pyşyk bar-a burna sepilýän. Şonam çenli garyndaşlaryň getirdi-ä, haramzada goýber-dä, beýtme-dä. Bigaýrat adamlar-ow watandaşlar bular. Hawa. Tabletkalary ýaýradan şulaň garyndaşlary-a Türkmenistanyň içinde psihotropnyý tabletkalary. Açyk satyp otyr. Açyk satyp otyr watandaşlar. Açyk hiç zatdan çekilenoklar satýarlar. Halky kidadam etýärler. Nury Çerräne Pul gaýtaryp berdimi? Bermedi. Gördüňiz-ä watandaşlar? Prezidentiň garyndaşy halky kidar edip otyr-ow. Çagaňyzyň rysklaryny alyp otyrlar-ow eliňizden. Aldap sizi bar-a, gözüňizi aldap bar-a. Şunda-da aýak alaňyzok-aý, haýran galýan-aý. Hawa. Nury Çerre haramzada. Düýn maňa bir spisok düşdi elime Nury aga. Hmm. Hajy bar-a ýegeni Gurbangulynyň. Şoň nomerleri. Näçe sany nomer bardyr öýtýäň? Ýok, aý bir adyna adyna 18 sany nomeri bar eken. 18 sany nomeri bar adyna. Hawa, häzir men saňa ugradaýyn şolaň suratlaryny, isleseň paýlaşyp bilersiň. Paýlaşyp bilýäňmi şu taýda? Waý, şu taýdan paýlaşmaň nemesini bilemok, munda paýlaşyp bolýarmy? 18 sany o, agam, gözüňe getir. Hemmesem bet-bet nomerler. Bäş sanak, dört sanak, alty sanak, hemme sifrler deň. Görýäňizä watandaşlar? Bular bara zat görmedik-ow, zat görmedik. Gözleri bara gözlerinden gelsin-ow bara haramzadalar. Aşakda bir diýip VPN ýapyldy diýsem efir açypsyň-a diýe. Ay Allah can Hudaýjan. Nesip etmesin Baýram. Nesip etmesin dost. Düşdüňmi? Hmm. Nesip etmesin. Hawa. Aý ýurt ýurt özleriniňki-dä, ýurduň gaýmagyny iýýärler, gaýmagyny, ýüzüne çykanja gaýmagyny iýýärler o. Hawa. 5% ýurduň 5 prosendi, ýurduň 95 prosendi baýlygyny iýip otyr. Ýurduň 95 prosendem hawa, ýurduň baýlygynyň 5 prosentjigini zordan iýýär. 95 prosendiňiz, ýagny Türkmenistanyň 100 adamsynyň 95-si. Esasy baýlygyň 5 prosentjigine siz zar. Şoň üçinem bara kösenişip ýörsüňiz, ony korrupsiýa edişip, bir-biriňizi iýişip, ütüp. Eý, men aýdýan talyp oturyp-oturyp pikirlenýän-dä. Eý, türkmen halky bara birhili gorkusyndan neme edip ugrady, sesim ýaňlanýar-aý dostum. Zapis edip otyr. Ýok, etýänem bolsa edip geçsin, tagam goýýan alada galmaň oň üçin ýöne mikrofonyňyzy ýapyň bara. Men aýdýan mertlerçe göreşenden gidip urşa gidip ölenini gowy görýärler ýa-da ana ogurlyk wideolary paýlaşýarlar-da TikToklarda welin eý ogry diýip adyňyzy ýüzüňizi çykaryp otyrlar ogry diýip Ogry adyny aldyňyz, jelew adyny aldyňyz, nemelerde namart bolup, urşa gidip ölüp, hawa, idegsiz, eýesiz, eýesiz galan türkmen adyny aldyňyz. Ýöne şu mertlerçe göreşmekden başga hemme zat etdiňiz-ow, baryň. Nury aga, men men diýýän-de Allatagala şeýle bir Rahman we Rahym sypatly Allamyz bar diýýän-de. Düýnjek otyryn welin bir wideo çykdy öňümden. Bir Özbegistanly bir oglan ukrainlaryň eline plena düşüpdir. Şo taýda şol oglan näme aýdyp berýär bilýäňmi? Maşyna barýarkam polisiýaň DPS saklaýar diýýär, GAI, GIBDD. GIBDD saklaýar diýýär meni diýýär. Men maşyny barlap otyrka Maňa narkotik zat etdiler, zyňdylar diýýär. Soňam diýýär, eline düşdüm welin diýýär, ýa urşa gitjersiň, ýa sroga gidersiň diýýär. Görýäň. Häzir diňletjek watandaşlar, diňläň şony. Gitmäň-ow şo Rossiýa döwletine watandaşlar, men siziň ýamanlygyňyzy aýdamok, diňläň. С военнопленным. Давай в двух словах. Гражданин чего ты? Гражданин Узбекистана. Что произошло 2 мая 25 года? Подкинули на хату. Как это было? Э, выехал с работы заправиться. А получилось так, то, что э, остановили гаишники. Угу. Останавливают гаишники, руки на руле. Угу. Говорит, что в сумке? Дальше. Я говорю, посмотрите, плечо подвинул, сзади сумку. Отодвигаю. Он открывает сумку, сует руку. Ничего не стал швырять, ничего не стал вытаскивать. Угу. Просто засунул, вытащил. Говорит, что это? Я говорю, я не знаю, вы достали. Дальше. Дальше. Заглушилку. Говорит, давай на экспертизу. Наручники надел, приехала э, машина. Дальше. Где ты был 6 дней? В КПЗ. В КПЗ, ну типа в райотделе, он не знает где. Что там с тобой происходило 5 дней? Ну, меня там дубасили. Угу. Дальше. Как, собственно, Что 8 числа было? 8 числа произошел суд. Мне предложили там год либо ты. Что судья тебе прочитал? Кто, что просил прокурор и что было? Прокурор, э, прокурор запросил 16 лет, а судья дал 12,5. И что потом судья говорит? Судья предложил э, либо год отвоюешь, тебя сделают белый лист, ты никаких судей, судебных... Угу. Адвокат у тебя был? Не знаю, был мужик в, белом, в белой рубашке, в, в черном пиджаке. Угу. Ну, С материалами дела ты ознакомливался? Нет. Читал его? Нет. То есть ты утверждаешь, что тебя осудили за 6 дней? Да. И ты потом поехал на СВО. Кто тебе предложил? В судебном процессе предложили. Кто предложил? Судья. Говорит, ты молодой еще. Ты, говорит, если хочешь, говорит, э, в течение года можешь, говорит, э, освободиться оттуда. После тебя снимут э, все обвинения. Я понял. Gördüňiz-ä watandaşlar? Meň aýdýan zatym hiç ýalan däldir. Men eger-de bir zat aýdýan bolsam, diňe sizi goramak üçin, siziň maşgalaňyzdan aýry düşüp, kakoýto bir haramzada Putiniň urşuna gatnaşmamagyňyz üçin aýtýan men. Ol doňuz bar düýn goşulan efire. Ol doňuzam peýdalanyp halkyň şu wagtky agyr ykdysady zamanyndan peýdalanyp, kynçylykdan peýdalanyp adamlary urşa äkidýär. Siz et däl-ow, adam-ow siz-ow pyşşy mäsa däl. Siziňem çagalaryňyz, maşgalaňyz bar, dogan-garyndaşlaryňyz bar, dostlaryňyz bar. Pul üçin degenok-ow şo taýy gidip uruşmany, ölmäni. Düşünýäňizmi watandaşlar, bir zada göz ýetiriň, aýdyň tanyş-bilişleriňize-de. Rossiýa döwleti terror döwleti. Rossiýa döwleti watandaşlar adamlary ölüme ugradyp otyrlar. Birazjyk bolsada bara özüňize haýpyňyz gelsin-ow. Bä. Ýagny ýaňky ses watandaşlar nemäň sudnamasy Rossiýada bir ildeşimizi Türkmenistanly dämi şol talyp? Ýok özbek bul oglan. Türkmenistandan bardyr agam. Türkmenistandan bardyr. Prosta biz göremok. Maşynda zat oklap, hawa, podstawit edip, indi dawaý ýa urşa gidersiň ýa-da türmä gidersiň diýip, ine. Bu wagt Rossiýadan her zat garaşyp bilersiňiz. Siziň dokumentalnyý gezip ýöreniňize çenli, işläp ýören ýeriňizde tutarlar danym sen okuwçy wiza bilen gelipsiň, saňa işlemäne rugsat ýok diýip, o taýdan azar bererler, bu taýdan azar bererler, garaz, olar size ýekeje gapyny görkezerler, olam urşa gitmek gapysy. E, şoň üçin e, Türkmenistan düzeler, düzelmez, e, düzelmese düzelmänler galsyn. Ýöne Rossiýada e, günüňiz galmasyn adamlar. Ýani oň üçin Rossiýada günüňiz galmasyn. Gidiň başga ýurtlara gidiň, başga ýene başga nemelere geçiň. Hawa ilçihana-da ilçihana-da ýüz tutsaňyz watandaşlar size ynanyň maňa hiç kim siziň arkaňyzda durmaýar. Gaýtam ilçihana srogyň köpeldiň diýer. Hawa, garaz gepiň tümmek ýeri ynha 27-sine, 28-ine, 29-una 3 gün konsert görüň, hawa, ýagny gül ýaly eken-ä Türkmenistan eger 1000 manatdan naýyn bilet alyp bilýän bolsaňyz, uruşda näme işiňiz bar Rossiýada men düşünemok. Ikisi gabat gelenok biri-birine bir hili logika-da gabat gelenok. Bir 1000 tarapda manatdan iki, 3000 iki manada çenli agam 150 hawa, dollar o. 150 dollar berip konserde gidip ýören bar, bir tarapdanam asuda asmany taşlap Rossiýada urşa gatnaşyp ýören ýüzlerçe watandaşymyz bar. O nähili bolýar-a ikisi? Ýa Türkmenistan men öň aýdypdym size baý-garyp döwrüne barýar diýip, baý-garyp boldy şu wagt hakykatdanam. Baýlar-a 3000 manat berer konserde gider, garyplaram Hawa, ýa Turkiýaň deportasion lagerinde bolarsyňyz, ýa Rossiýada şular ýalak situasiýa düşüp, hawa, yzyňyza gelseňizem bir giden berigiňiz bardyr. Şoň üçinem urşa gidersiňiz, o taýda ölersiňiz. Aý, garaz, düşünmediňiz däraý. Şu göreşmekden başga hemme ýoly saýlaýar-ow şu wagt talyp. Türkmen halky göreşmekden başga hemme ýoly saýlaýar. Ogry bolmakdanam utananok. TikToklara çykaryp otyrlar ogurlaň wideolaryny, suratlaryny. Kim bilýär siziň käbirleriňiziň garyndaşlaryňyzdyr şolar, kimsiniň ejesidir, kimsiniň daýzasydyr. Ýöne ine şeýdip masgara bolup ýörenden geliň ýurdumyzy düzedeliň diýýäs adamlar. Geliň ýurdumyza. Ynha biznesmenler daşary ýurtda olar ýurda barmana gorkuşyp ýörler. Hawa, aý men gorkuşyna politika goşulamok diýip öler ýalam gorkýa gorgul. Hawa biznesmenler köplenç gorkak bolýa. Biznesmen diýilýän adam şol ýitirere puly bar, baýlygy barda olar şoň üçin gorkak bolýa. Onuň olaň ýeke-täk gorkuzýan ýerem şol. Hawa, ýitirere zady bolmadyk adam hiç haçan gorkmaýalaý welin men düşünemok ýitirere zady bolmadyklaram göreşmän urşa gidip ýör ýöne göreşenok oňa-da düşünemok indi wara. Garaz ogry adyny alýaňyz şeýdip maskara bolup ýörüňiz degýämaý watandaşlar o tiktokda maskara bolşup ýörse o tutuş utanýanow şu hemme türkmenleň adyndan o şo biri ogry edipdir diýip çykaranlarynda-da şondanam utanýanow wara utanýan şolam biziň öz halkymyz ýany bir şokolad ogurlapdyr biri syr ogurlapdyr marketlerde Aýna düýn-öňňun o Sähra Garajaýewaň nemesinde-de ogurlyk edipdirler. E, ogry bolanyňyzy gowy görýäňizmi ýa? Ogry, kezzap, moşennigem köpeldi, ikiň biri moşennik. Olaň suratlaryny paýlaşyp ýatyrlar. E, hemme ýoly synaşdyňyz-ow, bir göreşmekden galan zat etdiňiz-ow wara. Hawa. Bir şu göreşmek galdy, galan ýoluň hemmesini synlap otyrlar, barlap otyrlar şu ýola girmejek bolup. Bilmedim näme peýda ýöne syýasata goşulma goşulmaň zat diýip gaýtam özem kösenibem ýör o bolşunada Berdi Begmenow daýyn. Özem syýasata goşulmaň diýip. A syýasata goşulmanymyz üçin geldik dämi şu güne biz? Yklymjan, Yklymjan, gel diýsem-ä gelmersiň. Walla şükür sen näme başa. Eh, spasibo brat. Özüňiz näme üçin gelip göreşeňzok diýýär. Özüňiz näme üçin gelip göreşeňzok? Ynha siz şu-da, ine Baýram, ine siz şu, ine siz şu. Hawa, ýolda edil seňki ýalak ýagdaý bilen başga bir adam göreşen wagty seredip durýaňyz-a, ýalanmy? Hä? Hany başda welaýat ulaglaryny Aşgabadyň territoriýasyna salman başlan wagty käbir adamlar durup göreşende köpüňiz seredip durduňyz-a ýalanmy-ow, Baýram? Soňam gelip siz näme üçin göreşeňzok diýýär, siz göreşenleň ýanynda durup görkezdiňizmi şu güne çenli? Bir gezegem görkezeňzok. Soňam gelýäňiz-de ýene başgalaryň siziň üçin göreşmegini isleýäňiz. Siz ýaly gorkak üçin hiç kimem göreşmeýär indi. Siz ýaly gorkaklar üçin göreşip nä gün gördi ana Myrat Düşemow, Alyşer Sahatow, bi neme dagy, Abdylla Orusow dagy, Mälik, Farhat, Siz ýaly gorkaklar üçin göreşdi-dä. Sizem şolar üçin gör göreş görkezmeli ekeniňiz-dä onda. Sag bolaý biziň üçin senem göreşdiň indi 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 biziň oýnumyza seret diýip görkezmeli ekeniňiz-dä. Men zato şol oglanlaň hakyny goraýan. Hä menem gitsem başga gorajak ýok. Seredip göräý daşynda şu wagt kim kim şolaň hakyny gözläp ýör. Idänoklaram daže özüniň egindeş diýýän hawa Alişer eke diýip ýörenlere çenli birem ýok. Birem ýok. Indi biz biz hakyny talap edýäs iň bolmanda şolaň. Menem gitsem häzir olaňkam görünmeýär, meňkem görülmeýär. Iň bolmanda birimiz bir galalyň-a olaň hakyny gözläp. Ýöne siz ýaly adamlar üçin, bigaýratlar üçin çykdy şolar. Wagtynda hereket etmediňiz, olar üçin hiç zat etmediňiz. Hany ertir ana kak ras momendi 27, 28, 29 baryň ana konserde. Gyşky oýunlar toplumyna. Görkeziň näme oýnuňyz bar bolsa şo taýda. Görkeziň watandaşlar. 27-si, 28-i, 29-y sizi bir ýere üýşürmejek bolup täze ýyldan geçdiler-ow bular. Täze ýyl baýramçylygyny bellemegi ýatyrdylar. Sizden gorkujyna ýatyrdylar şony. Bolmasa şo Berdimuhamedow şu, şu 5 ýyl öňki Berdimuhamedow şu. Çykan bolup täze ýyl agşamsy täze ýyl gutlap ýören Berdimuhamedow şu. Şo şo bir adam. O gidip başgasy gelmedi ýany wlasta. Agam bir zat diýjekdim. Baýram kimi sokduňyz? Kim barada aýtýaň sokduk diýip? Berdi Begmenow sokdukmy? Ýok, hiç kime sokamzok. Ilki bilen-ä meniň surat oň wideosyny paýlaşmagyň sebäbi muny hemme kimem bilýär. Serdar bilen Gurbanguly 100% meniň akkaundymy görýändiklerini özüňizem bilýäňiz. Şonuň wideosyny näme üçin aýyrtýaňyz? Näme etseň et talybyň akkaundyndan wideony aýyr. Başga akkauntlarda zyýany ýok, ýöne talybyňkydan aýyrmaly. Maksadyňyz şol arow meň akkaundymda wideo çykmasyn. Sebäbi bilýäňiz görýäler zar etýäler diýip. Ýalanmy ýa? Kommentariýalary gördüňizmi o aňyrda okan ýazan adamlaryň ýazýan zatlaryny. Gelme gelme diňe gelme diýip otyrlar. Halk bilip otyra Türkmenistanyň ýagdaýyny ow halky doýurdyňyza siz ow. Kommentariýany görer ýalak däl ha siz gizlejek bolýaňyz. Men bolýa men prosto oň ejesi ýarawsyz eken meň edil meňki ýaly maşgalamdaky ýalak ony diňe bilen adam düşüner öz şkurasynda şu zatlar geçiren adam bilýär men şo zady bilemsoň bolýa diýdim aýraýyn diýdim bara ýöne men niýetim erbet däldi şo wideony paýlaşmak bilen oň diňe gowulyk bilen men ýöne ol oglany polibom Türkmenistana gidip bilmeýär ol indi. Kimiň maňa näme soragy bar bolsa gelsin-de ýokary çykyp bersin-ow. Menlik näme soragyňyz bar bolsa. Başga akkauntlar bilen fake hasaplardan krysa ýalak bolup, oba, güjük ýalak bolup üýrmäňde garşyma çykyp gürläň. Berdi bilen meniň hiç hili problemam ýok, men ony sokar ýalyk näme Berdi meň duşmanymmy ýa Begli Berdi maňa näme bir zat etdimi? Hiç hili olar ýalyk däl. Meniň duşmanym režim. We režime hyzmat edýän adamlar, ýürek bilen hyzmat edýän adamlar. Men watandaşym bilen, halkym bilen näme üçin sögüşeýin, näme üçin gidişeýin? Men hiç hili özüme duşmanym gazanmak islämok. Gerek däl, ýöne eger-de halka duşmançylyk etse, halka duşmançylyk etse, Olar ederis. Ýani garşy alarys gerek bolsa lýuboý adamam. Ýöne Berdi bilen hiç hili problemam ýok men ol oglan bilen. Ýo Berdi Begmenowa näme sen diýdiňmi gorkýan bolsaň wideo çek diýip. Öz kellesi bilen çeken wideosy hawa soňam aýyrdy. Soňam bizem paýlaşdyk. Anha daşary ýurduň halkyň öz raýatlarynyň ýurduna gelmäge gorkýanlygy we Şol şondan dogry ýerik neme edipdir, barmak basypdyr ki, ana yz ýanam ejesini çagyrypdyrlar, olam bolnisa-da düşüpdir, ýene öz agzy bilen aýtdy wideo çekip. Hawa. Näme Berdi? Be Berdinem näme diýýän? Berdiňem duşmany. Berdi eý, men ol wideony paýlaşmakam, ol ýutubda zatda hemme ýerde bar o wideo, sowaly samsyk. Hawa. Injeýts. Näme gürläp ýörsüň-ow sen? Bularam bar-a, bir zat bolsa liž bu bar-a bize bir garlamak kompaniýasy. Oturýarlar bir zat bolsa bir bir lýuboý bir ýerden dawaý şuny şu maçit edenini şu taýdan diýip içleri tutuşyp barýar-da haramzadalaryň. Sebäbi ertir bir biriň yzyna düşjekdirin. Haramzadalar. Ýa bular näme diýsene Talypjan bular biziň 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 görip göriplerimiz bar-a ol. Hawa göripçilik Özem oppozisiýanyň adamlary ol. Men 100% bilýän. Gurbangulyň nemeleri däl şuny şony ýazýanlar. Imенно oppozisiýanyň wekilleri şu birki sany. Hawa hawa bi aý. Başda krisa at bilen gelýärlerde. Hawa. Çünki Gaýratlary ýok erkek ýaly gelip efire goşulmany ýüzleri ýok a Nury kim gelsin. Ýüzleri ýok bigaýrat-a bular-ow köpüsi-ow. Bigaýrat. Içleri ýanýar Nury. Iş Hiç görkezip hiç bilmediler zat dä. iş görkezip bilmediler şu wagta çenli. Bir gezegem bir adama peýda-da edip bilmediler. Hawa. Şu janlary Köpler, ýanýar. Biz köpler. özlerinden ökde çykdyk. Içleri ýanýar. Aý, Hawa. sebäbi ýüregiňiz gara-da, Allatagala-da siziň ýüregiňize görä berýär. Hiç haçan ýüregi gara adamyň işi oňýan däldir, bolýan däldir. Diňe ýüregi päk adamlaryň ýüre işleri bolýar. Allatagala her adamyň amalyna görä berýär. Siziň ýüregiňiz gara. Düşýäňizmi? Içi gara, içi gara diýer-ä. Ýok eý, bir sanysyny Ýo, e, ýigrenýän bolsaňyz çekiň-de gidiň-de öz durmuşyňyz bilen gidiň. Biziň aýdýan zadymyz Türkmenistan bilen. Ýo. Be Berdibek hakly eken ýany gorkmakda. Sebäbi eýýäm anha ejesi bolnisa düşüp duran boldy şo bir özüniň gaýgysyny aýtmak bilen. Olam dogry aýdýar, nä men diýýär ýurda barsam diýýär azar bererlermikä, uje näçe ýyl bäri barmandyr, pasporty ýok bolmaly. Может hany Ukrainada zatda-da türkmenlere kömek etdi zat diýibem şo eden zatlaram bar-da onuň şo zatlar sebäplem belki muny Türkmenistan hökümedinden çekinip aýdan bolşudyr-da indi welin ýöne netijesinde Çekinmekde hakly eken nana yzynda ejesine azar beripsiňiz aýyryň şo wideony diýipsiňiz. Diýmek dogry eken onda Berdi Begmenow. Menem meni diňleýän bolsaň Berdi Begmenowa ýa-da ýetiriň. Men saňa maslahat beremok dostjan şo Türkmenistana barmaga. Ýöne ýöne bir zat barda Nury aga häzir Belki bular bilgeşli nädir Berdini getirip Türkmenistana. Nä men geldim hiç hili problema ýok zat ýok. Hawa. Olam bulam bolup biler ýaly. Ýok etsin biz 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 häzir Şony isleýäs-de gitsin Talypjan ene atasyny görsün. seret men aslynda şu wagt spesialno şuny ýaly gürleýän ki Türkmenistan hökümedi şoňa derrew ýaşyl yşyk açyp öňüni açsynda ýurda äkitsinler bir gez gezdirsinler görkezsinler diýip. Men ony nirden bilýän? Biziň öň bir eýranly reper bardy. Olam biziň efirlere gelip gidip zat edip biz bilen biraz kontakta geçip ugrady. Olam reska Türkmenistana alyp gitdiler ony. Eee şu ady ýadyma düşenok. Bara reper eýran türkmeni. Men bilemok kim ol? Ras Emin Rasen, Emin Rasen. Emin Rasen bir gezek biziň efirimize-de geldi. Biziň şular ýaly konsertimiz bardyr zat diýip gelip aýdybam gitdi. Türk o wagt Türkiýeden efir açýadym men. Ýaňy ýaňy-ýakynlarda şu ýola çykyp bir birki ýyl geçenden soň bolan zat ol. Prosto soň ony alyp bir seretsem Türkmenistana äkidipdirler, o taýda konsert berip ýör, zat edip ýör. Şu biz bilen kontaktdaky adamlary Şu bize goşulaýmasyn diýibem äkidýär bular. Aslynda syýasat bileňä ters ýöreýär bular. Biziň protiwimize ýöreýär. Şoň üçin biziň häzir tankytlamagymyz bul oglanyň öňünem açar. Türkmenistana öýüne gidip gelmek isleýär belli ki. Ýöne bu zatlara düşünmeýän biziň öz oppozisiýamyzyň samsyklary aýagymyza bulaşyp iş iş bolýar esasy. Esasy iş şu öz oppozisiýaň içindäki samsyklamyz bar ana şolar iş bolýar. Oturyp oturyp samsyk samsyk rollar çekýär. Ene men şu wagt O zat dämi Nury şo zat? Şo zatlar dämi o zatlar? Hawa. Talyp, talyp maňa çuburaşka diýdi. Hawa. Talyp maňa eý diýdi. Talyba her efirde sögýäň agzyndan gelip men bir zat gürledim bolýa göni victim kart bilýäňmi o žertwa karty žertwa bolýara göni aý maňa şeý diýdi. Hawa. Hawa. Aý aý interesno çaga ýalagaý bara. Talyp seň bilen işi ýok zady ýok sen-ä talyba sögýäň her efirde. Sögýäň ara men saňa hiç bir gezek sögdümmi? Çiburaşka diýsem entek saňa gowy aýtdym men. Sen beter atlara mynasyp ýöne. Samsyk owalan. Hawa, samsyk hakyky samsyk. Özi agzyndan gelen diýýär, soňam aý mine Allah Tagala meni şeýle ýaratdy. Men keşbim şeýle zat diýip. Sen Allanyň salamyny birinji normalny bermäni öwren-ow, indeýts. Salam. Bir salam, Allanyň salamyny berýän bolsaň ýa ber ýa berme wapşe. Salam, Allanyň salamyny berip bileňok, Allah barada gürleýäň. Aý haýran galýan. Bular bar agam, interesli adamlar. Men bular ýalak adamlary hiç ömrümde görmändirin. Görýäňmi nähili eken durmuş? Gyzykly hasam. Aý bolýa-da. Hawa. Talyp e, bu taýda biri ýazýar, Ukrainadan gelenlerem Türkmenistandan çykaranoklar agam diýýär. Şonam aýdyp geçäý diýýär. Ukrainadan gelen türkmenistanly e, illeşemiz yzyna dolanyp baranlar olaram goýberenok eken. Hawa. Ýok, ýok, batýok. Ol geçip gitdi uje, proýden etap, bratan. Ol onuň bilen işim ýok men uje. Berdim-ä jogabyny. Bizden ikimizden başga gürleýän ýok welin ýa olaň mikrofony ýapykmyka ýa ataka spam barmyka? Hany bir bir gürläň hany bir sany. Gerçek gürle. Gowumy Nury aga talyp salowmaleýkim. Aý gowy hudaýa şükür. Ýa özleri gidýän ekenler onda. Hä. Aý sözüňizi bölmejek bolup otyrys neme ýapdykda. Ýo ýa bir giden adam gelýärde nim zapros näme üçin berýäňiz eý efirimize zapros näme üçin berýäňiz eý soňam gürlemän gitjek bolsaňyz. Ýa şolar ýalam gaýratyňyz galmadymy ýa? Gelmäň how efire zaprosam ibermäň how biderek bizem başagaý etmäň. Wapşe almaýyn-da bar zapros berse berip geçsinler. Aşakda yklym diýip Bizem biri türkmen ýazýar halkynyň bir haramzada aňynyň bir gynansaň düşünjesiniň gynansaň. ösdüräýjek Owadan bolýas her hili onda. zat ýazylýar. Ýüzüne dalanok. Aý bala. Muňa seret aga. Eý Nury. Hmm. Hmm. Eý bolýaly. Amin amin. Näme replay? Bulara seret aga. Başga zat tapmadyňmy prowokasiýa eder ýaly? Aý bolýa-da. Näme? Eý Nury bir gülüm şu wagt gülkim gitdi bara. Eý subhanallah. Indi men düşündim aslynda. Hemme zady düşündim agam. Hmm. Häzir. Talyp eşitýäňmi? Hawa. Ine şo Berdi Begmenowy ine ýurtda telekeçilere ýol bar hawa dilde aýdylýar ol-a. Ýöne hiç hili ýol ýok ogul diňe ütmek üçin şolary. Hiç hili ýol ýok. Essalamualeýkum gowmy agam. Meňem telekeçi tanyşlam bar. Aleykümselam gowmy brat. Nirä barsaň pul seçmeli diýýär. Şuny ýaly ýaşulymyz ýol berdi diýseňem bolanok. Bilgeşleýin edýärler ony. Eziz Dille adamlar, bar. şu nemänem eee Muhammet Düýejä-de paýlaşypdym, bir geläý diýipdim, maňa ugratsaň gelerin diýipdi-de bara. Ugradyňsana Muhammet aga kimde bar bolsa. Özüň eşidýän bolsaň Muhammet aga gelsene efire. Hem şu Esasan hany 27, 28, 29 temasy, bu konsert temasy, biram ýaňky şu Berdi Begmenowyň temasy, politika goşulmaň zat diýen wideosy, sesi ylalaşýaňyzmy? Şu barada gürleşäýeliň watandaşlar. Çünki temany giňeltseň giňeldip otyr ol, onuň manysyndan uzaklaşýar soň. Indi şu günki gyzgyn temalar da olar. 27, 28, 29 konsertde bir zatlar edýäsmi watandaşlar? Ýa baryp elimize baýdak göterip tans edip gaýdýasmy? Bir protest, nägilelik görkezmeýäsmi? Görersiň agam şonda bara jübiňe çen barlap salarlar şo taýyk. Aý barlap salybersinler menem pyçak alyp bar diýemok-ow. Hawa dogry ol ýöne. Hawa bolýalaý. Näme aýtsaň aýdybermeli. Näme bi? Internet все помнит diýýän Nury bilýäňmi? Hawa watandaşlar. Aý näme indi? Türkmenistan Gördüm men şu wagt. Arzuwlar ýurdy bolup galdy. Talyp gördüm ýöne doly manysyna düşünmedim ben men. Doly diňlemämsoň. Indi men düşündim näme üçin bul oglan bar, bar, barmany çekinýär ýurda. Wideoda näme diýýär bilýäňmi? Hmm. Käbir adamlar ýaly men aýdyp aýdyp awtomatdan atamok diýýär. Näme etýän diýýär onda? Gör-dä soň görersiň. Hä. Düşünmediňmi? Hä, hä, hä. Men hiç haçan aýdym aýtmaýan. Ýo, men käbir adamlar ýaly aýdym aýdyp oturamok diýýär. Awtomatdanam atamok diýýär. Oglandan biri ugratdy şu wagt. Indi düşündiňmi hemmesini? Düşündim, düşündim. Hawa. E, internet diýende hemme zady ýadynda aýdýan internetiň, a? Hmm. Aý bolýada. Aýtsaň aýdybermeli. Ey, like goýup bilmeýäniňizi bilmedim ey nämeden. Men bu başga hili neme stream bu kameraly däl diňe ses watandaşlar. Может şondandyr ýöne goýana goýup duran ha. Ýok goýsaň bolýar aşakdan goýbermeli ýöňküsi. Kim konsert berýär? Konsert boldy konsert. 1000 manat bilen 3000 manat aralygy biletler. Kassada oturýanlar-a konkretno ýoluny tapypdyrlar-eý baýamanyň, tiz baýamagyň. Bilet ýok diýýär boldy. Türkmenistanyň hökümedi biziň paýymyzam goýgun, bizem konsert gurnaýarys şo gün. Biziňem paýymyz bardyr, biziňem muçça konserdimiz bardyr, ýöne puluny alarys soň. 27, 28, 29-da. Hawa, hawa. Baranlary puşman etdireliň-le, bar, baranlary pul berip, 2000 manat berip, 3000 manat berip, baranlary puşman etdireliň-le, watandaşlar şu sapar. Çuburaşka. A Çuburaşka. Gaty gördüňmi Çuburaşka diýenimi? Sögmeli däl-le talyby, o talyba sögýäň, talybam dili bar-a, talyp sögmez, ýöne başga zat aýdar. Mert dur-da sögdüm diýip aýtda o talyba sögýäň agzymdan gelen diýýäň. Çuburaşka jan. Näme gaty gördüňmi? Men seň keşbiň üstüne gülemok. Prosta çuburaşka meňzeýäň diýdim. Boldy da, çuburaşka erbet haýwan däl-ä. Näme etjek? Çuburaşka bolsaň çuburaşka diýerler-dä o. Ýo. Näli boldy ýaşaýyş watandaşlar. Maňa sögýänler sögübermeli. Talyp bir zat diýse, Talyp maňa eý diýdi. Allanyň beren keşbi. Öýdi. Aý bolupdyr onda. Onda bara sögüň hemme zat ediň men oturjak dymjak hiç zat diýjegim däl gürlejek gürlejem däl lal ýaly oturyp diňlejek siziň meň oskorblýat edişiňizi zat edişiňizi kemsitiş sözler aýdyşyňyzy. Bolupdyr onda näme etjek. Bar bar. Çuburaşka diýýän Azat Azat Huýtbaýew bara Huýtbaýew. Şol şo. Eý watandaşlar 2025 gutaryp barýar azajyk galdy. Ýaman umyt edýänler şu ýyl bir zat bolsun diýip. 2026-da göresim gelenok daraý bir hemmäň bilýän adamsyny. Nädýäs 2025-de nokat goýalyň watandaşlar-ow, beýtmäliň-ä-ow, geçip barýar günler. Kak ras ene pursat 27, 28, 29, 30-njy dekabram bar eken. Onda-da türkmen türkmen aýdymçylary gelýär diýýär. Dört günläp mümkinçilik bar-ow watandaşlar, 27, 28, 29, 30. Öý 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 diýişdirseňiz bara halkyň özem goşulýar size watandaşlar bir içinden ediňow şonýa zatlary bolar abi birem bara tiktokerler bir giden kanalyny ösdüresi gelýänler size ýaman gowy maslahat berjek telefonlaryňyzy alyp baryň danym biri gujaklarmy bilemok araşy derrew kamerany alýaňyz internete goýýaňyza Kanalyňyz, sahypaňyz ösýär watandaşlar. Şolar ýalak momentlary sypdyrmazlyk üçin telefonlaryňyz, internetlaryňyz, VPN-leriňiz çatylgy bolsun. Bolup biler iki-üç sanysy urşup biler, ony derrew wideo alýaň, ony paýlaşýaň. Onnoň näme bolýar, derrew kanalyňyz ösýär, podpisçik sanyňyz, wideo prosmotr. Onnoň siziň Ertirki gün reklama berip zat edip agam ynha meniň 50 müň adamlyk kanalym bar reklama edip bereýinmi diýip pul gazanyp bilýäňiz. Şoň üçin hökmany suratda ýaş oglanlar pul pul gazanmagyň usulyny öwretjek size. Telefonyňyza hökmany suratda şular ýaly pursatlary derrew wideo alyp derrew kim. Kim çalasyn, kim çakgan diýer-ä. Hawa, şon ýaly derrew öňürti ýükläp paýlaşmalysyňyz. Bolup biler, biri urşup biler, biri birini gujaklap biler. Hawa, gözüňiz diňe şon ýaly zatda bolmaly, ştoby şo zatlar siziň kanalyňyzy ösdürýär, watandaşlar. Onnoň sizem ertir gün reklama alyp bilýäňiz, pul gazanyp bilýäňiz. Reklamşikler. Hawa. Ýene? Gowy, gowy zat öwretdim size şu wagt. Hawa. Iri şotka-da düşüp bilýäňiz, hä? Aý, ýokly, näme, aldyň, paýlaşdyň o taýda näme bu iki sany Ýa biri görüp Araşy gujaklapdyr, nä jenaýatmy ol? Goý Hä, men dogry düşündim, düşündim. Indi men paz başga zat pikir etdim kelläm. E, başga zat zat bolup biler ýany. Mort 50 sany adam talpa turup biler. Onam wideo al-da paýlaş. Eý, guşdular konkretno bir gyzyň üstünde diýdi. Paýlaş ýany, näme ony? Kanalyňyzy ösdüriň, pul gazanyň how, Gurbangulydan size bir halta un ýok how, watandaşlar men size aýdaýyn. Gurbangulydan size bir halta un ýok. Nurkaka aradaky Aha. Ha gepiň böldüm. Aýt aýt. Aradaky aýtşym ýaly pul taşlap pul taşlap çykma pul ta iň gowy ýoly adamlara aýak almaly ýene. Bir duýdurmagyň iň gowy usuly. Içine bir zatlar ýaz. Ynha geç anha meýdan biri çyksyn nanim jogapkärçilik alsyn nanim pul çöplesin nanim etsin anha meýdan. O menä menä tagam şu ýola 5 ýyl bäri boks halta döndüm baraý. Gahar gelen meni meni bokslap geçip gidýär şoň üçin bara gara ýakyn men ozalam. Tak şto menden garaşma. Maňa kän gaharlar. Aýt. Aýtjak zadym indi menden meňem zat etme, ýalňyş düşünmede. Senam zat etýäň, käýe köp ýerde indi içiňem ýanýandyr, zadamdyr, oňa-da düşünýän bolyn. Aý indi öz başyňyz özüňiz gör, biz bolmasak eýle bor, biz bolmasak näderdiňiz. Şolar ýaly zatlar köp azanam onsoň ynanjak adamlara-da mazajyk bir içine şübhe zat etýäňdä bara. Aý ýok ynanmasyn agam indi ynan indi men ine indi menem Ýok. ynanamok a olara. Olara menem ynanamok a olaň maňada ynanmasynlar şoň üçin. Ýani Wah agam tagam sen men iň soňky iň soňky minutlar oýnap otyryn şu wagt bara iň soňky ine men şu 2025-de şulaň ýykylmagyny şeýle bir isleýärdim bara. Ýok, sen diňle, sen indi zat-da, karoçi, men sizi bir, bir ýarym ýyl aňry gitse şondan bäri tanaýan. Şu sizi, obşe şu efiri yzarlaýanlaňam A men welin 5 ýyl bäri edip azyndan, otyryn görýäňmi? ýok, bar welin indi Türkmenistanda internet ýok bolanlygy sebäpli şu görüp oturan 400 adam käwagt 1000 adamam bolýar şolaň ýarymyndan gowragy sizi bir ýyldan, bir ýarym ýyldan bäri tanaýa. Baýdagy Maksimum watanym ýar bäri. diýip alaý. Baýdagy Hawa, watanym siz bäri. Ýok, ondan öňem agam aýdaýyn, diňe daşary ýurda gelip, bir internediň näme, bir megabaýt alyp, şeýdip bir internede girip gören adam. Şulaň köpüsi şondan soň tanan agam, dogrymy aýdan, ýurduň içinde görýän az ynanýaňmy, özüniň gormaýanam iýjegini tapanok, onsoň nirden ol wi-fi çekdirsin ýa nirden megabaýt alsyn olar. Özüni oňarýanda bar, Wi-Fi-em özüni oňarýanda bar, VPN-em özüni oňarýan alýar. Ol galyň görgüli. VPN bilenem işi ýok, öz gara gününe ýetse kaýyl. Bu telefon bilen wapşe adamlaň köpüsi prostoý ulanyp ýör agam, dogrymy aýdaýyn. Onsoň sen gatam görme, bil ýurt haçandan bäri şu derejede gelýän zat. Onda Baryp bir zat näçe ýyl sorajaý hiç hili dostum. bir Aždar, Aždar bir zat Hawa, sorajak. Indi aýda. onda onda Tiktokda bolýa indi 5000 indi meniňä 5000 podpisçigim bar. 5000 podpisçik bilen 400 adam efirde oturýany ýok dogry. 200 müň adamlyk Hawa. kanallara medilenok ony. Ýöne käbir bolgusyz wideolara 50 müň 60 müň türkmenler laýk basýar. 30 müň 20 müň olar nirden gelýär onnoň 200 müň 400 müň prosmotr alýar. Indi Talybyň wideolarynda meňki Ýeri gelende 300-400 müňlük prosmotrlar alýar we şolaryň şo şo wideolaryň analizlerine seretýäň welin 70 prosendi, 80 prosendi Türkmenistan diýip görkezýär. Ki daşyndakysam Türkmenistan Seret görýärler, Türkmenistan diýip daşyndakysam. görkezýär-de, indi men indi men öz pikirim özümçe bir analiz edip göremde men aýdaýyn. Mysal üçin size seretýän adamlaň 50 prosendi. Bir ýyl bäri tanaýar, siz 5 ýyl bäri işläp gelýän bolsaň 50 prosenti bir ýyl bäri tanaýar. Şoň 50 prosentiniňem 49 prosendem diňe daşyndan seredip oturýar agam men aýdaýyn. Şu kösenýän adam az-az Türkmenistanyň içinde size seredip oturan adam-da. Onsoň meň pikirimçe zatmyka diýjek bolýan intek azajyk bir adamlaň gowy aňyna guýup bir zady ösýänçä wagt gerek bolarmyka diýjek bolýan-da. Aý sizem hakly ýeriňiz bardyr welin meniň-ä dogrymy aýtsam ýa bilemok ýadapdyrynmy 5 ýylyň dowamynda Ýok, baran düşünýän agam sende rezultat ýöne ýaman pes halk görünýär maňa gara. pes pes düşünýände-de indi halk bir köpräk indi bir birki ýyl bäri ýurtdan çykyp bir göz açylyp ugrady halkyň köp böleginiň bar Ýöne ondan birki öňem ýyl bäri hasam bada beter bir gysylyp türk otyr diýe ýene diýe bilýäňmi? Birki ha ýyl bäri has beter gysylybam otyr ýöne şol seredip otursam. şony aýdyp otyryn Türke agam wiza şol ýatyryldy, şondan soň zat etdi. O şu Russiýadakylar koronawirus aýrylandan kösenýär. soň Hmm. adamlar daşary ýurda akgyn edip ugrady. Şondan soňam has zadyňyz özem bildirýändir, siz yzarlaýan, gollaýanlar şondan soň köpelip ugrady. Ýok, Ondan salam öň dogrymy salam. aýdaýyn, menem tanamokdym sizi. Biziň-ä biziň-ä aslynda tagam sesini çykaryp bilmeýänleň sesi bolduk. Ýagny ol ol düşnükli. Ýöne O Ýok, düşünýän, düşünýän agam, etýän işiňiz gaty uly, Taňry ýalkasynda. Ýöne umuman aýtjak bolýanym, şu halk indi-indi bir birki ýyl bäri gowy zat edip ugrady. O familiýadaş. Kim? Näme diýýäň-aý? Ine ine gelýän hem ine şular ýaly geplemäne gorkýan adamlar bilen nädip bir öňe çykyp bir Aý hökümede bir gep bir närazylyk otursana içirin Aždar indi ine çykanam gürle şeýdip otyr birden onsoň. iki paý berlen ýaly Aždar otura geplemäne gorkup näme edip bir gep Bular otura. Eý Salam bu Allyş. heleý geldi ma ýene boraý men geplejekkä erkekleň gürrüňine goşulmasana gaýrat etdi. Aý erkegem senmi bir gep. Bul bulam abyr dünýeden Bolýar öýkelen. aýdyber. Nury Ýöne talyp soňky gowymy wideolaryny ýagdaýlaryňyz görsem. men şu konsertli mesele üçin ýokaryk çykdymda. Ha. E, herne Sen täze bilet ýyldan satýaňmy? öňünje welaýatlarda hemme welaýatlarda-da konsert berilýär. Onuň Maryň ol ak öýüni bilýäňizmi täze salynan ak öý. Özüm Şo özüm taýda her posobnik ýyl boldum o taýda okuwçy ýylynda posobnik bolup işledim Ha, onsoň. her ýyl şo Eý bir taýda konsert samsyk berilýär gürlemäýsene welin. nirden sokuldyňaý? Aždar Şo posobnik üç bolup gün işledim şo öýde. konsert üç gün dowam edýär Halys. Men aşak düşüp otaň. Men öz baş Halys öz söz gören bermesene. zatlama men öz gören zatlamy aýdyp berjek. Bir ýyl men şo konserde gatnaşdym. Nähili gatnaşdym? Marda üç gün konsert berilýär. Şoň birinji gün-ä etraplaň obalaryndaky mekdeplere bilet paýlanýar. Ähli mollumlaram şo biledi goşulyşyp, mysal üçin, bäş bilet gelýärmi, ýedi bilet gelýärmi, on bilet gelýärmi, bütin mekdep şony pul goşulyşyp satyn almaly. Onuň Hemme mollum şo konserde gitmeli diýlen zat ýok. Şol mekdep boýunça on sany bilet alnymy isleg bildirýän gitmeli şo konserde. Onda-da hiç mollum isleg bildirenok bolýan. Indi meň bir öz jora gelinem aýtdy, dawaýyň diýdi, mekdepden gitýän ýok, men sizi konserde äkitjek Mara diýdi. Siz diňe ýol kireýiňizi alyp gitseňiz bolýa. Bolýa gitdik welin hemme kişem biz ýaly baranlar. Onuň ertirki konsert olam şun ýalymy diýsem ýok ertir welaýatdan intelgentny adamlaňky. Ondan soňky gün kimiňki diýsem onuň häkimleňki. Bileň hökümet sartrowka edip etraplar üçin bir konsert, ondan etraplardan soň Mara bir konsert, häkimler üçin bir konsert. Mugallymlar Aşgabadyň ýagdaýy nähilekkä? Aşgabatda pul ýeteniňki. Aşgabatda pul ýeteniňki. Kimiň puly kän, şoňky. Sag bolsun bir mugallym. Salowmaleýkim hemmäňize. Waleýkim essalam. Bir mugallym maňa düýn däl öňňün bir informasiýa oklap berdi. Şo taýda uniwersitetdäki ýagdaýlary, meselem, soň tehnikum bar, Polidiň, köne Polidiň ýanynda bir tehnikum bar, AGMO diýip, şo taýyň direktory Gulgeldi diýýär. 20 ýyldan bäri direktor bolup otyr diýýär. Talyplar, meselem, ekzamene, gosekzamene girmek üçin Hersinden pul alýar diýýär, azyndan 200 manatdan diýýär. Prosta gosekzamene dopusk almak üçin. Ondan hem beýlekilerden näme garaşjak? Gaty erbet parahorçylyk bolupdyr ýurdumyz. Uniwersitet barada. Men geçen Maksat barada wideo çekemde Aprialyň rektory. Şol geçenini hiç kim öňünden geçmeli däl. Ýapýarlar ýörite. Eý bul adamlar bar-a wezipe bererlik bar eken-o. Ol o zadyňkam häzir men size aýdyn haýsy uniwersitet. Oguzhandymaý şol rektor Maral Maral diýip rektor häzir bir munçuk. Men inşallah wideo çekjek şu gün ýa ertir. Tak. Häzir men azar edeýin. A Halkara ynsanperwer ylymlary we ösüş uniwersitetiniň rektory Maral Kulyýewa. Hawa, özüni hondan bäri syrap, gaty erbet-ow bular, rektor berlälik bar eken-ä watandaş, adymy görýäň wezipe berseň nähili üýtgeýän eken. Aslynda bul wezipäni sen halka hyzmat et diýip berdiler, ýöne sen halkdan özüňi üstün tutýaň. Seni bu wezipä halk getirmedi dämi? Getirdi dämi halk? Halka hyzmat etmeli bolsaň, näme sen özüňi halkdan üstün tutýaň? Bular wapşe boldular-ow görýäňmi? Aý, inşallah greýder geçen ýaly geçýäň üstünden. Bar iki-üç sany uniwersitetler barada. Podarka alýarlar diýýär, öň diýýär, meselem bir podarka, täze ýyl podarkasy diýýär, bir maşgalada dört sany adam bar bolsa, dördüsine-de bermeli diýýär welin şu wagt bir podarka berýärler diýýär. Podarkaňam içini görseň, suradyna çenli bar podarkaň. Indi görýäňmi näle halky aldap, Daže halkyň podarkasyna-da göz gyzdyrýarlar bular. Çagalaryň podarkasyna. Biz-ä çagakak begenýärdik bir şokolad iýeris zat ederis diýip bir. O döwürler näme-de bolsa Saparmyrat Türkmenbaşy döwründe gowy berýärdiler o podarka zat. Kakam energetika ministrliginde işleýärdi, profsoýuzda. Garajaýew Jumanazar bardy kakamyň başlygy, profsoýuzyň başlygy. Şol ana başlyk bolanda Eý, ejemem, kakamam, menem alýardym. Üçimize-de podarka gelýärdi. Iýýärdim kakamyňkyny hem, ejemkini hem. Şu wagtky çagalar podarka diýibilenoklar-a, watandaşlar. Iň bärkisi kiçijik çagalaryň podarkalaryna göz gyzdyryp otyrlar-ow. Onda näme aýtjaksyňyz? Başga zatlar barada gürlejegem däl men. Senem podarkaň gürrüňini etýäň. Bir oba arçynlaryna, bir pagtany irräk dolan, piläni gowy tabşyranlara bir o telewizor ýene berilýär eken-a, içi boş korobka. Ýöne Talyplara. prosto 6 millionlyk telewizoryň içi boş korobka. Owa. Aý Ol kän podarka barada gürrüň ýok. Zugul söz senden aýdyber. Ýok, talyp haçu wam täze nowost aýdasym gelýär. Karoçe goworýa, Myrat swýaza çykdy. Alhamdulillah da Da gepleşdik woýen çasti bilen zady bilen zada geçirdiler woýen çasti. Ože Luganskda Ukrainadada Ukrainadan göni woýen çastine geçirdiler. Indi aýagyny gospitale görkezýärler daý bog leçeniýesini alýar. I wsýo na etom adwokadynam tutýas zadynam etýäs çykarýas inşallah. Inşallah Allah kuwwat bersin gitmesin o jigim aýt o ol haram Aýtdym hawa. zadylar üçin bar janyňy orta goýup Bir zatym bolsa ol bilýäňmi ne şu dünýe ne ahyret hiç zadam bolmaýar. Iň bärkisi her bir adam şu dünýäde Allanyň razyçylygyny gazanmak isleýär. Şo bara Allanyň garşysyna gidýäňdä bilýäňmi bir Hawa. dünýälik tagut da şol ine bilmaý şol hakyky tagut. Hawa. Arkasynda baryp uruş etmek bilýäňmi näle başga ýurduň topragyna baryp halkyň barka öz topragyň barka gerek däl ýowa. Hawa. Aýdyň watandaşlar tanyş bilişleriňiz bar bolsa nesihat beriň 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 men gürleşdiriň eger-de Men Hudaýewa nikomu ne poželaýu da hiç kime hiç kime želad etjek däl şo zady. Daže meň bara duşmanym bolsun men şo zady hiç kime želad etjek däl. Gerek däl öz janyňy berip zat etmek gerek däl. Ono togo ne stoit. Bolar bolman daže pulam geçenok. Daže oň pulam gerek däl. Samy glawny şumat gelsin aýajygyny operasiýa etdirsin I boldy wsё na etom hwatit i pasportynam alýa i Türkmenistanda ýöresin ne nada muçeniýasy gerek gel hudaýa muň şükür da şumat swýaza çykdy zat etdi ýöne odno nowa aýagy riňläp çişip newozmožno bolupdy Hawa onam hawa. geçer. Aý Eger-de prezidentiň halky hor etýän bolsa, olary her hili çäklendirýän bolsa, iş mümkinçiligi döretmeýän bolsa, adamlaram bergä batyp, her kimem indi çözgüt gözleýärler-de, käbiri öz janyndan doýup urşa gitýärler-de. Indi şu taýda prezident, elbetde prezident günäkär. Saňa bir zat aýdaýynmy, prezident diňe bir adam däl, eýsem bir itleriň, pişiklerem jogap berýär kyýamat gününe. Sen bilýäňmi yslam boýunça? Bilmeýän bolsaň goşulma dost. Ýani bilmeýän zatlaryňy aýtma. Howwa Talyp, prezident günäkär. men size bir wideo oklajak-da, и вы увидите это видео, где Путин с нашим президентом договаривается об этом. Prosto göz prosto özüm gördüm-de i nastolko poražatsiýada oturdym. Hudaýba men neme etdim. Kak tak można kak? Njet o men ony hemmämizem bilýäsleý ofitsialno bular bara kak budto by bilýäňmi gelen adama ine basýas türmä sebäbi Türkmenistanyň raýatlary başga ýurda gidip uruşmana haky ýokda olar neýtralnyý döwlet bolansoň jenaýat jogapkärçiligi çekýäler ýöne olar näme edýäler gitmäň Türkmenistanda Rossiýada dokument berýäler zat etýäler adamlara Köp kişi aldaw bilen, käbiri öz puly bilen gidýärler. Men pul bilen gitýän adamlara hiç zat diýemok, watandaşlar. Diýjek bolýan zadym her adamyň öz erki, öz yradasy bar. Ýöne başga bir ýurda gidip bir günäsiz adamlaryň üstüne ýara galdyrmak men pikir edýän ol ne musulmançylyga ne-de adamçylyga gelişýän zat dälmikä diýen watandaşlar. Bir adam hiç haçan ejiz adamlara garşy gidip söweşmeýär. Ýagny Russiýa şu uruşda ne praw. Kim näme diýse-de. Men şen öz pikirimi aýdýan. Gözüňize getiriň watandaşlar, Türkmenistan bilen Özbegistan bize kökümiz bir dogrymy özbekler bilen türkmenler oguz neslinden gelýäs dogrymy? Häzir özbekler gelip bize topulsa nähili bir aýylganç ýagdaý bolar dogrymy? Biziň kökümiz bir, dinimiz bir. Şular ýalan waka şu wagt Rossiýa bilen Ukraina arasynda bolup otyr. Iki sany prawoslawny. Daže bularyň dinem bir, ynanjam, teçeniýasam bir watandaşlar. Bilýäňizmi? Dilem paçti bir a. Dilem ýakyn. Islamda 73 topara bölünýär. Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamyň aýdyşy ýalak, Islamda 73 topara bölünjekdir diýdi. Diňe biri oň kabul boljakdyr diýdi. Olam diýdi diňe ahli sünnet, meniň meniň aýdanlarymy edenler, meň diýenlerime uýanlar, ýagny. We hristianlar 72 topara bölünjekdir diýdi. Düşdüňizmi? Ýagny şu 72 toparyň içinde iň esasy şu iki sany dogan tiçeniýeler bir şularyň. Ýagny düşünýäňizmi? Ýagny hrist musulmanlarda näli sün ehli sünnet bolýan bolsa, bularda-da şolar ýalyk bir zat bar. We şul doganlar biri-birine duşman bolup otyrlar şu wagt. Düşünýäňizmi? Syýasat üçin. Adamlar gaharly, gazaply. Propaganda diýilýän zat gaty erbet zat. Adamlar telewizor görüp, görüp, görüp bara, şu telewizordaky zatlar adamy gaty erbet kellesini üýtgedýärler eken. O zada düşýärler-dä. Näme şoň ady? Gipnoza düşýärler, bilýäňizmi? Ol King, näme-de şol James Kingdimi? Men näme hiç haçan diýä, Amerikanyň diýä telewideniýesinde gören zadyma hiç haçan ynanamok diýýärdi. 70-80-nji ýylyň wideosy. Meniň erde adam, men şu telewizordaky görýän zadymy tersine seretýän diýýär. Blin, kak ýego zwali, a ýa zabyl. Arrivals diýip bir wideo bar, gelenler, masonlar barada aýtýar şo taýda. Şo taýda şol adam gürrüň berýär-dä şu zatlary. Diýýär ki, telewizora men ynanamok diýýär hiç haçan. Sebäbi ol adam diýýär, korobka dört burçuň içinde oturýan adam bizi gipnoz etýär diýýär. Bize ynandyrjak bolýar diýýär. Düşünýäňizmi? Bizem şeýle bolmaly watandaşlar, telewizordaky görýän zatlaryma ynanmaly däl. Häzir ors ors kanallaryny açýaň welin propaganda, diňe propaganda. Wot wot Zapad waýna budet, wot Zapad to sdel, eto sdel, ýöne Rossiýanyň içindäki problemalary hiç haçan köpçülige ýetirenoklar. Türkmenistan ýalak bir zat Rossiýada. Rossiýada-da şu wagt Türkmenistanyňky ýalak çäklendirmeler internetde zatda, şu zatlar watandaşlar görelde alýarlar Türkmenistandan. Siz pikir etmäň Türkmenistan ýalak döwletiň bolmagy diktator döwletler üçin amatly. Ýagny ine serediň bizden beterlerem bar diýip görkezer ýalak edýärler şu zatlar. Da. Dogry dälmi Nury aga? Meselem Özbegistanyň halky Türkmenistany iň erbet hasaplaýar. Ýagny režim. Eý nähili ýaşaýaňyz diýýär. Bizem sizden birazjyk üýtgeşikräkdik diýýär Karimow döwründe. Ýöne şu wagt Şawkat Mirziýoýew geldi welin birazjyk durmuşymyz üýtgedi diýýär. Ýagny has gowulyga tarap gidip barýar diýýär. Özbegistan şeý diýýär. Ýöne özbegistanlylar geň görýär. Menden gyzyklanýarlar. Hakykatdan hem şular ýalakmaý diýýär internetde çykýan habarlary. Elbetde internetde çykýan käbir zatlar ýalan ýaşryk zatlar men olary boýun alýan. Erde ýalan diýsem ýalan bolýar. Ýöne dogry zatlary dogry diýmeli. Arzygül onda sesiňi eşitdirip bilipsiň a öz nemäňi getiren geç çykarýan bolsaňyz o taýdan. Hawa Hudaýa müň şükür Allajan şeýdip zat etsin. Ýöne Hudaýa şükür edýän-dä şeýdip çykyp swäze aýtdy-da Arzy menä zada çäste barýan diýdi wsё normalno diýdi. Prawda diýdi, aýagym riňläp, çişip newozmožno diýdi. Menem aýtdym, niço straşnogo, häzir WWK-ny geçersiň diýdim. Operasiýaňy naznaçit ederler. Oňa çenlem kontrakt srogam dolma dolýar-a. Uje adwokat tutýas i polnostýu çykarýas şo zatdan-da. Nesip Ine, bolsa ine, ine. Allajan. Ine sudnama näme başardyňyz diýýäňiz. Biz her aslynda her efirde her nemämiz Belkem bir watandaşymyzyň kynda galan gününe derman bolýar. Biziň özümizem bilemzok. Sesimizi eşitmeli adamlar eşitýär diýmek, ýeri Nur ýerine men düşýär men azabymyz. hol gün aýtdym saňa Nury öýkeleme Hmm. gaty görme diýdim efirler dowam diýdim Arzygülden batyrlyk öwreneli Nurdan batyrlyk öwreli öwrenmeli Talypdan menden ýuwaş ýuwaş Hmm. geplemäni öwreneli nesip bolsa Hawa. başararys hemme zadam. Elbetde gaty dogry aýtýaň. Hawa, hawa, hakyky. Pygamberimiz aleyhissalatu Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam näme aýdypdyr? Araňyzda iň haýyrlysy diýä, jemgyýet üçin peýda getirýänlerdir diýä. We bizem amallarymyz bilen, dilimiz bilen, elimiz bilen bar edip bilýän zadymyzy edýäs. Bir adama kömek edip bilsek, Bizden ýani menä razy bolup ýaşajak. Wagtym Aždar aýtýada şu wagt eý halkyň ýagdaýy gowy diýýä. Aždar nirden halkyň ýagdaýy gowy? Häzir hojalykdan azyndan iki adam üç adam ýurt daşynda. Şondan Men azajyk gowy halkyň diýemok. ýagdaýy gowy. Sen ýaňy Men diýdiň-ä ýagdaýy Nury gowy sen diýemok. adalženýaly gürleýäň. Ýok Nury ýok. sen minnetli gürleýäň Gow halkyň ýagdaýy gowudyr çykýan ýalylar. Ýöne siz ýaly oglanlaň duhy Me alnansoň oglanlar gyrada dur hökümet bigaýrat bolup Bir siz ýaly siz oglanlaryň ýalňyşrak dilini düşündiňiz. ýeňsesinden çekeni üçin. Men eşidip otyryn-a Aždar. Waý. Ýok, Halkyň aýdym ýagdaýy men gowy şeý men diýdiň. halkyň ýagdaýy gowy diýdimmi? Kim düş Hawa sen eşidip otyr meň ýaňky halkyň aýdanym. Ýok ýagdaýy diýmedä men gowudyr. eşdemok neme diýdi ol Aždar şuny diýdi Aždar köpüsiniň internedi ýok diýdi onuň ol görübem Ýok bilenok başda hakyky halkyň ýagdaýy gowudyr aýaga ýok galýan hakyky näçe. nägile adamlar Ýok. internedi Gerek genje görenok sen diýdi ýalňyş düşündiň-ä. Ýagdaýy gowy adamlar internet Aždara ulanýar ýalňyş olaram düşündiň sen. diýdi Hökümediň tarapdary bolup, ýallak bolup, ogurlyk we haramçylyk edip gününi görüşip ýörler. Ýöne bu bizi diňläýjek, bizi gollaýjak adamlaryň elinde internet ýok häzir diýip aýtdy. Şon ýaly düşündim men-ä. Menä bara. Adamlar bara bir üç-dört gezejik imoda goýulýan istoriýany görüp bilenoklar. Şoňa bir munt girseň, megabaýdyň zynýa boldy. Onsoň bir aý ýene Diňe mundan galýar, boldy, başga hiç zat Ola ýok. Ola hakyky, ola hakyky. hakyky. Hakyky owa. Действительно. Men düýnmi, düýndenem jaň etdi. Arzu diýdi, men diýdi, megabaýdym вообще diýdi, jüzdedenok, tipa pulum gutarýar diýdi. Если не сложно, закинь diýdi. Men nädip elime geçirdim. Bu gün soraýan, Ço mam как у тебя tam diýemde, a уже megabaýt gutardy diýýär, bir iki story görýänçäm diýdi menem aýtdym. Neужели şony bolaýdym diýen owa diýen. Hawa, aý, aýtsaň aýdybermeli watandaşlar. Ýöne biziň efirlerimizden peýda tapan adama köpdür o, bizden zyýany görene az Allaha şükür. Ýöne peýda tapan adama Ýo köp. ýo Hudaýa şükür ine siz bilen zat Umuman edip. aýtjak bolýanym şol. Hawa, Hudaýa şükür siz bilen zat edip. Neme etjek bolýaňyz da men şuň bir zadyny aýtdym öz pikirimi şo barada. Şondan. Hawa. Şonuň üçin arkamyzda duruň watandaşlar gerek ýerinde biziň arkamyzda duruň ki bizem birazjyk ruhlanaly, duhlanaly bar eger-de siz biziň arkamyzda durmasaňyz, bizi gollamasaňyz bize menä erkek ýaly hiç zatdan güýç alamok, keýp alamok men diňe şul siziň azat edýäňiz-ä işiňizi biriňize kömek edip bilsek men şonda men özüm bilýäňmi Hakykatdan hem men şu dünýä boş gelmändirin diýmek içimden şular ýaly duýgular gelýär. Haçanda siziň bir işiňizi bitirsem, bir kömek edip bilsem. Ine düýn meselem Muslimiň maşgalasy barada wideo çekdim, jaý alaly diýip. Allah razy bolsun. Şeýle bir köp adam ýazdy. Hawa Talyp menem soraýyn diýip otydym kuda skinut što sdelat men kömek etjek. Liçkaýa inşallah ýazar zar ederin. Bolýa Aýtjak bolýan zadym daže bar dertli adamlar bar Türkmenistanda ýarawsyz adamlar bir gelneje jaň etdi Öýünde iki sany inwalid çagasy bar eken. Jigim diýdi, men ýüz manat berjek diýdi. Men diýdim, gerek däl genje, çagaň ýarawsy. Ýok, ýok, men berjek diýdi. Şol Muslimiň sesini eşidip bar-a, geçenki wideony, ol näli zülüm edip öldürilendikgi barada. Şol wideony görüp, okazywatsa bar-a, ýaman kän adam aglapdyr o ýurduň içinde-le. Bir giden adamlar maňa aýtdy. Ýaman gynanypdyrlar haramzadalar. Şeýle bir garaşyp otyrlar, dişini gyjap. Samosud etjek diýýärler sizi, eý, organ işgärleri. Men aýdamok ony, ony halk aýdýar. A bilip galyň. Dogram dogram etjek diýýärler sizi bara. E näme etdiňiz ki adamlar şular size agressiwnyý men bilemok. Özlerem bilýärler aslynda bularyň häzir bir halk aýaga galsa nämeler boljagyny. Çaýkanyp dur-a ýurduň içi. Ýöne bir zady ýatdan çykarmaň. Şu gün siziň edýän zadyňyz ertir size bäş esse on esse gaýtjakdyr. Ýatdan çykarmaň. 100% aýtýan siz ni это bu zat neizbežno bara neizbežno watandaşlar. Ýani bu zat uje gaçylmaz bir faktdyr. Şu 30, 33, 34 ýylyň içinde näçe sany adamy kösediler, türmä basdylar, bigünä adamyň üstüne ýüklediler. Şul adamlaryň hemmesi bir belli güne garaşyp oturandyr. Obidçikleriň hemmesi bilýändir. Elbetde, men olary hiç hili nasistne deýstwiýa prizwat edemok, ýöne aýtjak bolýan zadym, edýän zadyňy pikirlenip ediň. Sebäbi ertir birigün. Adamda beýin bar, huş bar, ýadyna saklar, alyp geler öýüňe. Aýaga galan wagty dogram dogram edip gider seni näme etjeksiň? Seniň eden herekediň üçin. Soň oturarsyň kelläňi tutup. Ýa-da maşgalaňa bir zat ederler. Iň erbedi maşgalaňa bir zat etseler. Soň bütin ömrüňde soňuna çenli garaşyp oturarsyň. Içiňe ýyrtylyp ýyrtylyp bara ýa psihbolnoý bolarsyň sebäpkär boldum diýip ýa-da bilemokda. Watandaşlar şolar ýalak ýaman kän adam ejir çekdi. Käbir adamlar ellerini damarlaryny kesipdirler şu organa düşmejek bolup bara bulary gruzit etýärler mentler haramlar etmedik işini üçin işi ýapjak bolup gruzit edip urup urup zat edip kän wideolar çekildi watandaşlar narkodeliň eden etmişleri zatlary ýöne inşallah hak hemmämiz hasabyny sorarys bara diňe bir wagt galdyda öňe düşjek adamlar bar inşallah Men inşallah görersiňiz Allaň izni bilen. Wagt sagady gelen hemme zady görersiňiz. Ýöne aýgytly ädim ýakyndyr watandaşlar inşallah. Menä ýeke özüm bolmansoň toçny datanam aýdyp bilemok sebäbi meň ýeke özüm karar beremok şu zatlara. Mendenem ýandaky adamlar bar. Hemme maslahat edilýär, zat edilýär. Ýöne biliň watandaşlar inşallah Allaň izni bilen polýubomu aýaga galynjakdyr. Belki siz daže ol wagtdan öň özüňiz galarsyňyz kim bilýär. Ýöne ýakyn watandaşlar inşallah. Men Nury aga efir ýapany bilen men hiç ýere gidemok men bar soňa çenli ýanyňyzda inşallah. Efirim ederin wideoda çekerin problemalaryňyzam aýdaryn watandaşlar. Hawa watandaşlar menem bara şu talybyň aramyza goşulanyna gaty begenýän dogrymy aýtsam halys ýadapdyryn tüweleme talyba mana ýetişdi gowy hem ýerlikli maglumatlar bilen hem jemgyýetimiziň agyrly temalaryna üns çekýär. Hawa, ynha, ýeri gelýär bir ýetimiň maşgalasyna kömek edýär, ýeri gelýär bir korrupsiýanyň üstüni açýar, ýeri gelýär daže daşary ýurtdaky türkmenlerimize çenli ynha Arzygül aýdyp otyr, öz derdime derman tapdym diýip. Şonuň üçin ýagny meni goýsamam watandaşlar umytdan düşmeli däl, dowam etmeli hemme zada. Ýöne size aýtjak ýekeje maslahatym, ine şular ýaly baýramçylyklarda, zatlarda üýşýäňiz-ä watandaşlar, şol iň amatly pursatdyr, şony ýatdan çykarmaň. Şu aýaga galmak üçin iň amatly pursatlaryň biridir şu konsert bolsun, başga bir zat bolsun, Tapawudy ýok parad bolsun bir hili sebäp bilen üýşýäňiz-ä şol iň amatly pursat şo wagt agzybirlik bilen bir zat etmäge. Gynansagam şo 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 synagdan geçmesek gowy güne ýetemzok. Ýetemzok watandaşlar şo şo gowy güne ýetmek üçin türkmen halkam şu synagdan geçmegi başarmaly başga wariant ýok. Ýagny şony nähili başga döwletler, başga jemgyýetler etmegi başaran bolsa, bizem edäýmeli şony. Bizem edäýmeli. Näme üçin etmeli şony bilýäňizmi? Indiki geljegem diktator bolmazlyk üçin etmeli şony. Indiki geljek diktator bolmakdan gorkar, eger şuny bir gezejik halk edip görkezse. Eger şuny halk etmese, onda indiki geljekdenem umyda garaşyp oturmaň adamlar. Ony ýene arşa galdyryp, Bokuny, bokuny derman etjek bagşydyr sazandalar, köşgüň masgarabazlary taýyn dur. Şonuň üçin diktaturany döredýän biziň özümiz, ýykmalam özümiz. Şu aýaga galmak diýmek diktaturany ýykmak diýmek. Adamlar ilki öz beýnisinde ýykýar, ondan soň režimi ýykýar. Aýaga galmasak, bular hiç haçanam türkmen halky bular ýaly zat etmedi, şonuň üçinem etmez diýlen düşünje bilen Sizi gysmaga-da dowam ederler. Gadagançylyklaryňyzam az bolmaz. Hawa. Ýurdy taşlap terk edip gidersiňiz, ýöne olam çykalga bolmaz, men size aýdaýyn. Çünki dünýä-de bulaşyp dur şu wagt. Nirä barsaň gowulyk ýok. Ana, Amerika gitseňem daže, Amerikada-da ICE diýip bir topar ana migrantlary awlap ýör köçede. Nirä gitseňizem bar-a, Gowulyk ýok. Geliň ondan watanymyzy düzedeliň dälim, ýurdumyzy Amerika edeliň, ýurdumyzy Ýaponiýa edeliň, ýurdumyzy Ýewropa edeliň. Geliň edeliň şony. Näme üçin etmek kyn däl-ä. Muň üçin siziň goldawyňyz, kömegiňiz gerek. Oňa-da ynha amatly pursatlar bolup döredip durlar özleri. Häli-şindi. Bolmasa-da hälki aýdyşym ýaly şu ýola çykmakdan gorksaňyz näme boljagyny aýdaýynmy? Ýagny bir gün ýeter-ýetmezçilik bilen ogurlyga baş urarsyň, ýüzüňi çykararlar, ynha ogry diýip. Ýa birden birinden pul alarsyň, bir zatlar hasaplarsyň, onyň hasaplanyň, öýdäki hasabyň bazarda gabat gelmez, moşennik bolup çykarsyň. Ýa ho gün Maral uýamyz bar-a eýleki efir açýan. Ol aýdyp otyr. Bir aýal maşgala diýipdir. Maşennik bolmajak bolup küntüçilige başladym diýýärmişin. Ýagny maşennik adyny almajak bolup küntüçilik etmäge başladym diýýär diýýär. Ýagny ýa-da şon ýalak ýola düşersiňiz, ýa ana Rossiýada urşa äkiderler sizi nemäňize dykyp. Sebäbi siz eýesiz şu wagt. Nury aga. Şeýle bir döwlet bolsun ki siziň arkaňyzda dag ýaly bolup dursun isleýäs biz. Nury aga. Ol Türkmenistanda diýende şu teriňi satýan gyzlar diýende şolaram mentlerden abraýlydyr o bara. Owa, olar gün üçin etse, olar meslik üçin edýär-dä. Mentler meslik üçin Şa edýär. ýaşaýa, şa ýaşaýa brat, iPhone 17 ulanyp ýöreniniň Ana asla ýüzde 50 bilimden alma prosenti şu şolar wagt ýaly iPhone şa ýaşaýa, 17-ni. olar bara Ine şu saçyny konserde-de goýberip, Ýyldyz oteliň öňünde tans edip ýöreniniňem 90 prosenti jelep men 100 Talyp prosent sözüme jogap konserde-de berýän. ikileň şonýalylar barýa. Ta konserde-de ikileň şonýalylar barýa. Bak genje, konserde elbetde olar ýaly adamlar barar. Sebäbi konserde garamaýak adam 1000 manat, 3 2000 manat, 3000 manat bilede pul berjekmi ol çagasyna ertir mekdebine esbabyny eşik alar ýa-da et alar iýmäne konserde berýänçä garyp gasar gitmeýär konserde. Talyp men özümden mysal alýanda men häzir özüm türkde işläp ýörün welin ine häzir ine jaň etýärlerde surpriz bar marda baýramalla podarka gyzyňa ugratsaň diýýär şo 2,5 millionlyk podarkany gyzyma ugradasym gelenok sebäbi Men aýtýan şo puly eline berjek özi diýän magazyna girip diýän özi alsyn kilelap alsyn şokolady meň 2,5 million podarka meň beresim gelenok. Hawa dogry etýäň. Ýarym million diýip, ýarsyny özüne alyp, çagada bolmajak zatlar salarlar, şeýdibem aldap goýbererler. Men gyzyma düşündirip aýtýan Gülşirin, gerekgä gyzym şol. Men saňa puluny bereýin, özüň bazara gidipjik Kileli göwün söýen zadyňdan al diýýän. Nämä gerek Ura surpriz berekella etmek agam hä? Allah razy bolsun agam. Talypdanam. Hawa inşallah Ýa amin. biram ýaňky aýdan zadyň şol halk aýaga almaly zat diýýäň ol intek şu wada çenli bolup görmedik tapasdy 150 ýyllap halk şo bir bir gulçulygynda ýaşanda onsoňam bir ýyl iki ýylyň içinde kynrak bormka diýende bulary galdyrmak bara Wagt hemme zadyň dermany azajyk bir sabyr et melimka diýen men. Indi bara watandaşlar meniň sizden etjek haýyştym şul Muslimiň maşgalasyna bir jaý alalyň ynanyň inşallah bara men gaty şuny yhlas etdim bara niýet etdim inşallah bir jaý alyp bersek şolara men wallahi men syýasatdanam wajyp maňa şol iş şolara bara jaý alyp bersek. Sebäbi şu taýda gollawyňyzy bilip bolýada nähili gollaýanyňyzy, halkyň gollawy barmy ýokmy. Şul biziň edýän işimize gollaw bolsaňyz, ýagny men size özüm üçin soramok. Ana ber berjekmi men size kontaktymy bereýin, ýagny eger-de howpsuzlyk boýunça geçirip bilseňiz, akkuratny bildirtmän. Geçiriň ýagny. Mesele däl, ýöne şolara jaý alalyň. Men özüm üçin hiç zadym gerek ýok, şolara jaý alalyň inşallah bara. Şonda men 100% bilen halk meni gollaýan 100% meň edýän işimem gollaýar. Şeýdip bara bire birege jaý alsak zat etsek aslynda bir 100 adam 200 adama belki birazjyk agyrragam bolar ýöne 3000 adam meselem 30 dollardan berse 30 müň dollar bolýar dämi? Neme ikinji oturan sözüňe bölýän bolýan. Näme üçin sen o Berdi Begmen bulutna sokýaň? Bara Waý ýok waý waý. bolsana şu taýdan sen özüň bludna. Bludna näme diýmek? Öçürme hany diňläli Ýa ýa seni. garaş. Gelsene bludna näme diýmek? E samsyk men Orsýetde näçe ýyl gezip ýörün, men bilerin-ä näme sözüňi. Aýtda indi aýdýan sözüňe jogap ber bludna näme diýmek? Ol näme üçin göte goýup ony iň soňunda beýdip ony postawić edip oňa muňa Eý jeýt! Sen Rossiýada ýaşaýaň ýaşaňok maňa bildirenok. Sen birinji bludna sözüňe jogap ber aýdýan sözüň bludna näme diýmek? Aý biz sähne näden gulagyň agyrmy seň? Halypa Daway şu wagt dursana. aýdýan Adam sözüňi bar, bilýäňmi türk. he? Talyp Aýdýan sen sözüňi. Eý men-ä haýran galýan gelip bir zat talkat edýäň agzyndan bir zat çykarýaň ýöne şony bileňok nämedigini. Sen nähili bir bilemok saňa Halypa näme agzyňy näme at syňdy. dakjagymy bilemok. Eý, Aýtda indi bu Sögünme näme sögünme. diýmek? e, bulutny birini bir göte goýup, birini neme edip, postawić edip, birini neme edip, ertesi günem bir neme yzyndanam bir efir açyp gepini edip oturmak bulutnydyr Ýalan. daýy. Lişno sen uje şu wagt fuflo sen lişno men saňa Eý obosnowat edeýinmi? halypa. Bir munçuk Berdi duraýda gelinje Begmenowyň haýrat özi et. internetde Gelinje paýlaşda. Eý, Gelinje Gülälek. Internetde özi paýlaşda Gülälek. ony. Soň Eý, ertesem Gülälek. aýtýa, talyba Gelinje sag bolsun aýtýan Gülälek. diýýä, Gelinje bir munçuk. paýlaşanda diýýä. Gelinje haýyş edýän gaýrat ediň goşulmaýyňda men gürleşip otyrynda haýyş etýän. Eý seret halypa sen hä lişni wara fuflo men saňa şu wagt obosnowat edeýinmi sen daže bludnýa sözüniň manysyny bileňok. Bar girde googla ýaz bludnýa diýmek näme diýmek şondan soň gelle maňa aýdaý. Bolýamy Eý, ýöne sen indikide eşitýäňmi e me diýip gürleme indeýt seň bilen adam ýaly gürleşýän seň goýun ýoga öňünde goýun bolsa sen özüň goýun eşitýäňmi goýun goýun göresiň gelýän bolsa aýna seret düşündiňmi. E, fars diňle sen, sen men diňle indi, fars. Men men fars bolaýyn men kim bolamda-da saňa bildirýän ýer barmy? Sen erkekmi sözüňe jogap berip bilýäňmi muşskoý dostoýnstwaň barmy? Şu wagt ýüzüňi açyp meň bilen gürleşip bilýäňmi? Erkek ýaly özüň erkek diýýän bolsaň. Näme sen şu wagt bärik gelip biriniň arkasyny aljak bolýaňmy sen özüňe birinji aýdan sözüňe jogap ber o fuflo düşdüňmi? Ýok, sen näme üçin ony bo Sen boranda bolýa sen seňki dogry normalny düşün. gürleş Men düşdüňmi seňki normalny normal adam gürleş. bilen Näme üçin ony gürleş berdiň göte gel goýup berdiňi şeýdip çürkäp yzyndanam bolýa wideosyny garaş aýyrsyň zat Bolýa etdiň talyp biz ondan jogap bir Ýa bereli. efir duraý açyp agam gürrüň edip. diňle sen birinjilik bilen şutak gelýäň bolsaň adam şekilinde gürleş kakoý priwet takoý otwet sen Diňle abi gelýäň Berdi şutaýyk maňa diýilýän oglan-da bludnýa Berdi men hiç diýilýän. kimi hiç kimi bludnýa sokamok düşündiňmi Diňle. eger-de bir adam eger-de bir adam na obşiýe obozreniýe internetde bir zat paýlaşýan bolsa Uje ol bludnýa diýilenok oňa düşündiňmi? Eger-de sen şu zady bilmeýän bolsaň bilip gal. Sen Internede paýlaşylýan zat köpçülikleýin tankydam ediler zadam ediler düşdüňmi? Men Sen islesemem nä alybam paýlaşybam Sen bilerin. näçe Düşündiňmi prosmotr üçin internet satdyň? Näçe internet prosmotr näme üçin zat? satdyň şo wideony? Näçe Ey prosmotr üçin birader satdyň? Men aladasyny şoňa diýýän etýän men bolsaň, saňa. Näçe ey Samsyk birader prosmotr talyp gerekmi maňa? Men günde wideo paýlaşsam meni azyndan talyp ýarym bir million mut adam beräýdä. görýär. Ey, Talyp. e, Nury, men saňa diýmedim-dä, men şoňa diýdim-dä şu Halypa wagt. ýo ýo sen ýalňyş-a bu taýda. Sen sen bir adamyň aladasyny etýän kişi dälmi sen şu wagt şeýlemi? A näme üçin halkyň aladasyny edip, ana türmä gidenleň aladasyny edip şular ýaly edip gürlemediň şu güne çenli o ýaldakylar zatlar. Bolýa, men Ýa bol, ana olar şo barada watan gürleşeli onda. dönükleri Diňle meni, seret bolýa şo watan barada şu dönükleri gürrüňden bize çyk her şo zat barada diýende gürleşeli näme meni. üçin biziň tarapymyzda durmadyň onda? Olar ýaly Näme üçin seň adamlar. tarapyňda durmaly? Seň dogry bir aýdan ýeriň barmy? Waý. Eý siz siz ýaly haramzadalar üçin bar-a ana Alyşer, Abdylla, Hakyky Şükür. Indi näme Türkmenistanda bilýäňmi? Diňle meni ine ine ta ine Mälik. Talyp Polun Talyp aýdýa Siz ýaly Tatarystan watan Ýelabuga dönükleri üçin. şäherçesinde diýä dron Moraý zawod da togaý diýä halypa şo kän dron zawod geplemeden. diňle men diňläp Oý bilýäňmi? zaýa musor Gerçek gerçek bor bolýa sen diňläp Zaýa. bolýa. Sögünme. Söz bölme bir gürleşip bolýarmy adekwadnyý ýapdyň setdany. Adekwadnyý hawa adekwadnyý gürleýäň da ýaman erbet adekwadnyý da sen Men şu adekwadnyý gürlejek däne gürlejek ine diňle men talyp ol wideo çekipdir. Tatarystanyň Ýelabuga şäherçesinde dron zawodda şonda türkmenler işleýär o taýam bombitlanýar diýip. O taýda tat nemejan talyp men saňa bir zat diýeýin 68 mi 70 boldy öýdýän zawodda. Birinjiden-ä şoň girýän ýerinde, ikinjidenem o taýda hiç rek ýagdaýda türkmen işledilenok. Bolýa bolýa. Sen sen gowy bilýäň. Işledilýär. Türkmen işledilýär şo zawodda. Işledilýär Ne türkmenleri. spor, ne spor. Это он понимаешь, он он изначально, когда он зашел на этот эфир, Men Ýelabugada diýýän-eý, men Ýelabugada diýýän-eý. Bular Men Sen şumat Ýelabugada. aýdyp Sekiz ýyl Sen bäri. şumat aýdyp otyň Tatarstan Ýelabuga diýýäň. Şo taýda işleýär türkmenler. Sa O mnoý taýda, тоже ne o spor. taýda, o Işleýär diňle, spor diňle depme meni, mende. diňle meni. Meň tanşym Biziň işleýär şo bilýänimiz taýda. şoň It ýaly töwereginde işletýärler i potom kak gawno wykidywaýut. Eşidýäňmi? Bol, bol, Halypa, men, sen men sen diňle, men bara diňle. bärik gelip bara sen birinjilik bilen seniň aýdýan zatlaryňa wapşe hiç kim bärde serýoz kabul edenok. Näme üçin bilýäňmi? Biz seniň kimdigiňi bilemzog-a. Eger-de sen Sen gürleýän ýalan bolsaň, maglumatda diňle-de, ýöne haw, diňle-de. agzyňa berse, o Diňle, meselem bir diňle, tutýarlar, diňle. uruş alyp gitýärler Sen diýmäň sen men. näme üçin Maglumat bereňde Eý, näme bermäňde üçin seni tanamzok-a şu wagt. Ýo, näme üçin men saňa ynanmaly seň aýdýan sözüňe? Kim sen wapşe? On indi bolýa, bolýa, bor, bor, bolýa, Ýo, men kim bor o? diýip, seni Men näme bor bolýa, diýip Bolýa, sypatyň familiýaňy bar? aýdýan, dogry Diýýän maglumat sözüňe aýtýaňmy, ýalňyş Ýo, aýtýaňmy? Siz diýýän kim? sözüňe jogap Siz ber-dä, o. Siz kim Kim ho sen? oturýaňyz iki sany gawno bilet efir Bolýa, açdyňyz eý, Türkmenistanyň eşidýäňmi, görýäňmi? hökümetine Sen, sögüp sen far Türkmenistanyň ýokary işinde oturan eýdi prezidentiň gürrüňini etjekkä prezidentden Bolýa, pes diňle sen, bilen sen fuflo, sen eşidýäňmi? kommunalnyň başlygyna sögmän Sen ýagdaýyňyz ýok etrap kommunalnyň başlygyna. Bolýa diňle-de etrap. Ýok edaraň başlygyna sögmäni. Bu edaraň başlygy sizden Olar beýikde. näme? Olar Eý näme? deýýus Men kän patyşam geplemedi olar. tozasana Sen-ä zordan fuflo bar-a, dokazat Olar etdiň fuflo olar diýip. Eý, de fuflo diýip ba diňle men şo iki sany söz bilýän indi fuflo muflo diýip gelen adamlar bilen şeýdip gepleşjek bolýan. Talyp stoýte stoýte talyp talyp. Ýok bular Allah fuflo saýasyn bolsa bolsun indeýç sizi bolsa. görmedik iki jaýyňyz Bular bar o iki sen jaýyňyz kim bar onda? şurada bir Net a wideojyk sen kim çeken boluň onda? ony ediň Sen kim konserde onda? barsaňyz Sen näme hiç dostigat mazaryňyz etdiň? hiç Wapşe ýere ştaýda näme gitmez dostigat bäri etdiň efire sen? Bular gelýänler hatda şurada bir içiňi zat oturar. dosti dostiç etdi. Sen hiç zat dostigat edeňok i bulara töhmet atan bolýaň utançsyz binamys. Eý diňle meni eý Halypa geçenki sen amyňdan bir gutlar netijede Normalny gürle düşündiňmi? Normalny gürle binamys sen Halypa Müftüm sen kim sen? Tak geldiň sen şu taklaý 5 sekuntda sen öz hakyky ýüzüňi orta çykardyň. Hemem bilýäňmi näme sag bolsun saňa sag bolsun aýtýan. Biziň ýene haklydygymyzy halka görkezdiň. Sen ýalaklar gelýär-ä gelip şeýdip sögýäler-ä. Biziň Hakyň haklydygymyzy h harpy görkezýär. ýok sende. Hakyň h harpy ýok siziňki. A sende barmy? Sende Mende barmy? bar. Sende hiç zat ýok. Sögünme halypa. Gejek tüýnse Arzyguly bar ady Normalny gejek geple göz düşündiňmi? otagy Men ýok ejem bilen işim bolmady. Özüm başar gitdi. Skotina. Seň Atasyna ejeň näme ejeň bar-a. bilmeýän Seň ejeň sen haramzada halypa. dogmandyr. Seni syçypdyr o Halypa. binamys. Bar ýöre şu taýdan. Aýyrsana Nury. Halypa. Halypa. Sögünme halypa. Skotina. Kakasyna belli haramzada. Hawa. Aýyrdanmy? Gördüňiz watandaşlar gördüňiz näme? Fakt, argument ýok. Ejeň seni syçypdyr diý. Halypa, Başlaýarlar. gaharyň Ne? gelýän bolsa kelläňi Ýok, sen gözäň awur. Nury aga talyp. Если бы он чего-то достиг бы, да, beýti keplemerdi. Siz ýany dostoýny duran bolsa do konca, men onda geplemerdim. Ýöne bilmän diýmän gepläp galyp kepleýädä. Ýok, boş ýere ýaňky ýalak peşkalar ol. Men ony adam hasap edemok. Ol bilýäňmi? Geldi, on хотел пернуть, но обосрался, извиняюсь за выражение. Поэтому э, достаточно пару минут дать человеку, чтобы он выявил свою сущность изнутри, bilýäňmi? Birazajyk güreşip adam bilen. Bilenokly hiç zady i pri этом gepleýä do konca topit etdi. Şol baryp öýdäkileňe maşgalaňa degýä. Konsertde watandaşlar üýşýär konsertde. Ine şular ýaly çortlaryňam bar-a zçumarit edýär şo taýda ýaňky ýaly çortlary. Ey men Soňra ara ýüzüm soňra açýan, ýüzüm açýan, gürleýän, çykyş edýän, hiç zatdan çekinemok. Sizä Muhammediň sesini ýapaýdan Ugur aga. Boldy ýapaýyn bir. Biz-ä ýüzümizi açýas, çykýas, gürleýäs. Ýani aýdýas. Menem bir zady bilemsoň aýtýan, çykyp bara halka hallap gaýdamok. Şu gözüňize basyp görkezjegem, aýtjagam. Içiňiz ýanýar, sebäbi bara hakykaty aýtýan. Dagam elbetde Rossiýada bir giden adamlar uruşda ölüp otyr. Siz adamlar piniňize-de däl-ä ol çagalar, ol adamlaryň çagalary barmy, ýetim galdylarmy? Iň bärkisi urşa gatnaşan adamlaryň dogan garyndaşlarym soň bilýäňiz welin dogan garyndaşlarym köseýäňiz-ä olaryň-ow. Dogan garyndaşlary priçom-ow. Indi urşa gatnaşan diýip näme indi bu adam işini kesýäňiz daşary ýurda goýbereňizok. Adamy siz gönümel prizwol suzby brasar edýäňiz. Ýagny bir adamyň ykbaly bilen oýnaýaňyz siz. Ol adam işläp bilenok, maşgalasyny ekläp bilenok. Indi ýaşy on sekizden geçen adama nädip ol adam jogap bersin? Öz adam bir adamlar şu wagt öz hojalygyndaky Zaýbal zatlary etdiňiz-aý doganyňy sikeýin petuhlary. Kelläňi stena ur kelläňi kelläňi stena ur. Hawa çykda maşgalasynda adam jogap berip bilenok şu wagt öýündäki bolup geçýän wakalary janlary ýanyp barýan Nur aga içleri Dodagyňyzy ýanýar dişläň bularyň sebäbi dodagyňyzy. sebäbi Talyp gözäň aşakda näme ýazýar erkekleri sylamaýaňyzmaý özüňiz bir jölebe gürletýäňiz diýýär. A sen näme gürläp bileňokmy gepläp bilýäňmi Ýok, ýokaryk ýok, gal ýok, geple. ýok, dogan, dogan, bir mut, bir mut garaş, men hälden bäri seredip otyryn welin, şo içi ýanýanlar bar-a, efiriň başyndan soňuna çenli içi ýanyp, köýüp barýar, şo ýazyp gidip otyrlar, ýazyp Hakyky. gidip otyrlar, olara üns berme-ow, şony göwnüňe ýaramadym, çyk-da gidiber, olar şo 500 ýazyp adam gidip bar otyrlar, o bagry ýanyp dur olaň bar-a. Aý Üns ýansyn berme olara. kellelerini stenka ursun burun dişesin maňa gyzykly däl. Ýa, olaň Maňa haýsy birine beýdip ýazýarlar. atwet berip Olaň oturjak, ýumşy olara däl. hiç zat diýmeseň şo ýazyp otyrlar, oňa sesiňi Ýok çykarma. meň uje liçkama gelip başlady men gürrüň köp görýäňmi diýip Arzuw men nämeden üns gorkaýyn. berme Men hiç kime jogap bermeýän juda degnama degmese emelsiziň bitawy çüprek gyzyň bita emelsiziň dilawy çüprek gyzyň bitawy diýilýän şon ýaly bir zada bar nakyl barda e erkek bolsa ogurlyk etmese gün görüp bilenok ýa maşençilik maşennikçilik etmese heleý bolsada kültüçilik etmese gününi görüp bilenok Türkmenistanda men saňa aýdaýyn onoň olaram Seni meni özleri ýaly etjek bolýalar bilýäň. Hakyky Men hakyky. diňe Allam şaýat özümi özüm tanaýan. Maňa özüm barada aýtmak gyzykly däl bulara. Men özüm tanatjak bolamok. Özümi Gülälek özüm tanaýan. bagyşlarsyň. Gülälek bagyşlarsyň. Jelepler gürleňiz nam. Namysym Hudaýa şükür 20 ýaşyma çenlem bar saklap ýör. Namysym bar meň. Binamys utançdy. Seň namysyň ýok. Meň ene-atam meni waspitad etdimi? Meň ene-atam kak položno düşündirdi maňa durmuş nälik zatdygyny. Men Siz şoň Sögüşip wagtyňy Bular gidirme, bular Meret bilen men size sögüşip wagtyňy men gidirme. size aýdyp otyryn, siz bara gerek däl zatdyr energiýaňy sarp edýäňiz. Aşakda Hakyky, ýazýanlar hakyky. üns bermäň o. Özüňi özüň tanaýaň, ýeter özüňi özüň tanaýaň. Menem özümi özüm tanaýan. Aşakdakylara üns bermäň Bularam men ýazsynlar. özümi tanatmana borçly däl. Hawa. Seret şu taýda birki sanysy haramzadalar aýal maşgalalary neme etmändir blok edeýin. Uwažat etmäni bilmeýän bolsaňyz öwreniňde geliň. Biziň efirimize gaýtam namysjaň, hakyky watansöýer, gahryman, patriot aýal doganlarymyz gelýändir. O seň diýýän şmaruha şlýuhalaryň bul efire gelip gürläbem bilmeýär ony sen öz öýüňden gözle, daş töweregiňden gözle. Bir efire gelen aýal doganlarymyza söz dil ýetirjek bolmaň. Şu güne çenli şul efire diňe mert do aýal doganlarymyz gelip hakykaty aýdyp gidendirler hemmesi. Nura. Wah, aýyrma aýyrma Aý Nurka şular gaşatda. almasana şu Bagry güne ýanyp çenli otursyn-da aldyň-a şu ýanyp güne ýanyp bara. Blok etmäň Hawa. oba diňe ruçkasyny alýaňyz boldy. Howala agam şulara iň gowy jogap. Bularyň biziň efir açmagymyz Aslynda bara günde efir açmaly bara günde açmaly dogry günde bir jan ýakmaly. Bize garşy şeýtýäňiz dämi mesele däl bizem efir açyp onda gaýda. Ýok bular bar Alyşir ýazyp otyrlar. Şu wagt habar geldi ýaňy aşakdan hem ýazdylar-a şu wagt edil häzirem Aşgabatda watandaşlar aýak aldygyna dokument barlaýarlar diýýä şu gün şu gün uzaklygynam şeýdipdirler maşynlara çenli duzuryp dokument barlap kim nirä barýaň Tudy, sudy, ölüň soraglaryny berip bara asuda gül ýalak Türkmenistanda ynha görşüňiz ýalak asudalyk ýok eken özleriniň aýdyşlary ýaly. Asuda gül ýalakdy welin ynha her gün bir bir aýal maşgalanyň bir erkek kişiniň wideosyny görýäs ogurlyk edip duran wagty ýene hawa goýmaň onda on ýaly ogurlyk wideolary goýmaň onda goýdurjak ýaly size gül ýaly diýýän bolsaňyz. Goýmaň o wideolaram goýmaň bara. Şu ogurlyk edýänleri paýlaşjak bolup ölüp barýaňyz. Goýmaňo. Şu ogurlygy şo şo güne düşüren Gurbanguly. Gurbangula sesiňizi çykaryp bileňzokmy? Watandaşlarymyza masgara etmäňow beýdip. Etýän bolsa edipdir-dä, güni üçin edýär şony. Şu güne düşürenler utansyn bara. Goý goýdurjak däl size. Her goýaňyzda-da men ynha asuda gül ýaly ýurdumyzda ynha ogurlyk bar diýip menem görkezjek. Bolýamy? Ras tak, bu hakyky ogra garşy gürläp bileňzok dämi? O Melişni bir sany şekolad ogurlapdyr marketden, oň suratyny goýmany bilýäňiz, o tarapdan milliardlap ogurlap oturana sesiňizem çykaryp bileňzok, zadam diýip bileňzok. Şumy siziň ynsabyňyz? Goýdurjak dälow men size ogurlaň wideolaryny. Be. Utanýanow men-ow özüm türkmen bolup Türkmenistanda ýöne aý anha ol maşyny ogurlaýa, aý onha podýezdaki nämämi ogurlaýa, ýok köýnegimi ogurlaýa. Goýmaň-ow! Nädip, nädip düzedýän bolsaňyz şeýdip düzediň. Bular köpüsi bar-a bigaýrat, hökümede garşy-a hiç zat diýibilenok bilýäňmi, onuň şo marketdaki kameradan alýalar danym, ynha utansyn, şu utansyn diýip goýýarlar. Siz utanyň bar-a, sesiňizi çykarman hökümede şu güne salan haramzada hökümede sesiňizi çykaryp bileňzok, gaýtam politika goşulmaň, näme, hawa şu zatlara goşulýanyňam elinden aýagyndan tutup çekip Bir goşulan bolsa jaň edip Gözi dok srazu. adam ogurlyk etmeýä Nury gözi dok adam ogurlyk etmeýä düýn Sähra Garajaýewa ine türkmenleri hezzet hormat edip öz magazynyna çagyrdy hem iskitge etýän türkmennem geliň diýip hawamy hormat etdi emma ne giden türkmen aýallar baryp ogurlyk edip gaýtdy türkler edenok türkleň gözi dok. Hawa. Men şoňa gaty gynandym-da, şeýtýänlere, ýeri türke gelipsiň, taň edipsiň, şu taýda öý işinde-de nirde bolsaňam seni kanagatlanarly derejede aýlyk-heşdek berip otyrlar. Näbileýin, etýän ýa siz üçin ogurlyk etmeli, küntiçilik etmeli, şonda gowy bolýarmy? Beýdip hakyňy sorasaňam sen watan dönük. Adalat isleseň sen watan dönük, ýurdumyza gidip hemmämiz öz öý-ojagymyzda bolalyň, hak talap edeliň diýseň watan dönük, onda ogurlyk edip ýa jelepçilik edip gezmelimi? Biramam şol Pyragy diýip bir oglan çykýar soňky döwürler gabat gelýär. Şol oglana-da bir aramyza goşul zat diýsek nähili aýdyp gördüňizmi şony Yo men nähili? habarlaşyp arada jaňlaşdymam men normalny Şony oglan. bir efirimize şol oglanam bir gelse azajygam bir Aý bir agzybirlikde gelse bir ýo jemlenşsek diýen näbi. gelibermeli özi tiktokda bar efirlerimizem görse görýändir gelibermeli indi men Salam hemmäňize. Ýok indi hiç şoňa bir Maraşda kiçilik şeýle gülmän bolan. aýdyp gel bil bileleşeli zat diýip bir şeý şolar ýalyrak edip gepleşip görseň diýende. Ýok kiçilig-ä bilemzok-laý ondanam däl-le ýöne özi Nury şul gelmeýän TikTok bolsa gruppada bar diýersiň. dämaý şu Pragy käwagt Bar görýänmikäm bar diýýän. bar. Hmm. Hawa. Özä bir normalja oglana meňzeýär daşyndan gep söz Hmm. zat ýerinde. Hawa hawa. Bar dämaý şu Pragy. Watandaşlar, diňläň. Ana, Rossiýa size, ana. Diňläň watandaşlar. Всем ассаламу алейкум, gowy ýagdaýlaryňyz? Sama gezip ýörsüňizmi? Ребят, häzir ak boluň, Moskwada reýd başlady, gaýrat ediň, tutulmajak boluň. Wot, tanyşlarymyň üsti bilen informasiýa geldi. Tutanlaryna, aňryk dykanlaryna ejizräk bolsaň, Eliňde bir puluň zadyň bar bolsa, jüýüňde ýanyňda tutsalar, pul zat bar bolsa, eşek ýaly urýanlar eken. Eşek ýaly urup, şo urşa bara sözleşmäni baglaş diýýärlerdi, karoçi bara şu wagt türkmen däl täjik oglany urdular. Bul oglan arada efirime goşulyp näme diýdi bilýäňmi Nury aga? Ýok, olar ýaly zat Hawa ýok o diýdi. geldi. Ýadyňa düşýämi? Hmm. Geldi Hawa. geldi Aý efire görýäňmi? gelýä. Watandaşlar men aýdyp otyryn-a, men siziň biriňiziňem ýamanlygyny islämok, şul gitmäň-ow şo döwlete Rossiýa gitmäň-ow bara, gerek Rossiýa bolsa bara gitmäň. otyň bara ýöne Gitmäň-ow şo tak. Alyp äkiderler sizi hiç zatça-da görmän urşa äkiderler gitmäň-ow watandaşlar. Meniň aýtýanlarym hemmesi dogry bolup otyr bilýänler bilýär. Näçe meň ýalanymy çykarjak bolsalaram ýalan edip bilmeýärler çünki men hak zady aýtýan. Inşallah ol daýza bilenem gürleşdim gije gündiz işleýän eken wara gije işleýän eken diýdi. Goşuljak diýdi efire. Üç ýyldan bäri oglundan habar al bilenogow alap äkitdiler diýdi garryja mama-how. Eý haýran galdym-ow. Adyny aýtjak ýaly häzir haramlar bilgeşleýin menden öň ony tapjak bolup zat ederler. Ýöne inşallah görersiňiz men efire çykaryn o daýzany. Rossiýa Alla gitseňizem a adamlar Rossiýa gitseňizem a bar Türkmenistandan çykmak kyn diýip gitseňizem reska wizaňyz gutarmaka geçiň Gruziýa geçiň Belarussiýa geçiň geçiň reska bir ýerlerik. Başga taraplara geçiň, durmaň o taýda. Erkekçe men size aýdaýyn, biziň şu wagtky maslahatymyzy diňleseňiz, sizi uruşdan alyp galjak bolýas, haw, watandaşlar. Siz eklenç gaýgysyna düşeniňizi bilýär olar. Şu eklenç gaýgysyna düşenlerem şu wagt tora salyp, urşa äkitjek bolýar bular. Düşünýäňizmi, siz tora düşjek bolup dursuňyz şu wagt. Üstesine töhmedem atarlar, jübüňize narkotigem zyňarlar. Özüň sudam edip bilmeýäň, adalat ýok o taýda. Sen özüňi aklabam bilmersiň men size aýdaýyn. Bir seretseň eliň awtomatly waýenny şik geýip urşda gezip ýöreniňi özüň bilmän galarsyňyz. Siz bize gerek adamlar Türkmenistanlylar. Siz nähilem bolsaňyz bizi ýigrenseňizem bizi gowy görmeseňizem biz siziň peýdaňyza aýdýas şuny. Rossiýada dokumendiňiz düzüwkä wizaňyz düzüwkä reska başga ýurtlara geçiň. Hany bar Türkmenistandan diňe şoňa çykarýar çünki şu wagt. Olam Türkmenistanyň prezidenti ylalaşan bolmaly. Men saňa bir giden işsiz entäp ýören bar, olaram maňa Türkmenistanda iş bolýar. Hawa, meselem, maňa-da kyn düşýär, senem olary urşa äkitsenaý diýen bolmagam mümkin, bilemzok. Ýöne şo ýurda bardyňmy, geç Gruziýa geç, ana Türkiýä gaýt, ondan soň ýa Belarussiýa gaýt, Ukraina gaýt, bir ýerik gaýt ýöne. Durma. Bolmasa, men size aýdaýyn, siz urşa gideniňizem bilmän galýaňyz. Özem köp säre bar, aňy düşünjäňizem pes, sebäbi siz syýasata goşulman gezip ýören halk. Syýasata goşulmanyňyz üçin siziň üstüňizde oýnalýan oýny siz düşüneňzok häzir. Biz ýalak şeýdip aýdyp beribilýär, aýdyp beribilýänem ýok, aýdyp beribiljek mertem ýok. Hawa. Şoň üçin gaýrat ediň. Özüňizem oýnatmaň. Siz türkmen halkyna gerek. Bir bir çagany 20 ýaşyna getirmek üçin 20 ýyl gerek. Tak şto biz ýitiresimiz gelenok hiç kimi. Gaýrat ediň watandaşlar, biz diňleseňiz gitmäň, birden mejbur bolup gidenem bolsaň, bir hepde on güne galmanam başga ýurda geç. Durma şo taýda. Nury aga indi bir bir aýdaýyn-da, klýanuş Wsewyşnim Allahym da, ine kak nähiliräk aýdaýyn ine siz bilen gatnaşyp Hudaýjan ma işim oňuna bolup gitdi. Sizi diňledim, sizi zat etdim, size köp minnetdar. Uly sag bolsun aýtýan Talyp ikiňize. Sag boluň. Ýok Allah ýalkasyn. Bizem begenýäs şular ýaly bir Inşallah adama işiňize üstünlik kömegimiz Allah'ın degse. Inşallah inşallah. Sag bol jigim sag bol Sag minnetdar. bol. Ýöne sen Rossiýada ýaşaýaň. Men saňa kän maslahat beremok efirlerime zadyma goşulma sebäbi bular namart bular Rossiýa aýdyp saňa ýamanlyk edäýmesinler. Gelme efire bolýamy? Saňa prosta dogan hökmünde aýtýan. Bul bul Ýok haramzada. talyp bular Ýa elinden bilýänmi geleni etsin. prosta men diýýän saňa ertir biri gün bular gaty namart jigim. Ynanaý men Ýüregimden aýdýan-da, bular bar-a, men Muslime-de aýtdym watandaşlar, wallahi perepiskamyzda-da bardy, men şoňa aýtdym, eý, Nurmyrat, brat, girme diýdim efire, bu haramzadalardan hemme zat garaşyp bolýar-ow, ýok, brat, men goşuljak diýýärdi-ow. Men hemme adama bar-a, şu hiç kimiň başyna bir zat gelmegini islämok-ow, näçe adama men diýdim, bir adam çykyp aýdyp bilermi, talyp meni zorlap efire çagyrdy, zat etdi diýip, bir adamam çykyp aýdyp bilmez. Çünki men birinjilik bilen siziň howpsuzlygyňyzy pikirlenýän. Bir gezek geldiň efire boldy sag bol gitdiň ýöne her gezek efire gelseň bul haramzadalar gözi gan gan alypdyr bular watandaşlar bular bana doýanoklar giýena bular bilýäňizmi giýenalar topulýara on bäş 20 bolup bir ýol borsaň daşyna şularam şu giýenadan tapawudy ýok 11 adam bolup bir birinji grup inwalid adamyň öýüne baryp bilýän bolsalar watandaşlar sagdyn adamyň nämeler etýänini ýatdan çykarmaň Süleýmanow demir turba bilen narkoodeliň içine demir turba bilen urup öldürdiler-ow Döwlet edarasynyň içinde how. Içeri işler ministrligi watandaşlar. Özem bara ýöne-möne edara däl, şäherde Žitnikow köçede ýagny hemme ministrlikleriň bar ýeri silowoý wedomstwolar, howpsuzlyk bar, zat bar. Şo taýda watandaşlar bir adamy demirläp turbaly bilen urup öldüren bolsalar siz bulardan näme garaşjaksyňyz watandaşlar? Eý Žitnikowda ýaman kän adam öldürilendir-eý şu güne çenli bara olaň sany zaja ýok bolaýmasa şo Žitnikowyň podwalynda ýa Eý ýaman erbet ýer eý şo taý watandaşlar. Ýagny Hakyky özem bar zulum hemme etýär. diýşiň ýaly hemme edarada bar o taýda. Hemmesem bar. Hmm. Men men bir zady bilýän nä watandaşlar eger-de pygamberimiz aleýhissalatu wesselam şu zatlary gören bolsady bara bular bara bilemok nämeler ederdi bara. Eger-de pygamberimiz döwründe şular ýaly zatlar bolsatda şular ýaly zulümler eý pygamberimiziň agtygy Hasan Hüseýin Allah olardan razy bolsun. Men diýjek bolýan zadym watandaşlar, şolar döwürde müňlerçe däl-ow, bir ýüz adam ýa bardyr ýa ýokdur hat ýazypdyrlar-ow, zülüm bar diýip, şo taýa gidip uruşdylar-ow watandaşlar. Şo taýa gidip bara, eý şu wagt diýä men gidip diýä Hazreti Hüseýin aýtdy aýdýan şony. Şu wagt diýä biz çykyp diýä göreşmesek diýä zalyma garşy bizdekiler soňla bizde bizden soňkular diýä göreşmez diýip gidip janyny berdi watandaşlar subhanallah näme diýdi şo şo barada molodoý raýa jennetiň ýaş oglany diýip şoňa at berdiler ýagny sebäbi jennet bilen buşlanan-da şondan soň sahabalar gidip ýer reýsan tekizläp goýberdiler şo taýyny zalym patyşany ýok etdiler watandaşlar Şu zatlary size metjitde aýtmaýarlar sebäbi gorkýarlar. Düşünýäňizmi taryhda-da giden boldy birnäçe sapar şeýdip zalym patyşalary ýok etdiler watandaşlar şu zalym o bulary aýyrmaly biz müsülmanlary gyryp otyrlar o müsülman adamlary Allah tagala boýun egýän adamyny din wideo bar diýip telefonda adamy kemsidip sen basarys zat diýip görýäňizmi watandaşlar müsülmanmy şular kapyrdanam beter kapyrlar iň bolmanda sylaýarlar o Adamynyň dinine ynanjyny sylaýarlar. Bularda hiç gelek sylag zat ýoga watandaşlar. Ýok şularda. Duhownyý nrawstwennyý tsennost ýok bularda düşünýäňizmi? Ruhy içindäki ruhy tsennost ýok gymmatlyk. Ni styda ni sowesti diýer. Hawa bu gaty bigaýrat bu haramzadalar how. Düşündim Talyp sag boluň minnetdar. Hawa sag bol. Hawa işiň bitse eger-de başga näme kömek edip bilsek gel elimizden geleni ederis ederis inşallah. Janyň sag bolsun. Bolýar. Sag bol, sag bol. Spasibo za efir. Aha sag bol. O watandaşlar aýtsaň aýdybermeli. Problemalar köp, ýöne çözgüt ýok watandaşlar. Hemme zady köpçülige ýetirýäs, ýetirýäs, ýetirýäs. Belli bir zatlara çäre görýärler, bellisini görenoklar. Onam sebäpkäri para berip işe gerýärler. Ýaman erbet ýagdaý Türkmenistanda watandaşlar. Waýennalar işini taşlaýarlar. Gol çekenoklar diýýär ministr Gündogdyýew gol çekenok diýýär waýenler. Olar diýýär işini taşlap. Düýn biri aýtdymy starşina efir edip otyrdy diýip. Kim aýtdy şony? Bir ofiser waýenna efir edip otyr eken zat diýip. Näme gürrüň berýärdi näme barada? Bir geldim menem. Näme barada Diňlemedim gürrüň ýöne berýär? bir gabat geldim hawa. Diňlemedim-ä. Geç gitdim-aý nämedim boldy-laý. Belki olam bir Ýöne ýurtdaky şu problemany wagt aýtýandyr. işsizlikden, işsizlikden ýaly iş tapmakdan ele urýar. Hemme hususy, döwlet tarap bir edara, kärhanalaryň hemmesi işgär tapmak ele urýar. 5 manat tapan gaýtýar ýurt. Men saňa bir zat aýdaýyn. Edil bara, edil on bäş, on bäş ýyldan eger-de şu zatlar dowam edilse, on bäş ýyldan bara Türkmenistan şu wagt tam tak demografiçeskiý krizis başlady. Ilat ýoga, çaga dogranoklar. Bilýäňmi Sewernyý Koreýanyň prezidenti çykyp ýalbaryp otyrdy halkyna, çaga ýasaň, çaga ýasaň diýip. Bir döwür Hytaýda meselem, gyzlaryň üstünden kän düşýärdiler-dä. Onsoňam köp adam gyz dogurman, eger gyz doguljagyny bilen bolsa abort etdirip, şu wagt türk Hytaýda-da meselem gyz gytçylygy bar, erkek kän, gyz az. Türkmenistanda şu wagt ilat sany düşüp otyr, populýasiýa. Adamlar azalyp otyr. Sen bilýäňmi 15 ýyldan alyjy güýji hiç zat bolmaýar, zat bolmaýar. Eger-de Türkmenistanda ilat sany ýetmese bar-a Türkmenistanyň özi biri-biriniň etini iýerler. Hemmesi biri-biriniň etini iýýärler. Şular ýaly problemalar bar oglanlar, aýtmaly şu zatlary, ýagny biziň ýurdumyz, biziň watanymyz, biziň gelejekki nesillerimize bir zat goýmaly-a biz-ow, birazjyk pikirleniň-ä şu zatlary, bolýa ynanmaýan bolsaňyz dini gymmatlyklara, o siziň öz şahsy işiňiz, men hiç kimi mejbur edemok, ýöne bizden soňky geljek nesillere bir zat goýmaly bolarys-a biz. Düşünýäňizmi indiki näme goýýas biz indiki nesillere? Diktatorstwo, awtoritar, repressiýa, Ýöne çagalar indiki çagalar maşgala köpelenok şu wagt. Adamlar gorkup otyr öýlenmäne köpüsi öýlenip bilenoklar pul ýok diýip. Karz alýar biri. Biri arada prosende pul alyp toý edipdir. Men diýdim jigim näme üçin toý etýäň prosende alyp. Aý agam eý mejburyýet ýog-ow jan jigim. Mejburyýet ýok. Eger-de seni gyz gowy görýän bolsa näme sen toý etmeseňem razy bolup geler-ä seň ýanyňa. Eger-de seni hakykatdanam gowy görýän bolsa. Dogry dälmi Nury aga? Watandaşlar. Ýalňyş aýtýanmy? Hökman toý etmeli däl-ä o. Giden pul alyp durup, kömek pul soraýar meň üçin, prosent pul alyp men, eý jigim diýdim. Men diýdim, giden mätäç adam barka, ýarawsyz adam barka, men seň toýuň rashodyny ýapaýynmy diýdim. Aglap jaň etýär, Hudaý bar-ow, Alla bar şeýle-ow, ýagdaýa düşüpdirin agam diýýär, kömek et. Men-ow diýdim, beýdip kömek edip bilemok-ow diýdim-ow. Hawa, biz zerur zatlara ýetişibilemzok. Wah, şu zatlaryň hemmesini çözmegiň ýeke-täk ýoly bar-da, Talyp jan, aslyna seretseň, agzybirlik bilenjik köçä çykýaň danymjyk, gowy massowy nägileligiňi görkezipjik ýygnanyşýaň köçä, şu haramzada ogrulary, kezzaplary, esasy maşennikleri aýyrýaň ine başymyzdaky oturan. Boldy indi ondan soň Türkmenistanyň milli hazynasyny polny period Nirde garyp, öýsüz, öwzarsyz, öýlenip bilmeýän hemmesini Talyp sosial telegramyň kömek, ýaz işsizlik. Gör aşak sorap. Hemmesini edip bolýar. Ine meň telegram kanalym watandaşlar. Arkaýyn habarlaşyp bilýäňiz ine. O bar bol bilşiň mindi şol. Garaş garaş men çagyrdım. Men çagyrdım. Akylsyz eşek. Ya men çagyrdım. Mehmet. Nuri Tuzik içi gel. tütäk geldi şu Gel wagt. Tuzik. Içi ýanyp geldi. Gel Tuzik gel gel Tuzik. Gel näme çykdyň Tuzik? Gülüp hezil etdi. Tuzik. Gel Tuzik Tuzik. Mahma. Dur. Russiýa. Russiýaň guduzlany. Kim diýsene? Guduzlapdyr olam. Russiýaň uniwersitetinden gelýän polisiýalara Arkadagyň syýasatyna garşy gitýär diýen talyplaň biri şolam. Guduzlapdyr owa hakykatdan hem. Aý ukol baran Guduzlapdyr. Ýo, beh uzak. Sonam daşdanam bar-a bular däliredip bolýan eken a watandaşlar o. Bala gelipdir mi lan oňa? Это психбольница сейчас, блядь. Talyp şo näme çüfletip goýbersene. Ýa guduzlana. Wah, çüfletjek bolyn bar-a. Şu wagt Telegramda algyndan alymlar gülüp ýazýarlar, Tuzik zat diýip, gowy boldy. Beýle tuzikler bar bolsa getiriň biz hemmesini al biderek Aşgabatda itleri zatlary öldürip zäherläp oturmaň bärde nä bar efire goşulýanlar şulary bir zäherläň şulary bara biderek görgüli ol görgüljek itleri zatlary öldürýäňiz şular ýalaklaryny zäherlemeli haramzadalary efire gelip bärde awusyny pürkýärler näme guduzlatjak bolýaňmy bizi tuzik Mäzi fu! Fu Mäzi! Hawa. Görşüňiz ýaly, biz dogry ýolda barýanymyzyň subutnamasy şu. Hawa. TikTok Dogry ýolda programmasy barýas barada watandaşlar. pikiriň nähili şu nähili adamlar çykandan bäri nähili bir her kimiň bir hakyky ýüzüni açyk görkezdi şu programma dogrymy? Aý go, e men-ä bara gülkim tutýar bara watandaşlar. Hemem gaharymam gelýär, hem gülkim gelýär. Bilýäňmi, bilýäňmi nähili emosionalnyý kaçele meň nastroýeniýam bara. Bir oturýan, bir gynanýan, bir oturýan, bir gülýän. Ýöne iň agyr ýük watandaşlar şu dünýäde adamyň ýüküni götermek eken o men size serýozno aýtýan. Şu bara ýerde men bilemokda şu Serdar Berdimuhamedow normalnyý prezident bolsady biz şony gollardyk o watandaşlar. Ýöne ynanyňda hiç hili halkyň bähbidine iş etmedi. Men-ä başda pikir etdim, bir hilek bar-a ýüzünde rehim gördüm-ow şu Serdaryň, pikir etdim, ýaş oglan diýdim, belki häzir yhlas eder, ýöne gördüm watandaşlar kakasynyň sözünden geçip bilenok eken, bir bir haramzada üçin 5 million halkyny garşysyna alypdyr-da watandaşlar. Men-ä aýdar ýalak sözüm ýok. Katar Kataryň emiri ýalak bolup bilmedi bar-a. Essalawmalikim agam. Waleýkim esselam. Gowmy agamjan. Agam Şükür şükür agam. gollaýandyr. Sag bol sag bol. Okaýan-a Amanjan ýaz-a agam bratok. Nirä ýazýaň? Ýazýan oky jogap berýän men. Amanjan näme telegrama ýazýaňmy? Gelenok-a telegrama şu wagt sms. Biz bar-a seret. Aşakdan hälden bäri ýazýa ikiçäk gürrüňim bar, Sesim ikiçäk bar gürrüňim barýamy? bar diýip. Hawa. Wi-Fi-im kän gowy däl onuň. Barýamy sesim? Gelýär gelýär agam. Hawa. Seret, neme diýjekdim-laý, ýo, şu biz bar-a halka şeýle bir ullakan mümkinçilik döredip otyrys-da. Gelip gürlejegem diýse, bir zatlar aýtjagam diýse, biz şu ýagşydan ýamandan kimem bolsa diňläp otyrys welin, bir hili gaty lälik seredýäsmi ýa nämemi, ýagny demokratiýanyň hormatyna neme edýäs welin, ýöne indi şu wagt sen üns berýän welin, ýöne ýazdym-a, biz şuňa ýazmaly, yzyna jogap bermeli, bir telegrammaňy berip durkaň ýa liçkalara-da jogap berlip durka, şular ýalak siziň bilen kontaktlaryňyzyň her bir biz bilen habarlaşjak diýýäne mümkinçilik berlip durka, ýene-de adalženiýe etmäňsene-how, gaýrat ediň, bir özüňizem bar-a läliksiremäňsene, biraz Hawa. bizem Bir bizem zat alada ediň ýaly, iki bir sany zat adam biz aýtjak. ol. Ýaňky ýalak guduzlanlar bar bolsa hemmäňiz geliň efire men häzir aýat külsi kürsi okatjak size hemmäňize может siz bara içiňizdäki Jyn şeýtanlar jyn Serkele. çykarjak bu içinde. Eşýäňizmi salowmaleýkumlar. Waleýkim essalam. Gowumy ýagşymy otyrsyňyzmy sag-aman? Aý Gowy Allaha şükür şükür Hudaýa. otyrys özüň gowumy? Aý Hudaýa şükür bizem gezip ýörüs-le. Ha bolýa bolýa. Ýurda degişli näme täzelikler bar talyp? Aý täzelik inşallah bu gün wideo çykararyn ertir gije irden görersiň inşallah wideo. Garaş Ýurduň garaşýan. ýagdaýy aýdyp dursaňa Boldy näme boldy. täzelik bardygyny. Bolýa bolýa. Konsert bar Ýakyn. konsert 27-sine 28-ine 29-una sagat 6-da konserte barmalydyr hökman. Aý sikdirsin-de Türkmenistandakylar barsyn konserte. Ýok ony biziň öz özümizem gurnaýas biziňem bir konsertimiz bar how biz biz ýöne Tüweleme. biletde ýerimiz ýok ýöne. Bil bilet bar bolsa baraly. Ýok. Bilet nurda bar, bilet nurda. Bizem konsert Nuragyň bilet mugt görkezýänçi ýöne. gör, görýänçi Mugt däldi. bilet. Biziň hem konsertimiz Nura bar. biziň biledimiz mugt diýsene. Nury. Hawa, biziňki mugt ýöne. Hawa. Nury sen haýsy ýurtdan? Hawa Ýusup. Anam bolýa Adam. konsert hökman konsertiňde. Aýtda agam bir zat aýtjak diýip galdyň aýdaňok. Nury. Hawa Ýusup. Ýagdaý soraşmana galdym o. Malades. Bolýa oňuşylyk. Bolýa bolýa. Elime bet wideo düşdäý bara. Elime bet wideo düşdi. Nury. Ýoly göräýiňdä watandaşlar ýoly. Konkretno ol Kurtlinskiý Gurtlyň ozerosy bara. Ozeraň ýaly ýol, obaň ýoly bilemok haýsy. Bet wideo ýasajak inşallah. Tans etjek. Olam aýdyp otyr kak raz aýdym aýtýar motosikl sürüp. Şol aýdymyň aşagyna tans edip wideony paýlaşjak. Wah, şuräk wideolaram aslynda gerek. Hemem bilýäňizmi gülkünjem bolar hemem postoýanno a to serýozno bolýasda käbir wagt gülkünç zatlaram görkezmeli halka. Tuzik geldi Tuzik. Tuzik geldiňmi? Hany Tuzik? Tuzik ma. Tuzik tuzik. Aýt aýt. Aý hany Namordnik koluňyzy dakmaý, alaýyn namordnik, guduzlany. namordnik Kol dakyň. bolýarmy? Namordnik ýokmy? Aramyzda Aýat kursa okamakdym weterinar da. ýok. Namornik dakyň-eý. Namornik bolsa dakyň. Birader bir Guduza dişläme. garşy ukol uruň ýaňka derrew. Gurbanguly mal dogtora weterinar nämä gerek başga weterinara ömrüňe ýetik şo. Hakyky. Çüfläm berýär üstesine-de. Däl, ýany bol begenýän şeýdip däliretýänlerimiz bar-a şu gelip bar-a käwagt eje bajy sögüp gidýäňiz-ä. Begenýän şu oturan ýerimden diýmek nirde eje baja sögüp biljek potansial siz ýaly haramzada adamlar edip bilýär ony diňe. Şu ejemize bajymyza sögüp biljek adamlar ýurdumyzyň pulunam ogurlap otyrlar, halkymyzam kösäp otyrlar şolar. Hawa erbet adamlar da. Onuň gelip sökýäňiz welin bilýän hä men dogry bu ýerik buýruklaryna basypdyryn diýýän. Kelläňizi stena uruň gaharyňyz gelýän bolsa. Dodagyňyzy dişläň. Hawa, arçalyk kola içiň. Içiňiz ýansyn o. Ýupi iç diýsene, arçalyk kola däl, ýupi. Hawa. Suwa goşup. Arçalyk reklamaň puluny soň geçiräý, reklamaňy edendirin wara. Maral. Ha. Ol diş doktor, weterinar diýsene. Hawa, ho, ady diş Diş doktoram doktoram. däl, Diplomynda şolam. näme diýip ýazandygy belli däl. Veterinardyr ol awa. Aý waý. Salowmaleýkumlar. Waleýkim salam, gowumysyňyz, janyňyz sagmy? Aý, şükür Hudaýa ýoş. Men Aý talyp, şol seniň telegram kanalyň diňe Serdarmy ýa Serdar Serikmi? Iwa. Näme diýereý? Talypdan sorap otyryn-da. Hä, näme boldy? Telegram kanalyňy goýduň-da, Serdarmy ýa Serdar Serikmi diýjekdim-de. Meň kanalymmy? Mhm. Ýok. Brooklyn, Brooklyn, Brooklyn Homie diýip ýazdym-a men. Häzir seret, ýazaýyn ine ýene şu aşakdan. Ana meň akkauntym şu. Ine, gördüňmi ýazdym. Serdar däl, Brooklyn Homie. Ha. NLO-da barmy, Talyp? Aý biziň efirlerimize agam her hili jandarlara geçdik uje görýäňmi aňyrky dünýeden atlar gelip otyrlar. Hmm. Talyp Haýsy NLO-da efirde barmy? watandaşlar? Boýut arasy ýolculuklar diýilýär muňa Nur aga. Hmm. Ýo, diňe Brooklyn Homie dälmi seňki? Hawa hawa Brooklyn Homie watandaşlar meniň telegram akkauntym. Sen men onda ýalňyş görüpdirin-de. Ýazylyp duran zadam kän bolansoň. Özüne liçkasyna ýazsaňam jogap berýär-a, Talyp. NLO, NLO aňyrda näli ýer barmaý biziňkilere? Şu wagt ýer ýer ýere sygman otyrys bara bilemok aňyryk aňyryk gidäýmesek indi. Marsda zatda bir iş barmy iş barmy? Iş barmy Marsda? E bir şirket açalymy Nur aga? Nur aga bir şirket açaly Marsa adam äkidýäs işlemäne diýseň ýer kem däldir no. 100 adam gitmese men bigaýrat adam bolaryn bara. 3-4 tapýas diýýäňmi? 1000 manatdan Tapýas-ow 100%. Şu Türkmenistanyň adamlary gider-ow. Eý şu taýdan bir gideýin bara. Eý watandaşlar. Ýüzüň ýüzüň gürrüň etýäň biri bildiriş goýýar pylan ýerde okuw barmyşyn diýse kommentariýasy dolýar işläp bolýarmy okuwa barmak hökmanmy 99 prosent diňe şo sorag gelýär. Hawa. Indi bara watandaşlar Türkmenistanda bir moşenniçeskiý shemalar bar eken. Daşary ýurtdan hamala biri hat ýazýar, seniň garyndaşyň saňa seniň familiýadaşyň pylanjy ýurtda pylança million dollar pul goýupdyr, maňa pasportyň danylaryňy ugrat, zat et, eýle et, beýle et, i 500 dollar ber diýse biziňem adamlar näme görgüliler ynanjan-da bilenoklar hiç hili. Boldy 500 dollar ugratýarlar ýa-da inwestisiýa diýip zat diýip bahana çykyp ugrapdyr. Şu gün ana bir gelneje bilen häzir habarlaşmaly efirden soň. Adamlar Kim puluny aldyryp garyndaşmam ýörler. diýenok diýeňmi? Gaty erbet sokup otyrlar o. Maňa-da Näme geldi diýýän Talyp doganym. näme? Saňa-da geldimi? Maňa-da geldi. 4 sapar geldi maňa. Talyp näme Maşenstwan bir etjek görnüşi bar. Gelnejeler bilen gürleşjek bolup pul berende seň bilen gürleşenoklar. Kelläň işleýän bolsa şo puly ýatyrmajagyň, şondan pul gelmejegi görnüp dur-a, halys işlemeýänkä adamlaň kellesi. Ýaman Sebet köpeldi şu maşenstwan bir görnüşi bar-a nähili diýsene Talyp by daşary ýurtdan biri ýazýar e-mailiňe, poçtaňyza. Aý siz ine siziň familiýaňyz mysal üçin Orazow bolsa ine meniň diýýär Orazow familiýaly meň bir garyndaşym öldi diýýär familiýaňyzam deň eken seň adyňa pul alyp. Miras goýup gitdi pylança million dollar zat gowy. Soňundanam hawa şo puly size ugratjak bolyn diýýä, şoň diýýä depozidini ugradaý diýýä. Hawa hawa. Eý gülüp gülüp. 400 dollar ugratsaň diýýä şony şony diýýä alyp bilýäň şo puly diýýä pully sumkany diýýä Türkmenistana ugratjak bolyn diýýä. Adamlaram 400 dollar 500 dollar berýäler şony aljak bolup. Nury aga, ol bilýäňmi näle, men meselem çagakam Türkmenistanda wagtym Ol mail ru bardy mail poçta şoňada maňa hat gelýärdi pylan pylan diýip men o 14 13 ýaşymda wagtym o wagtlar näme şonda-da men diýýärdim eý bular sokjak bolýarlar diýip bu ullakan adamlar allanyp otyr ow äý hemme hemme kim ýeňil eklenjiň yzynda watandaşlar ýeňil pul hiç ýerde ýok besplatnyý syr tolko myşelowkada ýagny myşelowkaň içinde diňe peýnir bar ýatdan çykarmaň olam alakany tutmak üçin. Hawa ýa türkmen halky bara köpüňiz ýaman ýaman sada distwitno gaty sada siz o köpüňiz bara hemme zada ynanyp otyrsyňyz o biri bir zat ýazsa aý bir özüni ofiser ýalak edip görkezýä aý men diýä yrakda diýä urşa gatnaşdym bolyn diýä maňa kän gelýätdi öňler men bu ýoly dawno geçdim dagy aý diýä ine bir United States waýennyý eşigi bilenem suratlarynam ugradýa owa şol men diýen bolup owa soň onsoň özi şo diýip oturanam bilýäňmi o nemede Ugandada oturan bir afrikanslaý düşünýäňmi moşennik. Wenesuelada oturan ýa Ugandada oturan bir moşennik kisesinde on dollar bolmadyk biri-laý welin aňar ýüzünde oturan welin. Onuň şeýdip şoňa-da sokulýan bolsaňyz bar-a garaňyz aksyn bar-a. Ýa Nury aga bolýa 500 dollar ber diýse öýünde çörek ýok nä nirden tapyp 500 dollar berýäler-ä 10 müň manat Türkmenistanda uly Karz pul-a ol. alýandyr. Karz alýandyr waý maňa pul gelýär diýip ynanýar-a. Wah, Eliňe pul agamjan, almanam guma karz gaçan alarsyň. çöregi ogşap maňlaýyna Prosente degrip girýänler birede maral urýan adam prosente. nirden şuster bolsun? Şonuň ýaly hat sada halkymyz bar. Sada dagy däl-le, eline sada halkyň eline daş bilen çörek bereni, çörek alýamy, daş alýamy? Sada halk ýok, senden-menden gowy bilýäler. Obaňkylara-da sada diýersiň, biz geýnemizok olar ýalak. Biz şypbykly gezsek geň görýärler, şäherden gelip şypbyklymy diýip kablukda gezýärler. Sada halk ýok. Onda-da Türkmenistanda köp bilýärler. Hemme zady görüp otyrlar, açlygyň nämedigini, horlugyň nämedigini, ýöne ýalandan gürläsleri gelenok. Goşulanoklarmyşyn politika, politika goşulmanam sokulsyn ýörsünler şeýdip. Maral o sen Jan Dubaý bara. Şondan pul aldym diýip näçe wideolaryny gördüň şoň? Menä köpüsini gördüm şolaň. Gördüm o-da aglaýar. Düşün diýýär, ondan puluňyzy ugratjak diýýär. O samsyklaram düşýärler şeýdip pul geler öýdüp. Mene maňa-da geldi Jan Dubaýdan. Ýo ýöne halys sizem gelýäňizde efire. Erkeklerem gelýäde efire diýýä aý howwa halkymyz jahylla halkymyz pylanna diýse halkam şo boljak bolýa. Obaň adamlary bizden beter daşary ýurtda şäherleri görmersiň hemmesi Çärjew welaýadyň adamlary kän. Şolar obaň jahyl bir gözi ýumuk adamlary şonda-da özlerini oňaryp gezip ýörler daşary ýurtda. Jahyl dagy däl ýa sada dagy däl hiç hili sada däl men görýän şu taýda. Haýran galýan ömrümizde şä özümiz bilip durus şäherde ýaşap munýal zady bilemizok biz obada ýaşaýan ýalak biz aňkaryp oturýas bärde obaň adamlaryna. Şolar ýalak geýinibem bilemzok. Olara seredip oturýas dogry-da hakyky zat. Dogry aýtýaň, dogry aýtýaň. We biz olaryň geýnişini görüp men hudaý we aňkaryp galýan. Edip özlerem o obaňam obasynda ýaşap ulalanlar mekdep mekdep görmedik. Ýene-de gürleýärler arkaýyn. Näme samsykmy? Bir ýerden 500 dollar karz almana tapýan bolsalar çagalaryna iýmäne-de tapsynlar pul. Iýmäne tapsyn çagalaryna pul. Ondan mundan gedaýçylyk edip ýörmeli däldi. Bolşundanam beter bolýarlar. Tanışdyr. Şuny erkekçe bir şu şu pikire maslahat edeliň-de, onuň efirem ýapalyň, uzaga çekmäliň-de. Şu politika goşulmak meselesi, şu Berdi Begmenow hem kän üç üç gezek daýyn wideosynda aýdypdyr da, Hawa, şuny ýalak şu ejesini çagyranda-da aýdypdyr, ondan öňem aýdypdyr, men politika goşulamok. Hawa, ýa-da biznes etjek bolsaňyz politika goşulmaň. Hawa, garaz, şu politika goşulmak meselesi. Indi türkmen halkynyň şu politika goşulmaly mi ýa goşulmaly dälmi? Ýagny türkmen halky oturyp diňe şo ýokardakylaryň görkezmesi esasynda ýaşamalymy? Onda näme üçin onda politika bilen meşgullanýanlar, politikler biziň durmuşymyzy çyzýarlar? O soraga kim jogap bermelikä? Biziň durmuşymyzy çyzanlar na çyzýalar? Haýsy uniwersitetde okajagyňdan tut, puluň geçirilip geçirilmejegine çenli, ýa-da daşary ýurda çykyp çykmajagyňy, ine gadagançylyklar üstüne gadagançylyklar, pasportlar berlenok, bar Türkmenistanyňa bar diýýär, bulam politika, welaýatlar Aşgabada salynanok ýa olara ikinji sort edilýär, bulam politika. Näme üçin onda bular politikany biziň üstümizde edýärler? Gitsinler-de özlerine bir sany Jemal Saparowa, Gözel Şagulyýewa ýalak ýallaky haramzada topar tapsynlar-da şolar edibersinler. Olar-a ony öwsünler, olaram şolara diňe şolara çykarsynlar. Halka çykarmasynlar. Men şuňa düşünemok. Näme üçin biz politika goşulmaly däl? Onda olar politiklaň özleri götün berýärmi o politikanyň içinde? Bize goşulma diýýänler. Nä ejesiniň garnynda dogulanda politik bolup doglupdyrmy olar? Hä? Men şuňa düşünemok. Ýani kimde näme pikir bar şu barada? Men men bilýäňmi şoň wideosyny diňlämde soň ikinji gezegem talyp aýyrsyn zat diýip wideo çekipdir welin men haýran galýan birinji gezek wideo çekende näme üçin özüniň götünde bokunyň bardygyny bilip näme üçin ol gitmäne gorkýa biznesmen bolsa it guş adyny tutmaýan bolsa näme üçin Seret, Maral, Maral. Edendir gorkýandyr. Maral, bilýäňmi saňa bir zat aýdaýynmy? Men Nur aga-da wideony ugratdym. Akasiýa bu öň bar-a Instagramda Gurbanguly näme diýen eken? Men, nu, gönümel aýdanokda, men iller ýaly aýdym aýdamok ýa-da pistoletden atamok, zat edemok diýip wideo çekipdir. What? Indi diňle. I onsoňam Hawa internetde hemme zat bar. I onsoňam başga zat gürleýär. Bul oglan bara bilemok bir hili bir bir gürleýär bir zat, ertesi başga bir zat gürleýär bir hili stabilny adam däl Talyp düşünýäňmi? sözüňi bölýänä Berdi Begmenowam atyny ýeke çapjak bolýa politikadan ýanan Myrat ýaly. Myradam aý olaň efirine goşulmaly watan dönükleň efirine diýip olam atyny ýeke çapjak bolýa emma serowna aýlanyp dolanyp şolaň ikisiniňkem politika bolýa. Türkmenistanyň haýsy ýerinden tutaý goşulmaz ýalak däl. Ýo, görýäňmi, bir zat diýipdir, bir zat edipdir, şoň üçin gorkýar gitmäne. Şoň üçin öz başyna özi pal atanok-da, ine, samsyksyranok. Asyl ýöne gidip gelen adam gidip gelip dur, gidip gelip bilmeýän adam pul berýär, taşşysan, ýaşysan gidip gelýärler-a. Asyl ýedi ýyllap men girip çykypdyryn ýurda, men girip çykypdyryn. Men şum adam girip çykybilýän pul berýän girip çykýan Türkmenistan pul berseň hemme zadam edýä. Pul berseň hemme zat edýä Türkmenistan. Ýüzüň açyk däl. Ha? Hemme zat edýä. Pul berseň kellede şänik döwdürýärler diýsene Maral. Hemme zat edýä. O näme ol o taýda beýdip. Ol prosto özüni bilemok özüni tanatjak bolup şeýdýäme gidiber. Adam görüp gidýäň. Hemmekçe men soraýan. O şeýle girip Maraljan bu çykýan politika adamlar politika diýä welin türkmenleriň arany Türkmenistanyň ýeke seň ýa ýeke meň problemam däl o bütin halkyň derdi güýçli şu wagt derdi ýaman. Hemmesi ýöne hemmesem Gülälekgenje pul berip ýaşaýarlar migra men şumat şu Dubaýda-da näçe adamdan soraýan-da migrasiýa azar berenokmy size zat diýýän welin O pul berdik diýýä boldy gidemizde-de adam görýäs gelemizde-de adam görýäs diýýä hemmesi boldumy diýýän howwa diýýä boldy adam görýäler gidip gelýäler. Men Ol men prosta ýöne bara. Men men hiç gelek Berdi bilen problemam ýok. Men Berdä ýamanlygymam ýok. Ýöne şo Berdiniň şo taýda politika goşulmaň, zar etmäň diýmegi meni birazjyk dogrymy aýtsam bir hilek nälisemkäm gynandyrdy. Gaharyňy getirýär. Hawa, Berdi sen bara öz işiňi ediber, ýöne kimiň politika goşulmaly, kime goşulmaly däldigini o zatlar etme, ol seniň işiň däl. Özüň-ä bara çykaň gürleýäň, Gürläp bilseň eger-de yzyna durubilmejek bolsaň gürleme gowusy. Ýöne adamlara sen oňa etmäň muňa etmäň diýip her kimem gowy bilýär näme etmeli näme etmeli däldigini. Düşýäňmi Berdi? Men saňa aýtýan şu taýdan. Ýani internet wsё pomnit Berdi. Prosta bir zady bil, zaнимайся своей жизнью, goşulma politika wapşe burnuňy sokma sen. Biz saňa kömek etjek bolduk, bolýa gerek däl, janyň sag bolsun kömege-de mätäçligiň ýok. Gidiber Türkmenistana barda. Ýöne Internede goýulýan zady alyp paýlaşylaram zadam ediler. Meňem wideolarymy alyp paýlaşybam bilerler. Men hiç hili garşylygym ýok. Ýagny bul internede bir goýulan zat uje ol jemgyýet üçin edilýän zat. Ol wideony alyp her hili zatlar edip bilýärler. Öz sahypalarynda paýlaşýarlar. O barada seniň hakyň ýok ýagny. Düşýäňmi ýagny me şoň üçin aýtjak bolýan zadym Politika goşulyp adamlaram gowy günden goşulanok politika elbetde hemmesiniň kimiň sosialnyý problemasy bar kimiňki ekonomiçeskiý dürli dürli problemalar bar saglyk sebäpleri her adamy bir zat itekleýär şu taýyk goşulmana bilýäňmi ýöne käbir adamlar başyndan geçirenden soň diňe düşünýärler hakykatdanam dogry eken zat diýip köp adam şu şeýdip goşulda bize hakykatdanam Talyp siz dogry Berdä diýýäň bir eken. Berdä menem bir ýüzleneýin-dä Berdiň pasporty dolan bolsa Türkmenistana gidäýende-de žyzyna-myzyna gaýdyp bilenok Berdi. Sen eýläk ýatsaňam, beýläk ýatsaňam şu diktatora 52 politika goşulmajak bolsaňam sen goşulýaň soňunda. Sen Wah oň žyzynam şol gidip bileňok ilki Türkmenistana zada şo däýtdi ilki diktator şol agdarylmasa. men Barsam alyp galarmy, alyp galmazmy diýip gürlän sözüne soňundan ökünip, ikilenç diýen zady oň diňe bir garabaşy däl-de, giden biznes, giden pul ýatyr onsoň ol ikilenji gezek özünden gorkup diýen ol. Oňa goşulmaň, muňa goşulmaň diýip özüniň azjyk göt zadyny ýuwjak bolup eden gürrüň ol. Ol Talyp ol goşulasy gelip, dogany bilen, Talyp ol ol dogany halkdan bilen olam bir ýokmyka 100% arasy? razy däl ol, prosto ýöne öz özüni goramak üçin diýdi ol. Zatlaryny oň diňe bir garabaşy däl-de, Berdi hemem özi Begmenow opasnyý ýurtda ýaşap ýör. Berdi Şonda. Begmenow 12 million dollaryň 2 million dollaryny maňa okla, men Türkmenistana barar ýalyk edeýin seni. Özem žit gülebat edip biznes açar ýalyk edeýin. 2 million dollar bärik okla Berdi Begmenow. Her ona Ýo, baryp Beg, bileňok. Begli barybir ýegenler bilen gezip ýör. Näme öz jigisini äkidip getirip bilenokmyka Begli? Begli hemme zat edýär gidip gelýär ýurt daşyna. Ýo indi bu Edenini ses edip seret. ýaşaýar. Indi meň bu sesimi eşiden hökümet Berdi Begmenowy gujaklap alşyna seret. Ýokary wezipeden jaň edip söz berip arkaýyn bol jigim gel seň ýoluň açyk arkaýyn gel jigim diýmese indi heleý oglan bolaý şul oglany. Şul oglan Samolýot ýa ugradarlar. Türkmenistan eýe çykýa ýa-da aktiwizme eýe çykýa ikisinden biri bolýa şul oglan ortada şeýdip galmajagyna men 100% bilýän men saňa aýdaýyn. Hawa. Menem menem aktiwist Muhammet borun aga häzir. salowmaleýkim. 12 12 million dollarym bar bolsa, ýurduma barybilmeýän bolsam, äý seňem bir doganyň seň ýerine geçerin Ýewropa, Salam Amerika bir ýere. watandaşlar salam. Salam. O Muhammet aga hoş geldiňiz. Salowmaleýkim. Salowmaleýkim Hoş Muhammet gördük aga. hoş gördük. Nu Nur bagyşla ýatyk galypdyr. Men şu wagt turup gördüm görsem gel diýipdirsiň 2 sagat mundan öň. Salam Ak Muhammet aga hoş geldiň. Salam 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 watandaşlar armaň. Hoş geldiň Muhammet Gaýrat aga ediň gowmy malades. jan sagmy. Muhammet aga Hä. Bir biznesmen oglan bar Rossiýada 12 million dollary bar ýurda barsam barybisam goýbärlerimkä zat diýip Hawa ne ýaýdanýan zat diýip wideo çekipdir welin men aýdýan ol oglana goşul biziň aramyza diýýän Arkaýyn girip çyksana doňhuň ýa ýakaňy açyp diýýän ýa ýalňyş aýdýanmy agam. Ýo men men menem şo çykyş edip aýtdym şony öz ýutub kanalymda aýtdym şoňa ýüzlenip sen inim biderek etdiň sen men 12 million dollar pul bar diýip sen birinji eden zadyň birinji eden zadyň indi meläk seň ejeň kakaň daşynda bir tüfer möjekli aýlanyp ýörer Seň ejeňden indi pul ýasap bilýärler. Indi Türkmenistanyň polisiýasam, prokuroram, wraçam, dom prawleniýäň adamlaram indi ejeňi öldürmesele seň el çekmeýärler. Sebäbi Türkmenistanyň hökümetiň içindäki işleýärler şu gün it ýanak, aç it ýanak diňe puluň yzynda. Şol üçin sen birinji eden zadyň şony ýalňyşdyň sen diýdi beýikdir. Ikinji ýaňky diýä men syýasata goşulamak hormatly prezidentim diýä men geň galýan nähili bir adam şeýle bir pese düşmeli bir adama hormatly diýmeli ki bütin halkyny kösäp ýör. Şu sanda şul oglany. Men diýýär hiç jynaýat edemak, hiç zat edemak diýýär. Onsoň diýýär men indi öz ýurduny, eje-kakasyny görmek üçin bir öz duşmanyna, ganym duşmanyna hormatly diýmeli ýene. Geň zat şu. Özem şon ýalak intelligent bir uspeşnyý biznesmen diýýär özüne-de. Nähili şeýtip dili barmaly şoňa-da. Üçünji zat, şu biziň bilýäňmi, şu sowet sistemasynda köp diktator döwletlerde-de şeýle, adamlaryň kellesine salynan şeýle, syýasata goşulmaly däl diýip. Ýagny syýasata goşulmaly däl diýmeklik bilýäň, sen durmuşyň bilen işiň bolmasyn. Goý hökümetiň içindäkiler näme etjek bolsa etsin, seň şo bilen işiň bolmasyn. Bu aslynda nädogry zat. Syýasatçy diýmek ol düşnükli professional hökümet ýokarky derejesinde kanun çykarýarlar, bir diplomatlar daşary syýasat şolaň işleri. Aslynda şol. Ýöne döwleti dolandyrmak, halk bilen oň arasyndaky bula syýasata degişli ýeri ýok. Bula sen hak-hukukyňy goraýaň. Sen eger ýokardaky syýasatçylar öz borjuny ýerine ýetirmese, Sen olara jynaýat etme diýýäň. Sen syýasata goşulmagyň däl. Sen olary mejbur etýäň kanun boýunça hereket eder ýaly. Ýurduň baýlygyny ogurlamar ýaly. Ýurduň bähbidini gorar ýaly. Ýurduň içindäki toparlaň, professional gruppalaň zatlaň hak-hukukyny gorar ýaly. Kanun çykaranda şolaň haklary göz öňünde tutular ýaly. Muňa goşulmaklyk seň graždanlyk borjuň birinjiden. O nähili sen hakyňy talap edeňde syýasata goşulma? O nähili? Bu aslynda şu şu zady nädogry adamlaryň kellesine neme edipdirler, ozal aňsat halkyň kellesinden urmaga. Syýasata goşulma. Men syýasata goşuljak. Adamlar syýasata goşulma. O nähili goşulmaýyn men? Öz ýurdum talap otyrkala, hak-hukugym gödek bozulyp otyrka, millionlarça türkmenistanly gul bolup ýörkä, onsoň senem hiç zat diýme. Eger şeý diýdigiň hem sen syýasatçy bol. Ýok-a, biziň hiç haýsymyzam syýasatçy däl. Sebäbi biz hökümet dolandyramzok, biz syýasatçy däl. Biz bir adamlar ki, diňe öz hakymyzy goramak üçin ýurdumyzy goramak üçin ýurdumyzy talatmasyzlyk üçin sözümizi aýtýar. Ýöne bize aý syýasatçy, aslan biz syýasatçy däl. Nur näme syýasy üçin ştak geldimi? Nur how öz ýurduny men çagalama gowuşjak how diýip şondan başlady. Muny onsoň sen hiç hiç ýerde näme Nur näme näme Türkmenistanda azat saýlaw barmy gelip adamlar saýlawa gatnaşyp hawa men şu ýurdy dolandyrmagymda öz syýasy programmamy ýerine ýetirjek diýer ýaly. Ol ýanak zat ýoga. Haçan bir demokratik döwletde bir syýasy toparlar dörese şo syýasy toparlara Isläp, höwes bilen öz nemesini hem aýlyk aljak, hem ösjek, hem halkyna, ýurduna hyzmat etjek diýip öňe çykan adamlar ol-a syýasy bolýar. Ol-a onsoň halkyň sesini almak üçin onsoň biri aldap dim etýär, biri dogry programmasyny aýtýar, biri ýene şahsy, ol-a, ol-a syýasatçy. A biziňkiler häzir biziň aramyzda syýasatçy ýok. Biziň ýurdumyzda hany hi bir partiýa barmy? Hany görkeziň. Ofitsialny registr partiýa barmy? Ýok. Hi bolmanda professionalny guramalar barmy? Ýok. Onda näme hakynda gürrüň etýärler syýasatçy diýip? Bizde halk bar, o gapdalda ogrular bar. Indi Muhammet aga. Ýurdumyzy talaýan adamlar bar. Indi olam ol welin öz-ä kösenip ýör. Özem men diýýär hiç hili syýasata goşulmadym diýýär. A o belli syýasata goşulsaň azar berilýändir zatdyr ýurduna barjak bolup diýýär dagy welin. Indi bir hakykatam bar orta arada. Türkmenistanda şu wagt pul gutardy. Sagara adamam galmady. Indi şuny ýaly telekeçi biznesmenleri sagaýmasalar. Bulam öz dili bilenem aýtdy, meniň diýdi hiç hili hökümetde tanşym bilişim ýok diýdi. Bulam nämäni açýar? Bir göti okly bir prokuroryňam işdäsini açýar. Göti okly bir PPS-iňem işdäsini açýar. Indi mende şeýle bir pikir bar. Özümem şeýle bolsam gorkardym ki, ýagny pully adam iň waý lakga balyk-a olar üçin. Indi gelle goşuldy-a gaýtam. Ýagny olaň ugruna gitmede çykar ene-ataňam. Puluň kän eken-ä, ber näme o migrasiýa on müň dollar berseň ene-ataňy çykaryp bolmaz. Wah agamjan, problema o bul bul mesele däl o men saňa aýtdym-a bu wideony maňa Türkmenistandaky içindäki oglanlar ugratdylar diýýäler ki Öň ýok diýen o zatlaram talyp bar diýýä. syýasata. Hawa. Öň diýýä Gurbangulyň üstünden prikollaşyp gürleýäni üçin şuny zar edip otyr diýýä çekinip otyr diýýä barmaga. Bizem Hawa samsyk däl olam o bardyr. watandaşlar bizi aldap bilmeýäler o bizem bar-a şu Men-ä bir ýarym ýyldan bäri hereketde Nury bäş ýyllap bilenok Nury aga men aýdyp otyryn size men elime wideo düşdi men o wideony paýlaşjak käl ýöne şo taýda aýdyp otyr o men iller ýalak aýdym aýdamok ýa awtomat atamok zat edemok diýip maňa ugradan oglanlar şo taýdan şu Hawa ýurduň men hiç içindäki haçanam aýdym oglanlar. aýtmaýan o diýip bir degişme äheňinde aýdym aýdyp ýören kim bar bizde ýurtda iň ýokarda. Aýdym Hawa aýdyp, şoň üçin eli men awtomat atyp ýören. Hawa. Şoňa kakdyryp diýýä. Hawa, şoň üçin watandaşlar, ýa hemme zady görünen ýalak diýip pikir etmäň, görünýän ýalak däl watandaşlar. Ýagny bu zatlaryň aşagynda başga zatlar bar. Hakykaty aýdasy gelenok diýip çykyp, ýöne politika goşulmaň diýýär. Ýagny bu ýerde politika kimiň goşulyp, kimiň goşulmajagyny her kimiň özi gowy bilýär. Sen onuň işiň bolmasyn, düşdüňmi? Adamlar kynçylykdan, kösençlikden goşulýarlar bärik. Ýagny her kimiň derdi bar, zady bar. Düşýäňmi? Sen adamlary gaýtam Sprawiedliwy bolmana sen musulmançylyk barada gürrüň etýäň sen birinjilik bilen sprawiedliwy bolmana çagyrmaly adamlary budьте sprawiedliwym wa wsem diýip aýtmaly ýagny hak iýmäň zar etmäň diýip häzir wideo çekip aý ertir başga bir wideo çeker ol. Ýarym sagat gurlar ýöne manysyna düşünip bolmaz oň wideolarynyň. Wah, şu günki etýäň ol biriniň bagty ýatýa göni. Bende ştade men şol oglan bar-a indi köp wagt bäri biraz bilýän-ä şony nemede çykyş etýär bir towar adam ýalan alýar diýýär eýle beýle men pikir etýän şu bir gapdaldan şowam etjek bolýarmyka diýýän. Ad edil özi Muhammet aga. Hawa Bir onsoň gapdaldan öwünjegem bolýar. Eden işini edendir, ýetendir. Ýöne şony güjeňlejek bolýar. Güjeňleýärmi düşünemok menem. Onsoň şo hakynda gürrüň edeňde ýene şoň ýaşaýan ýerine-de gözüňde tutmaly. Orsýetde-de o taýda ol janyndan gorkýan bolmagam mümkin-dä. Sebäbi o taýam bilýäňiz Orsýetiň ýagdaýy nähili. Ýöne üçünji ştada meň aýtjak bolýan zadym, şol oglan indi eger ejesini Kakasyny gowy görýän bolsa indi mejbur hem syýasata goşulmaga. Mejbur indi. Indi eger goşulmasa onda eje kakasyna-da hormat goýmadygy şu. Sebäbi indi şu günden başlap indi düýnden başlap şoň eje kakasyna azar berip başlarlar. Pulunyň barlygyny bilýärler. Ýok ol adam goşulmaýar agam ol adam. Hä? Indi ol öz işine, ol öz işine. Men şol üçin aýtdym, eger eje kakasyny gowy görýän bolsa diýdim. Eje kakasyny gowy görýän bolsa, şo çyndan gowy görýän bolsa, onda isle isleme indi şol bizi goldamaly. Şo pulunam harç edamaly eje kakasyny görjek bolsa, şu şert dörelýänçä. Arkaýyn Ýok, şol Türkmenistanda öz Muhammet aga, ýurduna Muhammet aga goşulmaýar, ol özi aýdyp otyr. Ölse-de men Indi ol ölümine öz gitmeli işi. däl bolýan Indi ol diýýär. öz işi. Men şol üçin birinji wariant diýdim-ä şol şow etjek bolýamka diýýän. Men şoňa ýakynrak görýän-dä. Şol üçin hem birinji aýtdym şony. Nähilem bolýan bolsa goşulmaly däl diýen pikiri bar oň. Intäk o bir görgüni görüp türmeden galjak bolup Şonda gürläýmese bu wagt oňa näme diýseňem gürlemez ol bir başyna dert gelmese başyna bir Ýok-ow. bela gelmese. Gork gorkýa ol-a gorkýa göreňizokmy o gürleýşini gork gorkup otyr-a Hmm. ol wideo Şo çekip. Maral diýýän-dä, telegramyňy şo diýýän-dä. görsene. Nura bir zat ýazdy saňa. Maňamy? Hawa. Neme ýaňky nu talybyň diňledeni or neme orsetden oglanlar häzirräk boluň maňa habar geldi diýýä. Ýaňy talyp efirde diňletdi ony. Näme diýýäňiz gelinje? Telegrama şu wagt wideo ugratdylar welin, şol ýaňy sen diňletdiň-ä efirde, Orsýetden. Bir oglan taksiň içinde häzirjek boluň, dykgatly boluň. Reýd gidip dur diýýär. Hawa, hawa. Men aýdyp otyryn-a geneje, men hiç bir aýdan zadym ýalan gürrüň däl, men bir zadyň anygyna ýetmesem çykyp gürlemeýän. Ýagny eger-de biz şu taýda gitmäň diýýän bolsak, diňe ol howpsuzlygyň üçindir. Ýagny ryskyňyzy Allah başga ýurtdan hem berer. Oglanlar, gaty erbet podstawit edilersiňiz, wara Rossiýa şu wagt gider ýaly ýurt däl. Uruş gutarsyn, gidiberiň nirä gidesiňiz gelýän bolsa, ýöne uruş wagty bir gitmäň-ow. Öz halka gidenok şolaň uruşmana wara, öldürseňem gitmeýär. Gidýänler ana Täjigistandan, Özbegistandan, başga ýurtlardan, Koreýadan adam alyp gelýärler. Her hili ýollar bilen urşa äkidýärler watandaşlar. Seresap boluň. Tanyş dogan ýarlaryňyz bar bolsa-da şolara ýetiriň ýani. Allah gorasyn. Şu wagt täze gelen hindilerden 200 sanysynam bir zady äkidipdirlermi? Şu wagt internetde o özbekler zatlar köp çykarýar. Uje äkiden adamlaň yzyna getir diýip Daşary işler ministrligi Hindistanyň göni habar edipdir. Maral menem şu hakynda pikirimi aýdaýynmy? Alo. Diňleýäs agam aýdyň. Aýdyň Muhammet aga. Gözde oglanlar gözde şu wagt Orsýet bilen Ukrainaň urşy iň soňky etabyna geldi diýsek bolýada. Sebäbi Putin dört ýylyň içinde ýedi günüň içindäki almaly ýurduny dört ýyllap alybilmedi. Bütin bar zadyny ýitirdi Orsýet. Indi Orsýet şu meselesini çözmeli. Biraz Trampa neme bil baglap neme etjek boldy, ondan hem indi bula tamasyny üzüp gelýärler. Şu sebäpden soňky hereketleri Putiniň bir zady aňladýar. Birinjiden-ä Orta Aziýaň halkyndan örän gorkýar olaň musulmanlygy üçin. Sebäbi Orsýeti bulaşdyryp biljek Orta Aziýaň halky. Şol üçin hem örän gorkýar musulmanlardan. Şu gorkmagynyň esasynda-da Indiýa bilen dogowor etdi, 5 million sany indus şu tak getirmeli diýip. Indi şu taýda bir bellemeli zat bar. Induslary getirende döwlet arasynda şertnama bilen hak-hukuklar bozulmar ýanak, deň derejede aýlyk beriler ýanak, gowy işlerde işlär ýanak edip getirdiler. Hemme kanuny haklaram orslar bilen deň edilip getirildi. Orta Aziýaň halkyna Orsýet gul hökmünde, ikinji sort hökmünde şu güne çenli seredip gelýär. Şu döwletler bilen gedaý döwletler diýip öz soýuzlary baram bolsa, öz aralarynda hiç wagt immigrantlaň hak-hukuklaryny, onuň göz öňünde tutan zatlaryny hiç haýsyny ýerine ýetirenaklar. Şu sebäpden häzir Putin iň soňky nämä ýetdi, ýagny obýawit etdi urşy Orta Aziýa. Orta Aziýa döwletlerini Şu bellisini etmek üçin şulary yzygiderli çagyrýar. Iň soňky gezek, ýagny birküç günlügiň içinde Sankt-Petersburgda hemme Orta Aziýanyň prezidentlerini Ermitraža eltip, özem iminne Woýennileň sekşinine äkidip, ors, orsýet imperatorlarynyň, generallarynyň suratlaryny äkidip görkezmekleri şolara bir zat aýtýar, Ýa men bilen bolarsyňyz, ýa meň duşmanlarym bilen bolarsyň diýdigi. Bulary syýasat indi döwlet ýolbaşçylaryny şantaž ýoly bilenem açyk meni gollarsyňyz diýip zastawit etjek bolýar. Şonam eýýäm başlady düşüner ýanagam edibem aýtdy. Şo sebäpdenem Türkmenistanam bilen bir şertnama gol çekdiler. Ony birki gün öňünden men habarly boldum, ýöne ynanmadym, soň onsoň gazetlere çykanda onsoň men öz ýutub kanalymda-da goýdum. Türkmenistan Gazprom bilen dogowor etýär. Türkmenistanyň gaz ýataklarynyň informasiýasyny diňe Gazprom bilmeli. Türkmenistanyň döwleti hiç kime aýtmaga haky ýok. Bu näme diýdigi? Ýagny Türkmenistan eger gazyny başga bir döwlete proýektiniň üsti bilen satjak bolsa, o döwletleň talap etýän zady türkmen döwletinden şundan ybarat ki, gazyň näçe obýomda, şoňa degişli subutnamalary bermeli. O subutnamalaram dünýäde audit kompaniýalar bar, serýozny audit kompaniýalar. Şolar audit etmeli, Peçat bilen bermeli şu taýda şunýanak obýom gaz bar diýip. Olam diňe Gazpromyň elinde bolýar. Gazyň açaryny Finansowy kompaniýalarda eger Türkmenistanyň gaz äkitmek ugrundaky proýektlerini finansirowat etjek bolsa şol auditleň zaklýuçeniýesi gerek. Olam Gazpromyň elinde. Şol üçin Putin indi Türkmenistany doly öz eýeçiligine çykardy. Hiç kime Türkmenistan indi täzeden gaz proýekt esasynda gaz satyp bilmeýär. Gazprom bilen gepleşmeli. Ýa gazyň açaryny Şuny orslara berdi bolýada. Berdi, Gazyň doly açaryny. berdi, doly berdi. Şol üçin ors Putin häzir gahar bilen diňe bir zadyň üstünde işleýär. Orsýetiň içini immigrantlardan, ýagny musulmanlardan boşatmaly. Olary ýa fronta ugradyp öldürmeli, ýa ýurdundan kowmaly. Oňa derek induslary getirmeli. Ikinji-de Orta Aziýa ýolbaşçylarynyň bellisini etdirmeli. Indiden beýläk ugruňyzy bular bular ýalak etjekkä, etdirjekkä diýýär-de şu zat bilen. Ýöne şuny amala aşyrmak üçin uly päsgeli Türküstan. Türküstana ýakynlamaklar bu gapdaldan hem Erdogan hem hemme zady etýär. Türküstana ýaňkylary çekip bir topar borçnama borçnama boýunlaryna alar ýanak etjek bolýar. Şu sebäpden şu wagt ýagny örän bir Muhammet aga neme ýagdaýda Orta Aziýanyň ýagdaýy aýtjak bolýan. Bolýa agam sag boluň. Ýagny birazjyk hem gysgarak hem diňleýjileriň içi gysmaz ýaly hem bir sorag jogap edişsek gowy bolar agam. Bor bor bor. Şu 2026-da türkmenistanlylara näme garaşýar? Şo barada näme zat aýdyp bileris? 2026-da eger şu türkmen halky özüniň näleligini aýaga galyp görkezmese, görkezýänçä, ýagny bar aýdaly şol 2026-da-da galmady diýeli. 2026-yň soňunda 2027-ä geçemizde Türkmenistan ýene bir ýyldan şu güne gelemizde nähili günleri başdan geçirer? Obşi bahalarmy, aýlyklar indi aýtdy galdyrmajagyny. Onuň inflýasiýa, ekonomika, onuň ýurtdan çykmak, gelmek ýagdaýlary, gadagançylyklar, ýagny men ýaňam siz ýokduňyz agam, biraz degdik-de, aýak aldygyna şu wagt ogurlyk wideolary çykýar, tiktoklara görensiňiz. Onuň ahlak taýdan pese gaçyp otyr Türkmenistan. Obşi adamlaryň häsiýetleri pese gaçyp otyr. Maşennikler olar köpelip otyr. Indi nähili Türkmenistan 2026-yň soňunda 2025 gowy boljaga 100% görnüp dur welin ýöne näme zatlar garaşyp bileris. 2026-da biram geosyýasat boýunça-da Ýewropa bilen Russiýada bir urşaýmak ähtimallygyny göz öňünde tutýar bu Ýewropa taraplaram. Häzirden kiçiräk broşýuralar paýlap ýörler. Özüňiziň öýüňiziň aşagynda näme zapasyňyz bolsun diýip, ýörite olar ýaly broşýura-da paýlap ýörler. Näme sygynma öýi diýilýär, öýi diýilýärmi, näme diýilýär? Näme diýilýär-aý jaýyň aşagynda neme bolýar-a? Bunker. Hä. Bunkeriňiz bolsun diýýär. Wobşi, eger şon ýaly bir Türkmenistana neme edip biljek, täsir edip biljek bir dünýewi bir waka bolup bilermi? Uruş, puruş ýa ýene bir zat. Ýa öňüni almak üçin indi bizi bizi goldaýan illeşlerem diňleýär-de muny. Olara näme maslahat berýäs? Men-ä şuny maslahat berýän, eger galmajak bolsak, çykyň-da gaýdyň diýýän bar-a. Aýalyňyz, çagalaryňyz, paty-putyňyzy alyň yzyňyzda hiç zady goýmaň-da çykyň-da gaýdyň eger galmajak bolsaňyz diýýän bar-a. Ýöne enşalla olar ýaly bolmasyn, bolmagyny islämok. Ýagny göreşeliň-dä inim. Bir iki sany haramzada diýip ýurdumyzy terk etmäliň-de ýöne. Bolmajak bolsa diýýän-dä iň soňunda. Nury, gözle. Şu wagt ýaňky birinji aýdan zadyň bar, halk moral tarapdan pese düşdi diýýäň-de. Şol doly dogry. Ýagny şunýalak pese düşmeklik şu Muhammet pygambaram pygamberçilige ugradanda imini şunýalak ýagdaýda bolýar şol. Ýagny halk jahyl diýilýändir aýdylýan-da. Imini moral tarapdan bozulýar. Eden-etdilik. Hatda bar-a şo döwürlerde zertoştlaryň dargamagy, zertoştlary bilýäňmi, zertoşt diýýän oda ulanýanlar bar, neme etýänler. Şolar-da şo döwürde iň uly dinleň biri şu Orta Aziýada şu regionlarda. Şolaň ruhanylary moral tarapdan bozulany üçin ýeňillik bilen musulmançylyga onsoň adamlar geçip başladylar. We ne Türkmenistanda-da moral tarapdan halk doly bozuldy. Ýagny şuňa hiç hili bara neme gerekkä molladan tut Da hökümetiň içindäki işleýänler halkyna çenlinem. Indi obiçny zat bir dükder kesel adam pul bermese leçit etmeli. Şu morala absolýutno gabat gelmeýän zady. Sen islendik bir sadika çagaňy berjekde bolsaň sen wzýatka bermeli. Bilýär şu bikanunam şo haramam şol. Bu haram diýen zadyň manasy ýok. Ahlak diýen zadyň manasy ýok. Islendik ýol bilen gitde pul gazanyber. Sen aýdymçysam şeýle, mollasam şeýle, hemmesi şu ýaman erbet ýagdaý. Ýöne soňky döwürde biz bir eger şu hakykaty kabul etjek bolsak, biziň şu aktiwistlerimiziň hereketi şu zady soraga çekdile eýýäm. Adamlar özüňize geliň diýip. Biz hemme tarapdan bozup, bozulyp barýarys. Moraldan çykyp barýarys diýip. Indi şu wagt hemme kişä sorag berilýär. Indi hatda şu TikTok'a öňe çykan adamlara-da sorag berip başladylar. Mollalara-da sorag berip başladylar. Şu soraga çekmekligiň özi adamlary moral tarapa ugrukdyrmaklyk. Biz şony giňden edip otyk şu wagtlar. Şu wagt gözde bir sany biznesmeni biz şu taýda oturyp obsuždat edip otyk. Şoň gepini, şoň powedeniýesini. Hä şuny biz ramka getirjek bolýak. Moral tarapdan bir zada getirjek bolýak ol sen ejeňi, kakaňy söýjek bolsaň ýurduň kanunçylyga çekmeseň biderek seň puluňam peýdasy ýok diýýär. Sen kim bola, hiç zadyň peýdasy ýok. Şol üçin biz morala adamlary getirjek bolýak eýýäm. Şuny eýýäm şu Dollar näçe bolar prosesi Muhammet başladyk. aga? Muhammet Ha. aga, dollar näçe bolar indiki ýyl? Dollar barada nähili Ha, indi çaklamalar indi bar? o tara, indi oňa baraýyn, gözle. Hmm. Türkmenistan eýýäm şu ýyly Bir namartlyk bilen başlady. Namartlygyň namartlygysy. O-da näme? Her ýyl geçirilýän indeksiýanam hemme ýurtlarda edilýän zatlar. Şony götläp başlady. Adamlaň aýlyklary bermäni gijikdirip başladylar. Pensionerleň hakyny iýip başladylar. Azyk bilen üpjün edip bilenaklar. Azyklary özleri üpjün edip bilen. Eýýäm başlany indi şu. Ikinji tarapdan Türkmenistan gazynyň ygtyýaryny Orsýete berdi. Indi özi satyp hem bilenok. Üçünji zat, Türkmenistanyň örän bil baglap gelýän zady Tepi diýdi, olam gutardy. Pakistan bilen Owgan nemäň arasyndaky uruş, Pakistan bilen Indiýaň arasyndaky we talyplar bilen pakistanlyň arasynda. Olam nola çykdy. Türkmenistan hiç bir dünýäň hiç döwleti bilen normalny aragatnaşykda däl şu günki gün. Sebäbi ynamdan ýitdi, ynamdan gaçdy. Türkmenistanyň içinde eger daşary ýurtdan inwestisiýa goýulmasa, goýulmasa, Türkmenistan hiç wagt ykdysadyýeti ösmeýär. Indi Türkmenistanyň dollara dohodam ýetdi. Indi Türkmenistanda öň ol bir gurluşyklar bilen hiý bolmanda bir towar adamlary güýmeýärdiler. Indi onam edibilmeýär indiki Türkmenistan. Iň soňundaky faktor. Syýasy üýtgeşip duran, çalt üýtgeşip duran faktorlar. Eýranyň ýagdaýyny hemmäňiz bilýäň, bu gün ertir meselesi çözülýär. Gürrüňsiz, hiç öň şek-u-şöbhe ýok. Or Putin indi urşy dowam etdirip bilmeýär, meselesini çözmeli. Çözjek bolsa-da ýeke-täk warianty şul, Orta Aziýadakileri özüniň bar pullaryny elinden almaly. Iň amatlysam gorkuzybilýänem Türkmenistan. Şol üçin Türkmenistanyň bar öz önderýän benzininem Orsýet almaly, öz urşuny dowam etdirjek bolsa. Pulunam elinden almaly, öz urşuny dowam etdirjek bolsa. Şol üçin Türkmenistan örän erbet ýagdaýa düşýär indiki. Şol üçin türkmenlerde diňe birje wariant bar. Şu hökümetden dynmaklyk. Hawa. Indi şu bolmasa, bolmasa ine şu şu şeýle bor diýip men ine men öz pikrimi aýtmak isleýän-de. Dollar watandaşlar, men size aýdaýyn, dollar şu wagt öz ykdysady bilime görä 20 manatlarda töwerekde duran bolsa, indiki ýyl Arada bir gep-gürrüň çykdy, täze ýyldan resmi kurs boýunça aşjakmyş tudy-sudy. Obyçny myş-myşlaryň tersi bolýandyr. Meň pikirimçe 30 manatlara zada barar dollar. Şoň üçin puluňyz dollarda dursun her wagt. Ýitirýän zadyňyz bolanok dollarda bolsa, sebäbi näme dollara alan zadyň ol. Dollarda-da hiç haçan utulmaýaň. Ýagny ola birinjiden şoň üçin dollar pese gaçar diýibä, aşak düşer diýibä hijem diktaturalarda ykdysadyýetiň gowulaşan ýeri bolmaz. Gowulaşar diýibem zada garaşmaň. Ana Mommet aga aýtda, maýa goýum gelmeýä. Türkmenistana maýa goýum gelmesede dollar gaýtmaýa watandaşlar. Daşary ýurtdanam ine Berdi Begmenow barasy gelenok, ondan başga biri näme üçin gelsin-aý? Öz raýaty bolmasa. Şoňa meňzeş, hatda ýurduň içindäki käbir biznesmenler özüniň zawodyny daşary ýurtlara, Rossiýa, beýleki döwletlere, has nemeräk döwletlere çykarasy gelýär, Gazaga, Özbege, Gruziýa çykaraslary gelýär hatda. Men size aýdaýyn, ýagny zawodyny ýapyp, şo taýdan gurmak isleýär. Indi, ol-a birinji. Onnoň ikinji arzyňyz tagam diňlenenok, mundanam beter bolar. Ýagny ýazan arzaňyz prezidente oňa muňa barar barmaýar, barsa-da sizi kanagatlandyrmaýarlar, bular çünki immunitet gazandylar. Jenaýatlar köpeler, ýagny polisiýa çagyrylyp, milli howpsuzlyga çagyrylyp, urulmalar, ýenjilmeler, öldürilmeler köpeler. Onuň hasabyny soraýanam bolmaýar, çünki bu ýyldan tejribe gazandylar. 2025-nji ýyl iň agyr jenaýatly ýylyň biri boldy. Hökümet tarapdan, ýagny Alyşer Abdylla ýaly oglanlara bir äkitdiler welin, anha, neme, Nurmyrat bar-a biziň Müslim diýen jigimizi, onuň ondan öň Didar Hitrowskini öldürdi. Ondan soň ýene-de Süleýman diýip bir oglany öldürdi. Muhammetnur diýip Kakadan bir gada ýaşulyny öldürdiler, oňa-da çäre görmediler. Men size aýdaýyn, bular bu ýyldan tejribe gazandylar, indiki ýyl arkaýyn spokoýno öldürip, hiç zat etmän elini goluny sallap işde işden öýe, öýden işe gidip gelibilýärler. Indiki ýyl has köp şular ýaly wakalar görýäs. Çünki bu ýyl şolara halk tarapdan hiç hili reaksiýa bildirilmedi, hökümetdenem olara çäre görülmedi. Bul zulmuň ösmegini getirýän zatlaryň biri. Ondan başga näme bar? Başga-da gyzyklanýan näme zadyňyz bar bolsa ýazyň. Etiň kilesi galar Nura. Etiň etiň kilesi galyp galyp gider. Hem ýok bahalara hemme zatda galyp gider. O barada gürrüňsiz. Ýagny aýlygyňyz hiç zat bolup galar. Hijiňizem durasyňyz gelmeýär, men size aýdaýyn, 2026-njy ýyl hijiňiziň durasyňyz gelmeýän ýyly bolar, eger galmasaňyz. Bu zatlaryň hemmesi eger galmasaňyzyň yzyndan gelýär şu sözler. Onsoň biri-biriňizden ýigrenersiňiz, biri-biriňizden sowarsyňyz, biri-biriňizi göresiňiz gelmez. Türkmen halkynyň Onam hiç kim gorkaklygyna. Onam hiç kimden görmeliler, aýaga galmadygyňyzdan Hawa, görmeli özüňizden. hökümede dişiňizi ötmän biri-biriňizden çykaryp başlarsyňyz gaharyňyzy, biri-biriňize diýersiňiz. Görüp otyrsan, şu wagtam şeýle adamlar hökümede dişi ýetenok, ýöne ýa bize oňa muňa öz araňyzda dişiňiz ötýär. Ýa Maral Durdyýewa dişiňiz ötýär, ýöne ondan ýokarrakdakylara ýetenok. Nur aga goýaýyn serediň. Hä, şu taýda-da ýaňky Berdi Begmenowyň bir sesi bar, diňläň, şu. Biziň Tanyş aramyza boluň Berdi goşulyp Begmenow bilen. bize goşulyp şun ýalak Garaz boldy men diýýänlerem zarýady eşitdim. çökdi telefonyň aşakda oturjak düşmäkäm Nura Bolýar bir indi. zat aýdaýynda şu köpçüligiň içinde Nury sen gowy mysallar bilen halka gowy düşündirýäň seň her bir aýtýan sözüň maňyza ýüreklere barýa şoň üçin gaýrat etde taşlama öýkeleme halkdan sen ýaman gowy mysallar bilen düşündirýäň. Ýok, meniň goýmagym halk üçin. Aslynda düşünseňiz, oň netijesem ýene gowy netije, ýöne olam bir halk üçin, ýöne ony soň görersiňiz netijesi halk üçin, ýöne olam bähbidedir. Hany aç, ýa başga bir telefondan diňledäýdä, men ýa. Başga telefon. Слава Богу, я не пою, как некоторые. Seň şanyňa söýgi sözler düzdüm guwany. Kabul eýle toý günüňde sözlerim mälim. Öňüni. Я думаю, поняли, о ком идет речь. Не стреляю. Ýaňky Berdi Begmenowmy şol? Hawa. Hawa. Ýagny Näme diýýär? ne strelýaýu diýýär, ne paýu diýýär. Hawa. Düşünensiňiz-ä diýýär. Hawa, bu ýöne bärde wideony açyp bolanok eken, açyp bolsa men wideony açyp görkezjekdim-de. Ýok, bu taýda açyp bolanok-a, diňe sesini diňledi aýdypdym. Hmm, açyp bolsa açyp görkezjekdim. Hawa, şoň Ýa üçin oturan bar-a, abi. bilip bilmän, bilip bilmän bizi ýa ýene birimizi, hawa. Aýtdym-a men şuň götünde bir boky bolmasa ýurda gitmäne gorkman durmazdy, bir bela edipdir görýäňmi gorkýa. Aslynda beýlede däl, pul berseň çözülip duran zat bu, gymmada düşjegini bilendir bu. Gymmada düşjegini bilip bir belaň üstünden barjagyny bilýändir, ýöne Migrasiýaň ýüzüni ýuwamok, migrasiýa pul alýa, geçirýä, o hakda gürrüň ýok. Ýöne her kimem gazananyny beresi gelenok. Ýok, ol oglan hytyr bar-a, barlap görler şo öňki nemelem taryhdaky Hawa, barmy, ýokmy? Hawa, bilýärlermika, halk bilenokmyka diýip. Hawa, ol şeýtdi ýöne, ol ýöne atyk gördi. O näme goşulman geçdiň bolýa näme mende bir pikir barda politika goşuldy Ha ýok aç açan goşulmasynda ýazaýsyn talyba ýa Nura aý agam bizem şunýalak hawa şo ýurduň ýagdaýyna bilip durys hökümedem şunýalak organ şunýalak Dawaý menem bir maliýe kömek edilýän bolsa ine maliýe meňem şuňa güýjüm ýetýä. Başgada adamlary birikdirip bukulybrak sessiz edäýmeli eken edesi gelýän bolsa beýle ene atasyny gowy görýän bolsa. Ýok. Görüşmekden başga hemme zat etdiler how. Türkmen halky görüşmekden başga hemme ýola başvurdular. Menem rugsat berseňiz salowmaleýkim watandaşlar oňat mereliňiz. Waleýkim gowmy. Berdi Begmenow şu taýdan Waleýkim essalam gowmy Her hili Salowmaleýkim. Her hili gözleýän şol oglanyň nomerynam hiç tapamok. Liçkasyna ýazýan, jogap berenok. Bir bir soobşeniýe gitdi, ikinjileri okanogam. Berdi şu taýdan ýüzlenäýin diýen karara geldim. Berdi Begmenow. Sen özüňe musulman diýýäň, her wideolaňda aýtýaň, teheccüd okaýan diýýäň, bäş wagt namazymy okaýan diýýäň, bir yslama uýýan diýýäň, Alla diýýäň, Hudaý diýýäň, gündelik göretýän diýýäň, postoýanno yzarlaýan men seni. Berdi Begmenow, sen olar ýaly imanly adam bolsaň, olar ýaly watanyňy söýýän bolsaň, halkyňy, ene-ataňa hormatyň bar bolsa, şu türkmen halkynyň hemme ene-atasam seň ene-ataň ýaly ene-ata. Hemme biziň watandaşlarymyz sen ýaly adam, Berdi Begmenow. Seniň Allatagalla saňa beripdir bu baýlygy, Allatagalla saňa eçilipdir hijret etmegi başga ýurda, başga ýurtlarda baý bolmagy. Şu zalym diktaturanyň elinde bolman, hijretde bolup saňa şeýle baýlygy hor neme edipdir, ihsan edipdir, sowgat edipdir. Bular ýaly bular ýaly ýagdaýa bilýäňmi kim düş, kim kim bardy sen seniň sendäki şu wagt seň baýlyk baý bolşuň ýaly taryhda bir şahsyýet bar sahabalardan biri. Abdurrahman ibn Awf. Ine hakyky halkynyň med edermen ogludy. Musulmanyň edermen ogludy Berdi Begmenow. Sen hytyrlyk etme, adamlara ýalňyş. Ýa şu düýnki wideoň bar. Men gör irden gördüm şu gün irden. O adam diýýäň politika goşulmaň, o eýle etmäň, beýle etmäň. Gaty ýalňyş bir zat maslahat berýäň. Sen özüňi göz öňüňe getir, özüňe musulman diýýän bolsaň, özüňe erkek diýýän bolsaň, o dünýäňi göz öňüňe getir Berdi Begmenow. Seniň eliňde şu wagt millionlar, milliardlar oýnaýar. Sen Walbersde birinji ýerde dursuň. Timi Limited diýip öz brendiňi goýduň Berdi Begmenow. Diň enşalla diňleýänsiňdir diýip umyt edýän. Şu halkyň adyndan saňa ýüzlenýän. Sen ol eliňdäki puluň bu günki 12 million dollar mesele ýok ki näçe bolsun 100 million dollar bolsun sen o, o gep ol seň puluňda nemäňde däl. Sen ýurtda bolýan ýagdaýlary üçin özüň aňy ahyrýetiňde jogap berjegiňi bilýäňmi, Berdi Begmenow? Her bir adamyň, her bir watandaşdan o dünýede hiç hili bir teňňe ýaljak, hatda bir nemäň üzümiň çöpi ýaljagam zat hasapsyz galjak däldir, Berdi Megbenow. Şu zatlary men saňa edil doganyň ýalak men saňa maslahat berýän. Bol, Ertugrul. Ertugrul, indi sen bul aýdaňdan soň 100% oňa ertir wiza açyp, ertir Türkmenistana gel agam, gel inim diýip alýarlar, ony arkaýyn bol indi. Näme etseler şony, näme etseler şony etsinler, adamlara akyl Biz öwretmesin şeýdip kömek özünden edýäs başga. edemizde kömegi, düşünmeýän bolsaňyz. Men 100% bilýän. Şul Hawa oglana bular bu baý ýa şeýdip oglanam kömek oňa edýärler. goşulaýmasyn diýip Senem Hawa. Senem etýärler. Berdi Beg Berdi Begmenow. Mundan soň ýene bir yzyna ýenedem bir iki söz goşaýyn. Mundan soňam ýenedem hökümet şeýdip çagyryp seni owa sen günäleňi geçip sen arkaýyn girip çykyp sen ýenedem ol zalym hökümede nemäňi ýetirseň kömegiňi ýetirseň sen ahyretiň berbat bu dünýede sen ýüz rekagat okaý günüňe Berdi Begmenow. Ine munam goşaýyn saňa. Sen gidip gel, ýöne hyýtyr bol, etjegiň içiňde bolsun. Ýöne aşakdan suw goýber, ýöne gaýrat et. Özüň erkek bolsaň, musulman bolsaň, iň esasy zat, ahyretiňem alada et. Watandaşlaryňam garşy arkasynda duralyň, gaýrat ediň. Saňa Allah hemme kişä berlenok onça baýlyk, onça pursat her bir adama berlenok. Watandaşlarymyz görüp ýörsüň özüň daşary ýurtlarda, Rossiýada näle kösenip ýörler. Seň bu zatlardan seňem hasabyň hökman soraljakdyr. Birinji ýerde soraljak baýlardyr ýadyňdan çykarmagyn Berdi Muha Berdi Begmenow ýadyňdan çykarmagyn şuny. Birinji ýerde hasap soraljaklaryň içinde baýlar tüçjar baýlar bardyr. Muhammet aga. Hä. Muhammet aga ýokarda Maksat Saparmyradow geldi. Öňki NKWD-şnik, Türkmenistanda KNB-de işlän. Öňki O barada parahor suratlaram bar Türkmenistanda. mende. Bywşy komitetçik, häzirem Rossiýanyň FSB-si bilen işläp, Türkmen polk diýip, ine, Türkmenskiý polk diýip, türkmen ýigitlerimizi, ýagny kyn gününden peýdalanýan, şolary kyn günde galan bolsa, şuňa ýüz tutan bolsa, bolýar, saňa WNJ gerekmi, pasport gerekmi, ana, urşa gitýäň, aňsatjak ýerinde nahar bişirýäň, Pasuda ýuwýaň zat diýip şik ugradyp o taýdada bilemok näçesi öldi eýýäm oň wideosam geldi senem paýlaşdyň a. Ine ýokarda otyr Maksat Saparmyradow Agam geldi. üç üç gün boldy üç dört gün boldy meň özümden bir ýaş kiçi oglany jaýladylar şo taýdan alyp gaýdyp. Ha uruşdan getirip a. Hawa. Mende Nem Nury men şu seň ýaňky gepiňe bir zat goşjak On gün öňki On günden soň jaýladylar şony Türkmenistan ertip. Şol adamyň öz suraty maý ýüzündäki surat öz öz ýüzümi şoň. Hawa, Neme ýaş wagt. Nury şol öňki gepiňe goşaýyn gözde indiki ýyl ýagny 26-njy ýylda Türkmenistan şu daşary ýurtda işläp ýörenler bara bir zady bilsinler şu iberen pullary şol çagalaryna öz maşgalalaryna ýetmeýär. Sebäbi eýýäm eýýäm hökümet öz borjuny işgärleriniň öňündenem özüni aýyrtda nähili eklenibilseňiz baryň ekleniňde maňada pul getirip beriň diýdi. Şony eýýäm obýawit etdi. Şol üçinem ştraflaram 300, 500 esse ýokaryk galdyrdy. Şo tendensiýa şu ýyl ähel güýç bat alýar. Şol üçin daşary ýurtdakylar siziň puluňyzyň möjekleri Türkmenistanda köpeler. Şuny berk ýadyňyzda saklaň. Men daşary ýurtda işlärin, çagamy saklaryn diýseňiz, siz ýalňyşýaňyz. Şo bolmaýar Türkmenistanda. Dogry Onsoň aýdýaň. indi, ha, indi indiki nemäni aýtjak bolýan zadym men. Bi neme bara ýaňky biznesmen oglan. Men şu hakynda aýdaýyn. Şu wagt şon ýanakly Türkmenistanda doly hökümetiň içindäki işleýänleden bir topar gyryp-çyryp edip pul gazanlar-da ýokarky derejede işleýänler. Şularyň hemmesem bir çykalga gözleýärler özlerine. Gaçyp gitmekmi? Şularyň hem He? Gaçyp gitmegiň çydy çykalgasyny gözleýärlermi Gaçyp özi? gitmek, hawa, geljeginiň aladasyny edip başladylar. Şunam biz etdirdik eýýäm. Bilýär. Berdimuhamede bil baglasa, soň gowy gutarmajagyny bilýär. Soňky döwürlerde görýändirsiňiz, hökümet ýolbaşçylaryny semrän adamlary ekrana çykaryp elinden puluny alyp başladylar. Indi görýäňiz şony, regulýarny görýäňiz. Sebäbi öň bir döwürde pul gazanmaga mümkinçilik boldy, indi şolary tutup, şolaň elinden pullaryny alyp başladylar. Hem biznesmenler, hem hökümetiň içindäki işleýänler. Şu tendensiýa-da indi köpeljekdir. Şuny bilýärler hemmesem. Şonuň üçin hem hemmesem şu kellesinde bar, nätdirip sypmaly diýip. Şu zat Nyýazow döwründe-de boldy. Şonuň üçin hem Boris Şyhmyradowa goşuldylar hemmesi. Olaň ýöne tapawuty biziňkiden, biziň hereketimizden tapawuty şundan, ola özlerini halkdan aýratyn tutdular. Ola Nyýazowyň etýän işini özleri gruppowoý dowam etdirjek boldular, Nyýazowy aýryp. Ýeke özleri, şol üçin hem halk bilen işleşmediler. Şo sebäpden hem Boris Şyhmyradowa bil baglandy arkaýyn, hemmesini tutdular, hemmesini tohum-tiji bilen hem ýok etdiler. Ýöne biziň indiki hereketimiz açyk, hiç gizlin zadymyz ýok. Biz zahwat wlast etjek bolamzok. Biz halky öňe sürýär, halka hakyňy gora diýýär, halka git weždanly bol, imanly bol, hökümete eýe çyk diýýär. Şol üçin hem biz eger şu toparlaryň içinde ynam döredip bilsek, şolaň bize goşuljagy ikuçsuzdyr. Şu hemme ýurtlarda-da bolýar. Şol üçin hemme aktiwistlere-de aýtýan. Eger şu gün bir bir zatda biz neme edip bilmeýän bolsa, isleýän zadymyz bolmaýan bolsa, birje zada bagly. Biz belli bir derejede bir topar şu hökümetden aýryljak bolýan adamlara ýa şuňa bil baglamajak bolýan adamlaryň içinde ynam döredip bilen däldiris. Şol üçin şu ynam döretmek üçin bizem öz tarapymyzdan öz hereketimizi edeliň. Üçünji zat, hä. Sözüň böleýin welin, ine bu ýoluň ýalňyş diýip ýokarda ine şu Maksat Saparmyradow bir zat diýýär-de, ho geçenki efirde diýdi, siz eşidenem dälsiňiz mümkin. Diýen zady men diýýär, şo taýdaky urşa, urşa iberen oglanlarymy diýýär, harby taýdan tälim geçirdip diýýär, eli ýaragly barjak bolýan diýýär, by. We şeý diýip aýdanda-da şu ýaragly baryp men diýýär şulary agdarjak diýýär. Bilemok nädip etjek ony samolýody arenda aljakmyka ýa nädip barjakka onam bilemok. Ýok ola hemmesi KGB-iň gürrüňleri ola Ýok Ferit agam meniň meniň gyzyklandyrýan ýeri Meni gyzyklandyrýan ýeri agama sözünde däl. Şo sözi aýdyp bilýär Rossiýada oturyp dani muňa hiç kim degenok. Ýok, Mälik ol diýdi beýlekilere-de degýärler. Oňa zat diýmeýärler. Ol şeýtdirip bara adam tapýar. Özde gula men häzir şony aýdaýyn. Şah, şah bolýar da onda. Ýok, ol gözde Makka maşennik diýilýär-de indi men hiç wagt diýesim gelenok. Sebäbi isle isleme şol adam türkmenleň bara bir öňe çykan adamy türkmen döwletinde-de işledi. Aňyrsam baý. Men şol üçin hem şu dilime tüý bitdi şu adama aýdyp özem gowy bilýändir şol üçin может ýüreginden eger arassa bolsa neme etýän bolsa maňa hormatam goýýandyr. Sebäbi hiç wagt men şo bilen gepleşýän wagtlam şoňa bir biderek zat aýdan däldirin özi üçinem ýurt üçinem. Şol üçin eger arassa bolsa aýdaram şony. Ýöne men şol adamy düzeldip bilmedim. Ol adamyň aňyrsynda oň testýasy başgaça. Maksat Saparmyrat düzeläý indi senem agam ýani ýaşuly adam özüňem. Ýöne eger adam Indi Muhammet Muhammet aga salowmaleýkim. Indi aýtdyňyz indi men düzeljek. Sag boluň Taňryýalkasyn. Şundan bäri düzelip başlajak. Belki Hudaý agzyňdan eşitsin. Ýöne men bilýän, Maksat hiç eger şu günki gün Maksat, Maksat gulak as. Eger sen çalaja weždanly bolsaň, imanly bolsaň, öz çagalaň geljegini, öz ýatan eje-kakalaň aladasyny etýän bolsaň, şu günki gün birje sany türkmenistanlynam Ukrainaň urşuna ugratma. Bäbir. Eger şuny etseň binamysdyrsyň. Şuny etseň biweždandyrsyň. Agam, ol 5 manat pul puluna buýsanyp ugradýar ol. Hä? Ýok, ol şo puluny alýar. Koordinasionnyý sowetden gidenem şel. Eýýäm şo taýda pul gazanjak bolýar-da. Geldi käri diýýänak, prawozaşitnyý guradyp bar-a, gelip halkdan o muhtaç adamlar, şolary çykarmaly, şolardan pul soraýar diýýän-a. Bula testesi başga. Ýagny şu KGB işgärleň testesi başga. Şolary hiç düzeldip bolmaýar-da. Indi men hiç ynamym ýok, adam düzeldip bolmaýar. Ýüregine ynam berseň, arassa bir nemä düşse hemme adamam düzelip bilýär. Düzelip bilmeýän adam ýok. Ýöne men şolary hemmesini çagyrýan zadym şu, geliň şu günki gün bütin halkymyz kösenýär. Bizi bütin halkymyz görüp otyňyz nähili kösenýänini. Biziň asyrlap eje ata-babalarymyzyň goýan emlägi, mülki, bize düşen mirasyny dargadyp otyrlar. Şonam Orsýetdäkiler. Şuňa ýüregiňiz awasyn. Muhammet aga, men düzelip başladym bir bir haýyş bar, şu Maral Türkmenistana geläýmesin. Elinden saklaň. Men düzelip başlaýyn, bolýa? Kim düşünmedim men. Bir munçuk, ýok bir munçuk. Nur, Ýürege ha, düşdüň Muhammet aga. haramzada geçen efirde-de şeý Bir diýip baran. Maksat. Seň özüň Maksat gelme sen how hiç sen wagtam. sen adam oglan toplap puluny alýansyň her oglanyňa dogrymy ýöne ölümi tekleýäň sen şol oglanlary bara çäresizliginden peýdalanyp Sen şu wagt sen 5 eliňde manat dokazatelstwo barmy? Sudnama barmy? sen ölümi Ýöne boşuna teklemeýäňde gürleşip dokazatelstwo otyrsyň. barmy? Barmy? Boşuna Ana gürleýäň, gitdi. boşuna. Gitdi şol oglan öldi gitdi. Sen bir ýyl kontrakty dynan soň men gatnaşjak gel diýipdir özem şol oglan. Gatnaşjak gelýän soň näme üçin atýarlar öz orslary, türkmenleri Ýalan, dönük diýip atýar. ýalan, ýalan, ýalan. Nädip urup senden kontrakt baglaşdy? Bilýän maşgala dogry bolmalymydyň Maral gelmesin. Erkekmi sen ýör git şu wagt sen erkek bolup gidibilýäňmi Seret. Türkmenistana men gidip bilýän sen ýalak trýapka gidibem bilenok musur Bir munçuk erkek diýmän diýýäň duraýyň-da özüňe. oglanlar. Sudnama Maksat, sorady men sudnama berjek. Hiç bir adamyň haky Eý ýok. Bir nädýäňiz-aý? ýurduň adama Türkmenistanyň Düşürmäň. elçilerini hiç kim çykarybilmeýär. Ýöne Maksat, eger bara sen çyndan men ýok pul alman etýän falan diýjek bolsaň, aýt türkmenli Derrew sögüp gitmäň. başlaýaňyz-ow. Gitmäň diý, urşa gitmäň diý, aýt şony. Sen şony aýdybilmeýäň. Özem Türkmenistanyň konstitusiýasy boýunça, kanuny boýunça-da türkmenistanlyny urşa äkitmeginiň özi jenaýat. Agam kontrakydy dynypdyr o çagaň men boldy kontrakydym dyndy diýip öýüme gitjek diýende özleri atyp öldüripdirler agam. Diňle. Hawa, obnawleniýe diýen bar-a, ol hemme ýerde aýyrlanýan zat, belli zat ol. Sudnama Waý, barmy diýýä-dä şu güne çenli ýaňky haramzada diňe şu güne çenli sudnama barmy diýip gürleýär welin. Ýa Şu uruş biderek gürrüň dä ol. şu uruş başlanda, şu uruş başlanda Muhammet aga, ýo sudnama getiräýeli, bir munt getireli, gury bolmasyn-da, ýöne biderek aý ol eýle, bul beýle diýeniň bolanok agam. Şu ýola sudnama-da getirmeli. Sudnama-da şu. E, şu ýol başlanda Russiýanyň oppozisiýasy näme diýdi bilýäňizmi? Ana diýdi, neme başlaýar diýdi, mobilizasiýa başlaýar diýdi. Munam Putin ýalanlady, ýok olar ýaly zat diýdi, mobilizasiýa bolmaýar diýdi. Biz diýdi, o taýyn diýdi, okkupasiýa etmäne baramzok, biz diňe Donetskiň, Luganskiň hakyny gözlemäne barýas, şo taýda orslar bar diýip bardymy, barmadymy? A indi näme edip ýör? Hemme ýerini bombit edip ýör, mobilizasiýa edip ýör, hatda öz esgeri ýetenok, beýleki Merkezi Aziýa döwletlerinden gitdi, Demirgazyk Koreýadan aldy. Ine sudnama size. Şu güne çenli Putiniň bir sözem dogry çykmady. Onuň seňki nädip dogry çyksyn aý makki maşennik. Hı? Tak şto sudnama soramaň bize. Sudnama ýüzlerçe sudnama bar Rossiýanyň e, ýalan sözlänligi barada. Tak şto biziň aýdan zatlarymyz üstesine de ana wideolar bar. Ana Muhammet aga da görkezdi. Ýatyr ana jesetler. Şo ors milleti ors bolsady ýatmazdy şoňa eýe çykardylar. Belki olara da eýe çykmasa çykýan däldir welin 100% şo türkmenler, Merkezi Aziýadan baran täjikler, ýene görler. Sebäbi olar häzir sen e, habarsyz ýitdi etseň pul bermesiz bolýar. Pul berenoklaram şoň üçin. Hawa. O on güni jaýlandy agam şol ölensoň on günden soň Oglanlar jaýlandy. ony men çykaýyn rugsat berseňiz. Bolýar Bolýar. Muhammet Sag aga. boluň, üstünlik arzuw etýän. Sag boluň, gaýrat Menem ediň ýatjak oglanlar. uzaga uçjak. Bir zat elde, imandan hiç wagt gaýtmaň. Şu ýol biziňki dogrudyr. Şol üçin ynamly gidiň. Näçe ynamly bolsaňyz, töweregiňdäkiler-de size ynam eder. Biziň ýolumyz hakdyr. Şondan hiç wagt şöke-şöpe edip oturmaň. Şuňa ýeňjegimizem hiç hili şübhe etmäň şoňa. Bolýar sag boluň üstünlik arzuw etýän oglanlar. Gaýrat ediň. Bar agam sag bol. Ýagşy sag bol Muhammet agam. Sag boluň minnetdar. Mälik aga hoş geldiň. Salowmaleýkimler. Waleýkim Waleýkim agam. Ýetip gelýän seneleriniňiz bilen gutlaýan. Hawa sag boluň Sag bol minnetdar. siziňkem. Siziňkilerem. Bu arada 24-i e, aslynda Christmas şu gün e, 24-üne e, Christmas 31-i diňe täze ýyl, täze e, nime diýip Bizde bellenilýär. 25-i bu gün. 25-i de indi sende 25 agam. Ha. Pardon 25-ine. Hawa. Şu gün näme şol 25-i dämi şol Christmas? Düýn boldy bizde 26. düýn boldy. Ha ha. Bizde 26. Ha, intäk ýok biz 26-syna geçemzok intäk. Ýaman yz döwürden yza galýaňyz-aý. Şony diýseň. Biziňkä geçdi ho 26. Mälik aga şu gorkak adammy? Hawa, şo gorkak da men. Gorkak da bolsaň näme ýaşap ýörsüň? Sen ýerem göterip dur gorkanyň üçin Mara. Hawa. Aý näme gorkaklar göterýär. Dursana Maral senem bara. Ýo bir gün geldi-de Saparmyrat döwri näme bardy, pylan bardy. Şular ýaly gorkak bolany üçin bizi nä kösenýäs-dä. Aý, görgüli. Meň ýalňyşym üçin sen gorka kösenýänsiň. Bagyşla bol. Görýäň Mälik aga Şo indiki erkek ýaşlar bolaýmalylar-ow, indiki şo wagt ýaşlar patyladyp ýüzüňize erkek gelmäýendir a. Bizem gorkýas indiki ýaşlar bizem myžžyk eder diýip. Hawa. Tak şto indiki Şo ýaşlar wagt erkek ýaman bolan güýçli gelýär. bolsaňyz biz kösenmezdik. Ne bilemok Nyýazow döwrüne näme diýen bar diýip aýdanma boldy. Ýa bir efirde gelip diýdiň-ä biz pylan näme edipdik, äý şu aktiwizm Saparmyrat döwrem bardy, näme diýdi. Saparmyrat döwri bar wagty Gurbangulyny geçirmän bellisini etmeli-dä. Tüweleme. Aý edil oň Indi-de gürletseň sygryň dili ýaly öňki döwrüň adamlarynyň dili. Hawa şu wagtkylaryňkam gaty bir kelte däldi. Zato gürleýä ýerinde gorkypjyk oturanok. Aý Jogabyny berýä. gürläniň bilen gürläniň bilen zat bolýamy iş bolmasa. Şo gürläp otur Dagam 30 şo ýyldan pikirde bäri gürläp ýaşasaň, oturýan. dagam şo pikirde ýeke özüň gürlemeli däl. Şoň üçin her kim sen ýaly gorkak bolup gürlemän otursa düzelenok. Her kim bir ýerden gürlese baý düzelýärä. Alyp ýöne näme üçin on ýaşly täjik oglanjygy öldürdiler wen her kim ýerli ýerden gürledi welin adalatam talap edildi dogry we dogry hemme zady düzedildem jaý berdiler ana hemme zady etdiler Gülälek genjäň gyzy ölende hemme kişi lal gezdi şoň üçinem adalat talap edip bilmedi şo gürlemeseň bolýa şo zat gürläp etmeli dagam eliňe pyçak alyp adamlaň üstüne pyçakly paltaly topulmaly däl. Gürlemeli. O gürläp bileňok-da, enne-de plan nädip eräp akyp otur, erkek bolup şeýdip gürläp otursaň, ondan başga adamlar näme görel almaly? Dogan gaýrat et, efire zada galyp bir adamlaň motiwasiýa berme bu gürleýşiň bilen, bu gorkaklygyň bilen. Senden bir görelde almasyn, öňem zordan erkekler bar. Öňem erkek az, sizi görübem hasam ýitäýmesinler, köýnegiň içinde bukulýar bu matky erkekler. Zordan erkekler diýýän o erkek mundan. A sen erkek mundan? Sen özüňe erkek diýýäňmi? Hawa. Sen özüň üçin özüňe erkeksiň, biz üçin-ä sen erkek däl, heleý ýaly gürläp oňaryň. Demiň çykybilenok-a, gürläp oňaraňok, zordan häw-ýyk edip. Bir erkek diýeniň bir dogumly gylyjyndan gan damyp dursun erkek diýýäniň. Aý meň keýgim seň ýaly bir ýedi derýaň suwuny içen zat däl-le bilýäň. Içäýmeli eken, erkek bolup ýedi derýadan suw içmedik bolsaň nähili erkek diýýäň özüňe? Öýüňden çykman heleý ýaly oturdyňmy? Biz gowy onda heleý bolup ýedi derýa baryp gaýdybilen bolsak erkeklik mertebämiz bar ekeni. Hawa, o seň bu gepiň sözüne düşünmeli sen. Näme üçin diýilýändigine. Sen sen ýalak on ýaly zat gürlär dagam. Sen ýalak gürlär on ýaly zat näme üçin diýilýä, näme edilýä diýip. Seni är edýänine kelle ýok. Sen bara öňde-de biriňki ýaly bilmeýän adamyňa töhmet atma. Bilýäňmi? Entäk sen meni tanaňok, göreňok, bilýäňmi? Näme edeýin men seni görüp tanap, mundan beter nädip tanajak? Sen efire gelip gürlediň. Hawa Saparmyrat döwrem şul Öňem bir, öňem bilýäňmi? Sen ýaşyňy soradym. Ora şo döwürde hiç zat siz etmedik bolsaňyz, siz şomat eden bolsaňyz bize galmaýardy şu Öňem zatlar. biri o gije gije işläp çykyp bir gelin işläp çykyp gaýdanda ýolda bir restorana barýada. Aý gelýä bir bokal wino alaýynda diýä. Alkaşlaň gürrüňini edip başlar gelip dagam Al eltis bilen wino alyp diýä ondan öýe gideýin-de diýädi. Restorana bir bokal wino alansoň, bir salymdan soň ofisianta gygyrýar. Ofisiant diýýär. Näme diýýär bu stakanyňda diýýär. Ço wanýa, huýam wanýaýt diýýär. Ha. O ofisiantam aýdýar, dewuşka diýýär, popробуйте diýýär. Z drugoý ruky držat diýýär stakan. Seňkem şoňa barýar, biderek töhmet atma. Ol adam sen entek men sen entek men tanaňok, göreňok. Näme üçin eýtdiň, beýtdiň bilýäňmi? Sen şo 5 manat 5 minut gürläniň üçin sen şo ýerde üýtgedýän bolsaň, bu wada üýtgederdiň sen. Bilýäňmi? Ol prostoý boltownýa это все может быть. Hemme kişem gürläp bilýär. Biderek ony gürrüňiňi sen işem bitenok, hiç zadam bitenok. Seň ýaly gürleýänler öňem bardy. Şu indem bolar. Ol ýöne gürläniň bilen iş bitýän, gürlemek iş bitirmeli däl. Hereket bilen iş bitir. Äý ýaşuly dursana bir mut ýaman gaty geçýäňä sen. O näli iş bitirenogaý her kim gürlese maral aýdyp dura baryň gürlemeli şoň üçin diýä. Bir dogry hakykatlary aýtsaň diýä. Ol näme üçin iş bitenok gürleseň bolýara. Köp kişi gürläp bilenok bilýäňmi. Gürlesede agzyna palatense tutup gepleýä. Nasat Bolýarmy şo erkeklik munuň şo. Ýüzüňi açyp gürlemeli edýän işiň iş bolsa. Ýüzüňi Ýüzi açyp açyp gürle. Seret ýüzümizi açyp görjegimiz hökümet bolsa hökümet biziň ýüzümizi bilýä. Hökümet ýüzümizi bilýär, men sen ýaly ýa ýene-de şon ýaly adamlara ýüzümi görkezjek bolamok. Hökümet bilýär meň ýüzümi. Maral, Maral bolýa gaharlanma Mälik aga Ýok men postoýanno gaharlanamok men efirlere prosto kän gelip bulam ýaşulam kän gürrüňler geçýä ýaşlar bilen Maral gaharlanma azajyk ýaşuly adam bir sylag hormat et sylag hormat edildi boldy. Ýok, Gülälek genje şular ýalak ýaşulular näme üçin indiden soň wagyz-nesihat geçýär, şular wagtynda meň meselem öz kakam şular ýaly adamlar şeýdip maslahat geçmän Saparmyradyň Maral jan men döwründe saňa şu bir ýaly zat zat bolsa aýdaýyn etmeli Maral ekenlerde. men Maral Hiç diňle zada men düşüneňok sen Mälik prosta agaň döwrüni boltownýa bilýän sen. Men Mälik agaň döwrüni bilýän o wagtlar halkyň elinde telefonam ýok bular ýaly internedem ýok dogrymy Mälik aga? Hawa. Gülälek genje Ýöne şu wagt Gülälek Saparmyradyň et bir Maral Seret Maral. şuňam diýdiňiz siz bir munt şuňam diýdiňiz meselem ol Iranlar pylanlar aýaga galjak bolsa eý diýýär hiç kim aýaga galjak bolsa telefonam ýok hiç Tamam. zadam ýok. Eýranam, Owganam bir günde iki adam köçä çyksa üçünji adam birigip hemmesi bile çykýar ýola agzybir bolany üçin. Oňa telefon neden gerek däl. Agzybiriň han nirde seň agzybiriň? Nirde Ýok, seň şol Mälik aga, agzybir diýen adamyň? hakykatdanam telefonsyz rewolýusiýa eden döwletlerem kän-ä. Ýok, Ony gep mysal berjek bolsak. telefonda-da däl, ýene-de-de be. Bilýäňmi, agzybir bolmaly diýip diýýän adamlaň özleri agzybir däl-ä. Ol başga bir intäk ol halka agzybir et intäk öz Agam satylan araňda köp agzybir bizde bolmany pula başarma. satylan köp ýagny bir ýerlerden pul alýalarda şolaň islegine görä owaz çalýalar. Ine özüň sen Allamyrat seň öýüňde myhmanam bolup gitdi. Ine Allamyradyň edip oturan gürrüňi saňa ýakýamy agam şu wagtky Ine edip oturan seňem gürrüňi. senem meň öýümde bolup gitdiňä myhman. Hawa menem bolup gaýtdym. Ha meň öýümde bolup gidýän adam kän. Men her Ýok bir indi adama şolam sen-ä eýle oppozisioner adam tipa ekeniň meň öýüme sygynmada gelme ýokdur. diýmeýän men. Hawa. Ge köp adam bolup gitdi meň öýümde. Ýöne ýöne men ters ters zat gürlämok ýagny hökümedi gaharlandyrýan bolmasam. Ýok, gürläň, Hökümedi gürläň, gahar ýöne şu etdirýän men gürrüň bilen gaýtam o ol adamyny hökümedi bilýäňmi, asmanda bir gözleýän zady zadyny öňüne ýerde berip otyr. ynandyrmak üçin ilki özüň özüňe ynanmaly. Ol özüňe ynanman entek başga adamlary ynandyrjak bolsaň o bolmaýar. O biderek sen etdiňmi, Eý, ine neme, näme üçin Mälik beýtmediň, aga, şu ol wagt biderek gara, gürrüňler primer, olar, primer bilýäňmi? seret, ol agzybir bolmak üçin ýa ýene bir zat üçin her bir öýde problema bar. Her bir adam köçä çyksa, ýa siz üçin, ýa meň üçin çykanok. Hemme öýde bar problema. Diňe haram iýýäniň öýünde ýok bolmasa, hemme öýde problema bar. Şol adamlar Şol adamlar her kim özi üçin çyksa biri biri üçin çykyp her kim öz problemasy üçin çyksa her kim talap Seň edip bu bilýär. diýýän zatlaň bara entäk oldy dawno uje aýdylyp geçilen zat ol. Sen bir täzelik aýdýandyryn öýdüp oturma. O bar ol o Ol zat ýola diýýän çykmak ýa agzybirlik gelmek ol täzelik ýa ýene bir zat däl. Islendik adam ol haýsy bir adama gapysyny kakyp ertir uruşdyr köçä çykyň Ertir adamlar halk bilen göreşýändir, köçä çykyň diýmek gerek däl. Göreşýän bolsaň keýgim sen ýüzüňi açda gürle. Gür Men kim men ýanyň ýüzümi bilen näme gelýän etjek? bolsa Men ýüzüňi ýüzümi açyp men gürlesin. ýüzümi ýüzümi açmana Näme? hökümet erkek bolsun. Bir minut Nury aga. Hökümet erkek bolup Gitsin meň bilen ana ýüzüme näçe açarsak oglanlar gürleşsin. gitdi. O Orusow gitdi. O eýleki Mälik oglan aga bu gitdi. Maralyň Näme menem alyp Maralyň gitdirjek Gitdimi? ondan sen. Maralyň Maralyň adam belli, familiýasam Annaýewa. Ýagny ýüzem hökümede belli. Ýok, indi üç sany, Ýagny bäş sany adam şu nä onuň kim bu häzir sen ýaly isleýärmi howp şu howpsuz hereketi, ýurtda däl. şu režimi Eee üýtgetmek üçin. Dawaý açsynlar. Ondan geçsin. Meň ejem bar, kakam bar, aý gorkýan Agam jigim bar. Ondan gürrüň E sen bolmaýar. açsana. Ýok, seret Meň agam, açyk, Mälik meň aga. Sen adym açsana Ýalňyş familiýam nämede üçin diýsene agam, ýüz ýok. açmakda däl Meň şu agam. adym Görelde görkez. familiýam şu. Ýalňyş Ýüzümi nämede Öz diýsene. aýtýan soragyňa görelde bolkar. Görkez ilki. Ýok, meň adym familiýam şu enem atamyň goýan ady familiýasy. A bizem şon ýalak, bizem başga bir goňşymyz bakanok adymyz familiýamyzy. Seňki wapşe arapçamy nämemi? A sen bilimsiz Maral bolanyňa men günäkär däl-le. Sen Türkmenistanda okap bilimsizligiňe men günäkär däl. Isleseň Bolýar. fransuzça ýazjak Diňle. oka özüň. Maral Sen bir mut. özüňe bilimli diýip hasap Mälik edýäň aga. köp. Mälik aga mesele Köpräk nämede gürleseň şo diýsene. Seret. bilimli diýip hasap edýäň. Mälik Seret. aganam satyn alypdyrlar Bir öýdýän. mut. Öň-ä beýdip geplänokdy bu. Diňle bir mut. Mesele nämede bilýäňizmi? Şo Mesele şo gelniň gyzmy gelinmi nämemi şol diýýän gürrüňlerine men jogap berýän. Men hiç wagtam şu aktiwistleriň garşysyna giden adam däl. Ýa bir belli adam men gollamok. Kim şol režimi gollap bilýär, aýryp üýtgedip bilýän bolsa men şol adamyny gollaýan men. Ýöne edýän herekediňizi aktiwistleriň gollaýan men. Ýöne ol Mälik aý aga, mesele nämede 90-njy diýsene ýylda agam. ony etmelidiň, Gollaýan muny diýýäň-ä. etmelidiň. Men 90 Bu men birinjiden men oppozisiýa däl. Bilýäňmi? Ikinjidenem men ýurduň puluny alyp gaýdan adam däl. Men prostoý daýhan oglan. Öz başyma özüm çykyp gaýtdym. Oppozisiýa ýaly men pasportam almadym. Ýene-de dört ýyl şu ýerde men kak azulýant bolup gezdim. Maňa şu bilmeýän zadyň meň üstüme töhmet atyp bilýäňmi? Bolýa-da ýöne. Aýal adam ýene-de menesi aýal adam bolansoň Bolýa Mälik aga, Duraý. mesele nämede diýýäňizmi? Men size aýdaýyn, ýüz açmakda däl adamlar. Mesele ine şu wagt hemmäňiziňem bilýän bir zady bar, bulam. oppozisiýaň içinde iň güýçli topar şu aktiwistleriň topary. Ýagny ol Söýünowlerem däl, o beýleki Geldi Kärizowlerem däl, Ýenegörem däl, olam däl, bulam däl. Ine şu halkyň goşulyp, gelip, ynanyp, derdini aýdýan, pikirini aýdýan topary şu. Indi şu topary gorajak bolup, alada edemzok köpimiz. Gollaýas diýýäs, ýöne şo topara biri daş atanda şo topary gollajak bolamzok, şo topara eýe çykjak bolamzok. Hawa, sesimiz bilenem, sözümiz bilenem ýa kommentariýa bilenem edemzok. Gidýäs, Bu gün bizi bizi biz bir zat diýýäs, bizi gollaýarlar. Şo bir PR üçin, reýting üçin, haýp üçin wideo çekýän beýlekilerem barýarlar-da, ýene şolaram gollap otyrlar. O bir ýaşuly tanaýan men Izraýylda. Menem gollap ýör, Halmyrat Söýünowam gollap ýör, onam gollap ýör, munam gollap ýör, onuň. Agam muny näme üçin edýäň diýýän ony. Aý agam diýýär, şu hökümeti kim daş atsa şony gollaýan diýýär. Hawa. A sen näme bilýäň şo şo menem daş atýan diýdirmek üçin edýändir. Bolmasa agzalalyk pitneligem edip otyra ol diýýäň welin o tarapyna jogap beribilenok. Ýagny biziň halkymyzyň içinde aý şo şuňa biri daş atýan bolsa gollaýan. Bolanok ol. Ine şu biziňki ýalak halky jemläp hökümediň ýüregine gorky salyp oturan Ýagny, erkegem bolsa aýdaýsyn ki, lýuboýy, lýuboýy gelsin aýdaýsyn, Talyp bilen Nuran, Nurannany görýäňmi diýip soral, soralýar, beýlekileň ady tutulanok. Näme üçin şu, şu topara eýe çykyp, ýanynda durup, goldaw bolup, ýagny, üç topar bolup-a barmajagymyz belli zat. Barjak bolsa şo bir sanak güýçli topar bolup edilmeli bir zat. Näme üçin güýjüňizi bölýäňiz, näme üçin güýjüňizi başga taraplara paýlaýaňyz? Ýagny güýjümizi bir ýerik jemläliň-de, gollaýas diýýäs ýöne gollaýanlygymyzy görkezemzok. Ýeri gelende şolara-da jogap beremzok ýa şolara baryp bir zat diýjek bolamzok. Olaram daşadyp otyr welin, hawa, Halkyň kellesini alyrdyp otyrlar-da. Aý ynha ol eýle, bul beýle diýip. Ýagny demokratiýany dagatmagyň bir usuly hökmünde ulanýarlar. Demokratiýa diýen bolup edýärler onam. Nura, bir minut maňa Demokratiýa söz bol däl-ä. bersene. Demokratiýa bolýan bolsa, men näçe gezek aýtdym. Gel diýdim. Men her wagt göni ýaýlymda gürleşýän. Her wagt göni ýaýlymdaky efirlemem ýutuba goýýan. Wideony bir gapdallaýyn çekip ýutuba goýamok-a Söýünowlar ýaly ýa haramzada Huýmyrat žurnalist ýaly edemok-a. Bir gapdallaýyn wideo çekip goýamok-a. Her wagt diskussiýa bar biziň efirlerimizde. Gel diýdim halkyň öňünde gürleşeli, hiç ýerinem kesjek däl, ýutuba-da goýjak. Men utulsam men utulaýyn, sen utsaň, sen utulsaň sen utul. Gelibem bilenoklar, diňe daşdan kesekleýärler. Owa, diňe daşdan kesekleýärler. Özlerine-de men demokrat, men žurnalist, men halkyň hakyny talap edýän diýip gürleýärler. Ýöne ýekeje sorag, Türkmenistanyň halk döwletini Türkmenistan territoriýasy bilen meýletin Rossiýanyň territoriýasyna bermeli diýen adam gelip intäk şo soraga jogap berenok. Ýöne gelýär-de başga-başga samsyk-samsyk zatlar bilen halkyň kellesini bulaşdyryp otyr. Onam ýene gollaýan biziň öz içimizdäki aktiwist sumoklarymyzam bar, ony gollaýan. Gowy çykyş edipsiň Allamädäge diýip, hawa, samsyklarymyzam bar, tupoýlarymyz. Indi şolara garşy näme üçin hiç zat gürlämzok ýa-da näme üçin güýjümizi birlik birikdirjek bolup bir iş edemzok. Hemme zady diňe Nury bilen Talypdan garaşýas-da otyrys. Diňe otyrys men bolsam fanat boljak Men men saňa şony diýýän-de. Şu adamy ynandyrmak üçin sen öz edýän işiňe ilki özüň ynanmaly. Entek sen bu şu wagt 300 adam otyr-da. Şu 300 adamyň içinde ine döşüni açyp men gidýän diýibiljek 10 sany adam barmy şo taýda? Ýok. Men sto prosent bilýän. Ol gromky gromky gürläniň bilen ol iş bitenok. Iş Agam diýilýän saňa zat bilmeýän hereket bir zadyňy bilen aýdaýyn onda. Sen Aýt. a bu zadyň içinde bolmansoň bileňok. Otuzynjy daky çagyryşymda ýöriteläp Türkiýeden Türkmenistana giden adamlar bar men lişni tanaýan. Otuzynjy martdaky çagyryşymda, hany ol baýram namazyna metjide barmaly edip edilen çagyryşda ýöriteläp giden dünýäniň her ýerinden giden oglanlar boldy. Boldy. Ýöne bir hereket amala aşmady. Ýagny bir kiçijik bir iskra gerekdi. Şo iskranam döredip bilmediler. Ýani boldy ýöne agam olaň hakynam iýmäli. Boldy. Häzir. Türkmenistandan oturyp garaşyp oturanlaram bar, agam bir zat bolsa bizem badyrys diýip. Ýörite baryp, düýn oň günki Bilýän çagyryşda-da, 20 adamyň üstüne ýerindäkide-de, ýedidäkide-de biderek bilmeýän, diýlen düşünmeýän çagyryş, zadyna çagyrylan ýere töhmet baranlar atmaklyk boldy agam. это очень у вас получается Nur aga, хорошо. seret men şu ýaşula bir zat Agam aýdaýyn näme çagyrylanda siz bardylar. Prosto Nur aga eşitýäň? massa ýok, massa. Massa bolmany üçinem birazajyk bökdençlik döreýär. Bolmanam bir adamyň, bäş adamyň, on adamyň edibiljek zat däl abi. Ýöne ynha nesip bolsa 27, 28, 29 dekabr kak ras konsert bar, zat bar, bahana bar. Hany göreli. Her gün umyt Nur aga. bilen oýanýan agam. Şu gün bolarmyka, şu gün ederlerimka, şu sapar bolarmyka diýip. Ine şul Mälik aga sen bile ýaşadym diýýäňdä bizden gowy tanaýansyň bizä menä tanamogam dogrusy. Ine bir ýaşulyň aýdýany nägilek diýen ýüzüňe gülüp bakyp götüňe barmak sokýan diýer-ä şolar ýaly adammyka diýýän meň öz tanyş şu wagt tanaýanda öň bunýalak däldi bu ýaşuly men öň efirleňizde Diňleýärdim bu ýaşulyny gowy gepleýärdi o satyn alyndymy näme boldy men düşünemok. Ýüzüňizi açyň dagynda diýýär. Ýa bir gowy motiwasiýa bermeli bolýan gaýtam bir biriň nemedeňok ynanaňok ýa aýdýan Ýok inim gepleňizde sen adyň bilemok hawa söz gerçekmi gepläp nämemi zat sen çözeňok özüň bir diýip iş ana bitirmeli. gapdalyňda bir gelin diýip otyra sen eýle men beýle diýip meň nämedigimem bilenok ol Hiç zadam bilenok absolýutno hiç zat bilenok. Togsanynjy ýyl Nyýazow döwründe eýtmeliniňiz beýt. Men oppozisiýada däl. Men bir bolubilsem daýhan oglan. Ana men men hudaýlygym Piliň sözleýän. bilen Men bolla hiç onda näme üçin daýhan bolsaň tiktoga gelýäň oňam goşulýaň geçen gezek biz gürläp otyrkak Näme da siz daýhan gürletmejek bolsaň sen gelmeli näme? geldiňde sen geldiňde gürlediň Näme aý tolko siz bir diýdiň ýaşuly adam diýdiň siz diýdiň bu aktiwizmi siz düzetjek bolýaňyz düzedip bilmeýäňiz bu zatlar diýdiň Saparmyrat döwründen bardy diýdiň menem diýýän sen Saparmyradyň döwründe bardygyny bilseň näme üçin siz düzetmediňiz şomat ýaşyňyz ýetende A näme üçin Näme üçin sen şu wagt düzedeňok onda? Şo taýdaky döwür şu wagtam şo döwür. Edilmeýäňiz ýaşuly edersiňiz diýip motiwasiýa Sen meň eden bara erkek bolup ýurduň içinde edibem bilmeýäň sen gaçyp gaýdypsyň ýurtdan. Erkek bolup sen edeniňi edip bilmeýäň. Daýhan bolsaň diňle. Men heleýem bolsam çagalamy ýanyma alyp talap etdim ow gidip. Köşgüň öňünde oturdym baryp. Hemme ýerde özüme gerek zady soradym. Ýöne hökümet maňa jogap berip bilmedi düşýäňmi? Hökümet jogap bermedigi üçin çykyp gaýtdym men. Meň çagalam gorkany üçin çykyp gaýtdym. Men eger daýhan bolan bolsam ezip ýörjek işimi. Sen daýhan boldum diýip şol eliňde piliňi alyp otyrsyň. Sen pil almasaň Mälik biz aga. pil alalymy? Men çagalama pil depmäni öwredeýinmi menem? Näme gürleýäň sen-ow? Näme gürleýän? Men şo ýerden şo närza bolup çykdym şo ýerden. Ýok, Men näme Mälik aga. Biz näme onda? Düzetmek Mälik sen aga, talap siz edip gaýtmaly biziň ekeniň, deň-duş. ýöne çykmaly däl ekeniň därow. Nyýaz, Talap etmeli Nyýazow. ekeniň. Ýöne çykmaly. Ýöne çykmaýan adam känmi? E, Talap etmeli sen talap etmän näme Talap üçin maňa bilýär. diýýäň sen men talap etmedik ýaly Zeýbalsasy gürleýäň. bilýär, talapym bilýär, talap talap bilýär. Samsyk Mälik aga diýseň. bir bilmeýän Ýokary adamyz adam bar. bolup. Indiki ýaşlar Mälik gaty aga, men gaýduwsyz. Men saňa Indiki ýaşlar aýdaýynmy, gorkman siziň de, hereket edýär. siziň Onam birki bilýär. deňiňizdäki ýaşulular Nyýazow döwründe tirýek gereýine oturdyňyz baryňyz şoň şoňada beýhuş bolup aý halkam çagyrybilmediňiz hiç zadam edibilmediňiz agam. Ýalanam bolsa Görme aýda. düşünjeli oglanlar bar. Baryňam tirýek keş özem baryňyzam. Mälik aga sen ony aýyplaşma muny ýaşlar gahary gelip diýýä ýaşulular düzetmäni üçin şu gün bize galdy bulamak diýip. Ony sen diňe saňa diýip aýdanok. Siziň döwrüňiziň ýaşulularyna, deň-duşlaryna-da diýýär, şu wagt kaka, eje bolup ýörenleriň hemmesine-de diýýär şony. Gitdigiçe-de bizem diýmesek çagalarymyz bize diýer şony. Men öz kakam bilen men öz kakam bilen normal gürleşemok-a. Şu şul emeleň üstünde şu bol kän ýurtda wagtym men şu wagt ýurtda däl-de Mälik aga. Ýurtda wagtym bar-a kakam şeýle bir meni gaty erbet gahary gelýärdi. Hä uçastkowoý bilen gohlaşýan, hä ýene biri bilen gohlaşýan, hä arçyn bilen bir zat bolup gelýär, ýen postoýanno bir nemede, problemada. Ondan olam şo gorkup, aý sen sen basylýaň, sen gitýäň, sen ýöreýäň. Menem menem diýýärdim oturamokdym maral ýaly. Menem kakam bilen diýişýärdim. Näme etjek? Siz şuny ýaly et siz siziň dymýanyňyz üçin, siziň dymanyňyz üçin meň kakama-da degişli şu Mälik aga saňa däl. Siziň dymanyňyz üçin ine biz gitdigiçe boka batyp otyrys. Boka, çümdük boka polny. 25 ýyl mal ýalak ejemem kakamam hökümede gulluk etdi. Haram bolsun eden gulluklary. Ýalan zada gulluk eden üçin ikisine-de haram bolsun. Ikisem 25 ýyl göz aksyn gulluk etdiler. Oýnap Öňki jaý adam. berdi. Ýo, oýnap jaý berdi hökümet. Beren jaýyny ne satyp bolýar, ne-de ullanyp bolýar, hiç zat edip bolanok. Öz gulluk edip alýar-a 25 ýyllap. Ne çagasynyň adyna geçirip bilýär, näme diýýär, başyňa iş düşüp ölseň diýýär, öleňsoň diýýär, kanun esasynda yzyňdakylara geçýär diýýär. Ne o jaýyny miras berip bilýär, ne sowgat beribilýär. Musur sebäbi hökümet şo derejede musur. Erkek bolup şomat düzüw gulluk eden bolsalar, ýalana ýalan, dogra dogry diýen bolsalar biz kösenmeýädik şeýdip. Kösenmeýädik, hiç kim kösenmeýädi. Aý baram tirýekge şo baram. Polisiýalara haram bolsun ýalandan gulluk edýäne haram bolsun ölsem o dünýede bir elim ýakamda bolar. Bu Mälik aga gaçyp gaýdypdyr meselem adaladyny tapyp bilmän. Men ýöne gaçyp gaýtmadym ýurtdan özüne göwni ýetýän hökümet bolsa galsynda gürlesin galsynda gürlesin gapylarynyň agzynda ýatdym üç dört aýlap ýatdym gapysynyň agzynda hat ýazdym düşünişjek boldum talap etdim ýöne meň bilen gürleşip bilmedi hökümet prezident mal ýalak görüp otyr kamerasynda bir gezek barmadym on bäş gezek 20 gezek baryldy. Bir gezek barylmady näme üçin kamerada başga zady görýäler biziň gelenimizi görenokmy polisiýa seni gorkuzjak bolýa näçe edara gorkuzjak bolýa biz gorkmadyga polisiýaň içinde ýatdyk näme üçin gorkmadyk talap etdigä o adamlar daşy şony talap edip bilenok meni öň halk-da gorkak halk köşküň öňünde görýäde ýüzüňe seredip aňyrsyna öwrülip geçip gidýä şo taýda näçe sanak Talap etjek adamlar bar, gelip durup bilenok ýanyňda, gorkak sebäbi. Onnoňam ýurdy taşlap gaýdýarlar, yzyndanam gürleýärler, ýurdumyz gül ýalak, pylan. Çagalaryny zyňyp-zyňyp gelýärler, ýene efire gelip gürleýärler. Gerekli halk bolsa, gorkmaýan bolsaňyz, çagaňyzy alyp gelerdiňiz ýanyňyzda. On ýyldyr çagalaryny görenoklar, on ýyldyr. Aýtmasana-eý şoňa haýran galaýmaly. Görenoklar, zyňyp-zyňyp gelýärler, ýene nämäňize gürleýäňiz? Çagalaryna eýe çykyp bilenoklar, soňam bar-a Arkadagymyza şöhrat diýýärler o bolşuna-da gidip ýene. Çagaňyzy görüp bileňzok, öliňizi görüp bileňzog-ow, bigaýratlar. Ýene-de gürleýäňiz. Nämäňize gürleýäňiz? Özüňize gerek zady talap ediň-ow. Bize gerek zady talap etmäň, özüňize gerek zady. Bolşundanam beter gorkak siz. Gorkak. Indi şu Maraly neme edýäňdä? Bir giden wideo goýýarlar TikTokda. Çagamy göresim gelýä-de. Täze ýyly çagamsyz belleýäs-de gözüňiz aksyn. Gözüňiz çagalaryna gözüniň öňünde wideo düşürip urýarlar. Hany adalat? O näme üçin dogurýaňyz beýtseňiz-ow? Çagaňyz üçin ýaşaňzokmy? Bigaýratlar. Ýene gürleýäňiz TikToga gelip. Mälik aga, ine şu her bir Gepletseňem bize erkeklerden şu maral döner ýaly diýer şol adam. Aýtmasana, dönük diýen bolýar. Etde, mundan ýaly bolmaýardy bilýäňmi? Gaýtam siziň döwrüňizde nähili panýaça berdiňiz ýaşlarymyza ine meňem ene-atam şolar ýaly. Ine hemme siziň döwrüňizdäki ýaşuly adamlar. Gaýtam şon ýaly hakyňy talap etseň ýazyjy Ýa bir erbet adam şolar ýalak suratlandyryp şolar ýalak terbiýe berdiňiz. On ýalak etmeli dälä siz gaýtam bir motiwasiýa bermeli görelde bolmaly. Dogrymy? Gaýtam sen şu wagt şu Nury, ýaşyňada Nury, edil şu günki salowmaleýkim. gün şu wagtky wagtam sen muňa neme edip otyrsyň. Aý sen niýe ýüzüňi açaňokda näme etýäň? Seň bile deň bolmaýyn aýal maşgala näme diýip. Sen dogry Ýüzüň aýtýaň açma, diýmek ýo, sen ýüzüň açmak bar-a, ýüzüň açmak hiç hili mesele däl-ow, ýüzüň açaňda çözülýän zat bar bolsa. Ýüzüm şolar gören üçin açamok şu taýda ýüzümi. Howpsuzlygam gördi ýüzümi, ahranakylaram gördi, etrap polisiýalar gördi, etrap prokuraturalar, generalnyý prokuratura gördi. Hemmesi gördi, tanaýa, ýadadylar menden. Hä, ýadadylar, götün bermäne çykarýamy ýurtdan meni. Menden bizar bolup çykarýa. O Nury maşgalasyny çykarypdyr, hä? Hökümede işleýä. Men hökümede işläp çykardymmy çagalarymy? Götün berýäm çykaryp çykarmaly däl eken, düşünişmeli eken-dä meň bilen. Düşünişmeli eken-dä, götün berip ýurtdan çykardymy meni? Elim ýaly pakyr-baly ýazyp oturjak ýer ber diýemde berip bilmedi. Skameýkada oturyp bilmedim. Azar berýärler gelip daşarda oturmaly däl diýip. Musur how bular trýapka şo derejede. Çagaňy uranlarynda hiç kim çäre görenok. Çilim çek köçede çäre görýär. Pişihotda Nury seç bir minut çäre Nury bilen görýär. gürleşip bolmazmykaraý? Nury salowmaleýkim. Gowmy? Salam salam aýdyp gutaraýsyn-da. Ýo bir men çykjaklaý bratok derrew. Seň bilen Aýt, aýt. gürrüňim bar-da. Ol o 27-sine aýaga galmaly diýipsiň-ä. Hawa. 27-sine sen barsaň menem barjak aýaga galjak bolsaň. Sen sen bar hemmämiz galýas. 10 sany adam galýar meň bilen bile. Erkek adam özüňem utanaňogam Bir sen minut barsaň mara. menem barjak diýip. Hawa, ýo, adamlary odaklama diýjek goýanlaý Nury Bolýar kowup sen goýbersiň adamlar meni welin. odaklaýar Ýo, näme ýo. problemaň Bir ýokmy minut seň bir mara. minut Nury aga. Näme problemaň ýokmy seň? Nury çykanda çykyp, ne Nuryň problemasy üçin çykmaňmy? Nury üçin çykýaňyzmy siz? Nur, Çykma onda Nuryň Nur özi üçin aýaga çykýaňyz. galalyň diýýär-dä indi. Nuryň özi aýaga galalyň diýýär. Şu Men aýaga jogap galan beräýin. siziň hemmäňiz problemaňyz näme üçin gelip aýdýaňyz Talyba ýa Nura? Hemme Sen meni problemaňyzy adama aýdýaňyz. problema aýdamoklaý welin Sen ýöne. aýtmasaň saňa meňzeş aýdýar-da senden başga. Sen näme üçin diňe özüňi bilýäň? A sen Özüm näme üçin diňe bilemok, özüňi aýaga bilýäň? men şu O wagt Nur doklap. tarapa erbet zat gürlämok-a, jan dogan. Ýo, Nur sen näme tarapa men üçin erbet zat gürlämok-a. Sen Ha, barsaň erbet. menem barjak diýýän munda. Bolýa Ýok, jogap barjak beräýin-dä. diýip. Bir minutjyk. Ber, ber. Barjakmy dostum çyndanam? E, iň soňky zaý oglan bolaýyn sen barsaň men barmasam. O näme üçin onda maňa muny 20 gün öň bir aý öň aýdaňokdy şu wagt aýdýaň 2 gün galanda aýdýaň. Näme Şu üçin wagt öň gördüm aýdaňok bratok maňa? seň Sen näme wideoňy üçin da ine şu Nuranda wagt öňünden gördüm. aýdaňokda şu wagt aýtýaň ony? Ýo men öň aýtdym a Bravo men ony aýdyp Näme otyryn. üçin Öň öň bir zat aýtdym? gürlesem bolýamy? Dur, näme üçin aýdamok? Wideom bar-a. Menem Şu çekdim, wagt Talybam gördüm çekdi. diýýän Diňle. wideoňy. Şu wagt Jogap gördüm. bereýin-ä, dur. Iki günde baryp ýetişýäň-ä sen srawno Ýok, şonda. iki günde baryp ýetişemok-da imенно. E Seret. boldy sen onda süýşür-ä Diňle. barmaly wagtyňy. Diňle, öň men wideo çekdim. Geçen ýyl, e, ýalňyşmasam tomusda çekdik biz. Geçen ýyl çekdim. Meň bilen habarlaşyň, biziň bilen Türkmenistana barmaly oglanlar, bararyn, aýaklanaryn diýýän oglanlar diýip. Talybam çekdi, Hawa, soň menem spisaga çekdim. geçip görjek diýen Biz mesele. telegrammadan biz bilen habarlaşyň, ýüzüňizi açyp habarlaşyň, bize ýüzüňiz gerek, hawa, ýüzüňiz bilen gepleşeliň, bize ynam beriň diýdik. Şo wagt-a jaň etmediň. Näme üçin şo Ýok, wagt indi jaň sen şu etmediň? wagt gije süýşürip bilýänsiň-ä şony, 10 gün süýşür. Iň bäri seň ýanyňda gitjek diýip bile oturanlar Konsert ýüzüniň barmy suratyny ondan goýup soň? gürläbilen o Ondan soň profilde. konsert barmy? Konsert tamdyr gyzanda ýapmaly ony. Sen konsertiň boljagyny bilensiň-ä. Näme derekli Dur men bir zat aýdaýynmy? Ýanwarda Ýurduň konsert halkyna barmy bar-a, ýanwarda? dur bir Oňa zat hat bir berenok gürläýin. posolstwo, derekli Dursana how, dur bir posolstwo ýalyk. Nury, men saňa bir zat Hä. aýdaýynmy? Baýa köpçülik diýip şo basmalymyka diýip pikir edýäňmi näme? Menem gürläýin-ä. Ýo bolýa-da näme üçin öň Nury aýdaňok? Näme WhatsAppdan üçin bular ýaly gürleşip ynamy bolýamy agam seň bereňzok? bilen? Ýo näme üçin Nuranda telegrammam berilgi hemmäňiz bilýäňiz telegrammadan habarlaşmanam bilýäňiz. Näme üçin telegrammadan jaň edip agam meniň on adamym bar şun ýaly şun ýaly etjek zat diýip ýüzüňizi açyp zat edip jaň Men edip seň ynam telegramyňa bermediňiz şu güne WhatsAppyňam çenli. bilemok şu wagt sorap otyryn şoň üçin barmy şo sende? Sen meni haçandan bäri görýäň? E bir bir hepde bäri görýän. Bar göreniň bir hepde bärimi şu Hawa. ýeke aýak aljak adam özem hä tüweleme. I ýo emi seret gülkin tutýada aýaga Ynandyrýan. galalyň diýeňde Ýok baş ynandyrýan. bolup sen Tüweleme baryň. ynanýan aýak aljaňa. Barsam öňüňden Agam sen durup arkamda barsaňda durup. eý menem erkek oglan sen baryp bilseň şo taýka menem seň gapdaňda durup aýaga galmasam hä Barmajagyň ine seret gürrüňini efirde ugrady 310 görýäňmi? sany adam bar iň Gelmejegiň zaýa oglan men. gürrüňi-de. Sen zaýalyňy şu wagt sud edip otyň. Nur üçin çykaňowa sen eý. Bir hepde bäri Ollaý görýän sen diýýär. nämä gürleýäňaý damkradam nesip etsin Nury. Ýo sen gelmejegiň gürrüňini edip otyrsyň-a aslyna seretseň eýýäm şu taýdan belli-ä sen gelmejek adam-a sen-ow. Gelmejegiň gürrüňini edip otyrsyň-a eýýämden. Geljek adam. Etmejege bakagynyk he. Gara, Geljek ýo, şu adamlar wagt men habarlaşdy. hökümediň How Nur aga, meňzeýär hökümediň götüni açyp ugradym, bul hökümet tarapdan damkrat bolup geldi. Ýo, Düş bu aşak. hökümediň gürrüňini Düş edilen aşak. aýal. Düş aşak, damkrat, siz damkrat, düş aşak. Hökümediň gürrüňini etmeýän bolsaň, onýaly hile gürrüň etme. Öýüň doly problema, iýjegiň gaýgy, tualetde götüň süpürmäne bumagaň gaýgy, ýene-de ýola çykjak. Meň üçin çykýaňmy-ow ýola? Çagalaňyz görübileňizok, sürtünip ýörsüňiz daşary ýurtda. Çagasyny görübilenoklar, bomž ýaly gezýärler. Pasportlary ýok, elinde wizalary ýok. Bigaýratlar ýene gürleýärler. Siz ynanýaňyzmy elinde tiktogy bar we meniň şu güne çenli wideom öňünden hiç hili ýagdaýda çykmandyr, bir hepde öň meni görüp başlapdyr. Ýazybam bilmer, ruçkaňam Ynanýaňyzmy aly. şuňa? Eý tiktok intäk ýaňy döräli bäri bar eý men eý bi tiktokda. Siziň şu wagtky ol 200 müň 300 müň podpisçikli oturan tiktokerlaryň birem ýokdy o wagt biziň çykan döwrümizde. Meniň hatda şu ýola çykamda Şu myhman almagam ýokdy şu tiktokda. Myhmanam alyp bolanokdy. Soň soňlar biz aslynda biri bilen biraz gürleşjek bolsak oňkam müňe ýetmeli, meňkem müňe ýetmelidi. Onuň ikimiz efir açyp ortak edip bolýardy. Soň efir açyp myhman alyp başladyk welin türkler gelip sorap başlady. Eý sen nädip myhman alýaňaý bizde ýogaý diýip. Tiktok birinji meniň kanalyma berdi şo şo mümkinçiligi. Siziň şu wagtky tiktokda görüp oturanlaň bary soň dörän. O nägilek onnoň sen meni ýaň bir hepde bäri görýäňaý? Hä? Bala bol. Şol gaharym gelip oturyp gürleýänime hökümet götüni açar öýdüp gorkujyna ugratdan başga zatlaram aýdaýmasyn diýip. Konçita hökümet musur. Erkek bolsa gürleşmeli eken raýatlar bilen götün berýäm raýat kabul edenok. Hä? Etraplar näme üçin kabul edenok? Raýat kabul edýän gününde ministrlige gidýämşin. Häkim şäher häkimlige ýygnaga gidýämşin. Şäher häkime jaň edýäňem welin. Ýok, bizde ýygnak ýok diýýä. Kabinetinden çykyp bilenok gorkaklar. Raýat kabul edenoklar. Näme üçin kabul edeňzok raýatlary? Adamlar bir aýlap oçura ýazylýar. Wagty gelýärem ol kabul edenok. Ne bankyňkylar kabul edýä, ne garano kabul edýä, nire kabul edýä. Musro siz, trýapka, sizi pul berip, it edip oýnap bolýa. Başga hiç zat däl, mekdepleň direktoram şeýle. Gutaran Eline siz. pul ber, eline pul berseň götüne sikdirip beren baryň. Ýene-de gürleýärler, Hawa, men näme üçin girdim nemäň efirine, Talybyň efirine? Deprekçi, musur. Arza ýazsaň kabul edýär diýdiler-ä. Men şo wagt sud etdim-ä kabul edilmeýänini. Şonça arzany görkezdim. Çagyrmaly eken-dä howpsuzlyk meni. Götün beripdirim ertesi gün çagyrman. Sebäbi gorkýaňyz. Sebäbi gorkýaňyz. Musur siz boş. A näçe Orazow Perhada çäre görmediňiz? Götümde durýar diýip çäre göreňzokmy? Men götümde durýan adamy aýdyp otyryn. Şul adam meň götümde durýar. E näde edýän bikanunçylyklary diýip. Çäre görenok bular. Şoň üçin hem maňa hiç zat edibilmediňiz. Boş siz. Hökümet namys et asyl. Bigaýrat, musur diýsäni. O giden adamlary öldürip ýörmäňdä. Ine öljek men, diri öljek, öldüriň ony äkidip. Kabul edenok howpsuzlyk barýan kabul edenok. Boş bolansoň kabul edenokda, gorkak. Alyş Alyşer bilen Abdylla eýe çykdyňyzmy aý Nuryny çagyryp otyrsyňyz. Çykyň onda şolara eýe bol. Adam gerek bolsa ana türmede ýatyr şolar. Bulam Ölenem Türkmenistanyň belli dä baýdagy dirsem belli dä. baýdagy bilen Owadan gelýär. depa baryň eý meni gollaýanlar owadan depa baryň meni gollaýanlar. Grader alyp baryň, traktor alyp baryň, Ýorganyň KAMAZ alyp baryň, hünd alyp ýorganyňyzdan çykyp baryň. bileňzok. Stenalaryny ýumrup başlaň. Ekskawator nämäňiz bar bolsa, sürüň şo tarapa. Men öz wekilimi ugratdym ana, wekilimi. Türkmeniň Meň elinde ýerime hiç çykyş zadam etýän ýok. adamlary. O Nyýazow Olar ýaly eýe döwründe çykýan bolsaňyz. Nyýazow döwründe türkmeniň elindäki öýündäki awçy aw atýan tüpeňlerine çenli aldylar türkmenden. Nyýaz salanok ony. Nyýaz salanok ony. Nyýazow döwri däl ol şu Gurbanguly Kim aldy ony? Aziýada döwri. Aziýada döwrem alyp gitdiler öýden. Meň kakamyňkyny äkitdiler. Trýapkalar. Ölen adam äkiden ýalak bolup seýfi zat iki adam bolup açyp şeýdip alyp gitdi. Getirip bermeli dokumenti düzüw zadyny. Gorkak bolany üçin alyp gidýärde. Eý bir tüpeň Nyýazow döwründe ýeke-ýeke öý-öýe aýlanyp aldy ony Nyýazow döwründe. Ýa Nyýazow Aý, döwründe ýaşuly. barmy ýokmy, Nyýazow döwründe barmy ýokmy bilemok, o wada kiçiräkdim ýöne şu Aziada Ýogam döwründe Mekan aýdyber näme diýjek bolýaň. Gurbanguly Aziada aldy, döwründe Gurbanguly aldy Aziada Gurbanguly döwri. 2015-de Gurbanguly o zatda ýerde aldylar. ýokdum inim. Men Nyýazow döwründe bardym şonda. Men bardym çöplerde Aýlanyp men men aldylar. bardym bizeň garyndaşlarymyzdan üç sanysyny aldy men ba. Ýok. Meň atamyňka çenli aldy. Ana şu tapawudy ýok Gurbanguly alsyn Nyýazow alsyn şu öýden çöpläp çöpläp aldylar-da. Kim Ejeň aňy ejeňi siken ýurduny satan bajyňy sikeýinler bara. Ejeň sikip agzyňa agzyňa Ejeňi siken nemäňde jelep gyrnadar sen ejeňi doganyňy sikeýin. siken ýurduny satan diýenler ejeňi siken gutaranlary gutaran söz doganyňy siken jelep bajyňy siken haram ejeňi sikeýinler bara senam maral gutaran çünki ejeňi sikeýin Bäş manada götüň berip bören, bäş manada götün berip bören doganyňy sikeýinler siziň. Howpsuzlyk bolmaly-da, howpsuzlyga sögdüň welin çydaman. Ýumurtgaň ýaryldymy, näme boldy? Dälirýärler oba. Dälirýärler oba. Dälirýärler, Perhadyňkylardyr görseň. Orazowa hiç zat diýibilenoklar, hä, edenini edýär. Haramzada. Ene, ene-de bir zaýa geldi, zaýa. Bar sikdir senem. Ejeňame ejeň sikeýin saňa zat diýýän Seň ejeň aman Ejeň sikeýiniň porsusy. Seň ejeň aman pişik iýdimi? Haý ýurdy diňe bir adam talanok-da, ho, talaýançylaňam talaýançylary bar. Onuň talaýanlardan talaýanlary bar. Ýöne talaňçyk wot. Onuň bular onuň elbetde öz özleri türmä düşýänçä bular üçin gowy ýurt. Ony özleri türmä düşensoň talan zatlaryny iýip otyrlar. Özem şu bara hökümediň bir tarapy bar. Gurbangulyňkyny, Serdaryňkyny göteripjik şoňa degmänjik gezseň, talan zatlaryňy iýmäne-de mümkinçilik berip otyrlar. Türmede bolsun, nirde bolsun tapawudy ýok. Yzyndan bir paket-paket produkta barýar-eý, bu haramzadalaryň bar-a, prokuraturadan bolsun, komitetden düşen bolsun, organdan düşen bolsun, Yzyndan paket paket. Nura Eý, ol birinden yzyndan gelmek 60 kilo bolup bolar. girip bara 90 kilo bolup çykýarlar o türmeden. Nura aga ol Emräk çykýarlar. işleýänleň yz kabinetine gelýänini görmek gerek. Meň domum howpsuzlyk, adalat, prokuratura gelýän podarkalary gör, getirýän adamlary görseň agzyň açyk galarsyň. Aptaboý süýşdümkä bärik, berkarar geldimkä diýersiň. Hemmesi göterijiler şeýdip podarka getirýärler. Gowy ýatlatdyň Maral. Eý dawaý eý güjükler. Her kim güjükler ýaňky bize sökýän güjükler derrew podarkalaryňyzy taýynlap täze ýyly Aşgabatdaky başlyklaryňyza ugratmalysyňyz. Gijä galmaň eý şakallar. Gowja sowgatlar taýynlaň şöyle bir 5000 manatlyk 10000 manatlyk gowy sowgatlardan ministrlaňyza getirýärler. Sandyk hawa içi doly snikers şokolad ol bul dolduryp bounty gymmat gymmat şokoladlardan hawa hemme zatlardan goýuşdyryp ibermelisiňiz-eý güjükler derrew ediň dawaý buýruk berýän size. Ederler näme etmän gorkaklar. E şo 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 ýeriňe ederler aý. Şo ýeriňe ederler. Baý bir daşa ýalar sud etmek gerekkä hudaýa şükür 15 ýyldyr şo domda ýaşaýan gözüm açypdyryn görýän şo zady. Sud etmek gerekgäl hudaýa şükür. Adaladyňkylaram aç göz adalat ýok aç göz bolany üçin baram ýokarynda ýaşaýa. Dogrudanam bara şu kimde nähili wideo bar bolsa şoňa degişli bizi diňleýän hökümet işgärleriň maşgalalaryndan içiňizde adalaty söýýänler bar bilýän. Goňşularyma jadyly men Nur aga mesele Organlaň aýallaram daže protiv dawaý gaýrat ediň bize wideojyk ugradaýyňda gelen sowgatlardan wideojyk alyp ina gelen sowgat diýip men sesiňizi zadyňyzy görkezmänjik şo nemeleri paýlajak ýagny ogurlyk edýändigiňize göz ýumýandyklary üçin aşakdan ýokaryk sowgat gelýär watandaşlar sandyk ol bul Hawa. Her ýyl täze ýylda edilýän zat şo. Ministrliklere welaýatdaky müdirlikler hökmany ugratmaly. Olaram üýşüp sandyk alýarlar. O ministrlige, orunbasaryna, aý şu ministrlikdäki oturanlaryň baryna podarka gelýär. Nur aga bir Ýalanmy? munç taýda, Nur aga bir munç taýda ýalan diýýän adamlar bolsa plýus bassyn. Şo basýan adamlara-da ýüzlenýän, adres berýän. Şo gapyny kakyp meň adymdan berseň kabul edýäler. Sudnama mesele ýok. Arkaýyn meň adymdan berseňiz kabul edýäler. Sudnama gül ýalak. Plýus bir zat et diýseň onam ýerine ýetirýäler. Pul bermek problema däl bulara. Sowgat berdirmek, aldyrmagam problema däl. Aş sebäbi. Iliň adyndanam däl, öz adymdan aýdýan. Meň adym berýän, kabul edýäler. Sen ýaly musoryň liçkasyna näme edeli biz baryp, gerek bolsa özüň gel, Taýda musor. biri ýazypdyr bara 5-6 müňlük eltseň diýýär, ýagny 25-30 millionlyk eltseň, men şuňa mynasypmy, alyp gitde çagaňa beräý diýip adalženiýe-de etýärler diýýär. Ana, Edýär. 25-30 millionlyk podarka göwünlerem ýetenok. Ýöne ABHS-yňkylar edýär, GAI-yňkylar edýär, bankyňkylar edýär, Gosstandardyňkylar edýär. Statistika, prokuraturaňkylar. Kän onýaly edýänler. Bu ejiz künti ýene geldi-ow. Men aldym bir mutçuk. Lauter düşündiňmi eý? Ejeň Sowgadyny amy taýynlap ejeň ugratgyn. skeýnleri bar-a. Eşitdiňmi? Sowgatjygyňy taýynlap ugratgyn. Bar ýör aşak. Eý, içiňizde dul gezip ýören bolsaňyz. Ýaňky, ýaňky huý pulýot ejeňem ber gitde bomy ejeň sikin şu Gurbangulyň aşagyny tekle ejeňem bajyň sikiniň jelebi sen. Oň ejesini uçuskowoýlardan başga hiç kim etmez oturyber arkaýyn. Eräp gidendirle ejeň sikin ejesi şuň üçin götün berip götün berip bara siflis tutup gidendir bajyň sikiniň haramy. Reuniýanyň özi türkde diýýä. Haý Konçita diýsen türkde. Ýalap günün görýän bolmaly-la. Haý sen erkek bolsaň diýem. Aýalam bolsam senden erkekdigimi bilýän-eý musor. Güýçli polirowşik aşaky lauter. Bildirýä gör agzyny açyp dur. Organ işgärleri size şu günden başlap 31 agşam birine çenli ýatuw ýok. Sizler öýüňize-de zar. Ine biz edýäs sizi. Bolýamy? Ertire konsertlerde garawul güjük bolup geziň. Täze ýyla çenlem gije-gündiz ýatyp, ýatman narýad boluň. Arkadagyň jany sag bolsun. Arkadagyňyzyň saýasynda bu zatlar. Itagam konsert bolsa itiň agzy ýaly ýal şo taýy öýe gelmek problema musurlaň derdinden. Itiň agzy ýaly. Nirden pul alyp bolarkä diýip, görgüli konserde-de köpüsi welaýatdan gelýär, gyz bilen oglan el tutuşsa-da, el tutuşypsyň diýibem gorkuzyp pul alyp ýörler. Bile otyrsyň diýip pul alýarlar. Gedaý bular, çala gowşagrakdygyňy bilseler, ýör aporyny äkitjek, ejeň kakaňy çagyrjak diýip gorkuzýarlar. Görgüliler jübüsinde duham bolsa berk gidýärler. Hawa, bolýa Maral. Hany onda efiri ýapdyk watandaşlar. 27, 28, 29, Men efir 30-njy açyp dekabram goşduk. zaýalar. 31-em tagam Maral bilýänler efir näme açsana. etmelidigini. Dik Hawa, oturdaýyn. 27, 28, 29-njy dekabrlar agşam sagat 6-da köpçüligiň üýşen ýerine üýşýäs. Şolaryň arasyna giremizde, Öý, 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 zat diýişdirýäs bolýan bar-a watandaşlar. Talpa turup başlaýar bilýäňmi? Ýa kamera alaňyzda yrsarajak bolup biler, zat edip biler itler, telefonyňyzy neme etjek bolup biler. Birki sany gaýtargy berse, gapdalyndan derrew goşulyşyň watandaşlar, syçyşlaryny görersiňiz. Polisiýalaryň nähili sizden syçýandygyny görersiňiz. Barlap görüň ynanmasaňyz bara. Bor onda janyňyz sag bolsun watandaşlar. Bar bar Täze agam jan. ýylyňyzam gutly düşümli bolsun enşalla. Ýöne aktiwistleriňki we watansöýerleriňki gutly bolsun. Ýallakylaryňky siziňkini gutlamok. Siz enşalla itiň gününi görüň bara. Ýo men efirde çagyryş edip gorkaklara çagyryş edemok çyksa çyksyn çykmasa otursyn men hökümede sögýän diňe meň problemam hökümet howpsuzlyk polisiýa Ahrana, musurlar şolar. Hawa. Bor onda, sag boluň watandaşlar, saglykda görüşeliň. Özüňize gowja serediň. 270 adam janyňyz sag bolsun. Soňuna çenli oturyp garaşyp göreniňiz üçin. Allah ýalkasyn hemmäňize. Dawaý, sag boluň. Sag boluň, sag boluň. Efir aç Maral.